21-nji bap. Aňry ýany bilen aljyraňňylyga düşen we gaýgylanýan Iona Jeýkiň yzyna düşüp, öýünden çykdy. Şwars lukman olary alyp gitmegi teklip edende, ikisem mylakatlylyk bilen boýun towladylar-da, Indüşin depesi tarapa pyýada ugradylar. Olar Ilýa Ýoderiň öýüne barmagy maksat edinipdiler. Hemmesiniň elinde egin-eşikden we ilkinji derejeli wajyp bolan zatlardan hyryn-dykyn düwünçek bardy. Doganlar günüň düşüp duran şöhleleriniň astynda ýöräp we ejesiniň aşhanada bolan zatlar hakda gürleşip barýarkalar, ýel kä güýçlendi, kä ümsüm bolup, ýolagçylaryň ünsüni azajyk özüne sowdy. Ýolda Jeýk gaty gaýgylandy. Ol görnüp duran zada ynanmak islemedi. Mundan beýläk olar kowlanlar, sebäbi kakalary rehimsizlik bilen olary öýünden kowdy. Ol häzir sagdyn pikir edip bilmeýär, asla edip bilmeýär, diýip, Jeýk sandyraýan sesi bilen aýtdy. Zatlaryny ýygnamaga kakalary olara az wagt berdi. Şonuň üçin olar iş jalbyrlaryny, birki sany köýnek we iş geýimleriniň azajygyny almaga zordan ýetişdiler. Bu azlyk edýän ýaly, basgançakda durup, itiň ýat adamlara üýrüşi ýaly, olara agzyna gelenini aýdyp sögündi. Bu Ionany aňry ýany bilen haýran galdyrdy. Iona diňe şu wagt bütin maşgala üçin pajygaly bolan ýagdaýlarda özüni iň erbet tarapdan görkezen Peter Mastyň kimdigine ýüreginiň jümmüşinde düşündi. Ine, Iona diýseň aýgytsyz eden bolsa-da jigisi bilen näme sebäpden ylalaşan ekeni. Kakam gahardan ýaňa özüni ýitirdi. Belki, wagtyň geçmegi bilen özüne geler. Iň bolmanda men muňa ynanmak isleýärin. Indi şu wagtjyk bolup geçen zatdan soň kakasynyň ýumşama we zatlara başgaça seretme ukybynyň bardygyna Iona ynanýandygyny aýtmak örän kyndy. Muňa bolan umyt çalaja bardy. Jeýkiň ýüzi dartgynlylygyna we doňan ýaly bolandygynda galypdy. Meniň damarlarymdan Şwars lukman bilen Ebersollaryň gany akýar. Ýöne kakamyň pikirinde diňe Ybraýymyň gany jenaýatçy bolup galýar, diýip, ol hüňňürdedi. Jigisini diňläp barşyna Iona dymdy we diňe başyny atdy. Jeýkiň kalbynda nähili gussanyň bardygyny ol diňe çaklap bilýärdi. Beýle bolsa, men eýýäm öz maşgalamyň agzasy dälmi? Ine, ýöne ýere şeýle bolmady. Diýmek, özüm hakda bilen zatlarymyň hemmesinde, bu zatlaryň hemmesinde men gazaply ýalňyşypdyrynmy? Hemmesinde däl, Jeýk. Iona, sen Şwars lukmanyna ynanýarsyňmy? Meniň düşünişime görä, Şwars lukman gaty erbet bulaşyklyga düşüpdir. Başgaça nähili pikir etjek? diýip, Iona aýtdy. Bu zatlaryň hijisem kelläme syganok, diýip, Jeýk gazaply dem aldy. Maňa eýýäm öz öýümde garaşmaýandyklary hakda pikir etmegiň özi meniň üçin bolmajak zat. Kakasynyň Ybraýym Ebersola we onuň maşgalasyna bolan ýigrenjini görmegi bireýýäm bes eden ýa-da bu ýagdaý bilen ýaraşan Iona indi Jeýkiň öýünden kowulandygynyň Liýe muny bilende oňa nähili täsir etjekdigi hakda soraglary özüne berdi. Ol bolsa muny tiz wagtdan biler, sebäbi soňky aýlarda Seýdi ikisi has ýakynlaşypdylar. Jeýkiň Seýdiniň ogludygy bilnende birnäçe wagtdan soň bu aýratyn gatnaşyklaryň ýok bolup gitmeginiň mümkindigi hakda Iona pikir etdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ol kakasynyň jenaýatçylykly, uzakdan görüjiligi bolmadyk garaýşy netijesinde Jeýk ikisiniň düşen ýagdaýyndan pähimli çykalga tapmaga umyt baglady. Hemmesinden beter, men Lidiýa öýlenip bilmeýärin diýende, Jeýkiň ýüzünde gussa göründi. Eger Şwars lukman hakykaty aýan bolsa, Seýdi meni dünýä indireninde, Jeýk dymdy. Olar birazajyk wagtlap doňan ýoldan dymyp ýöräp gitdiler. Şol wagt höküm sürýän ümsümligi ädikleriniň sesi bozdy. Iona mundan beýläk özleriniň nähili ýaşajakdyklary hakda gürrüň açmady. Bu barada. özleri üçin şeýle agyr bolan pursatda aýdyp bolmaz ahyry. Munuň üçin has ýerlikli wagt tapyp bolar. Jeýkiň äňini aýgytly galdyryp we dişlerini gysyp Iona seretdi. Men ozal kakamy beýle gazaply ýagdaýda, onda-da ejemiň ýene Şwars lukmanynyň ýanynda hiç haçan görmändim. Aýtsana, Iona, indi men näme etmeli? Iona ýumrugyny şeýle bir berk gysdy welin, hatda dyrnaklary-da aýasyna çümdi. Bolan zatlardan çen tutsaň, Seýdiniň uýasy bilen arasyny kesme kararyna çyny bilen gelen bolsa, Jeýkiň güni gowy bolmaz. Bilýärsiňmi, bu betbagytçylygyň bary biziň bähbidimize bolar ýaly, bize diňe doga edäýmek galýar diýip, Iona aýtdy. Özi bolsa içinden Jeýkiň gullukçy doganlaryň birine ruhy ündew üçin ýüzlense erbet bolmajakdygy hakda pikir etdi. Ýöne Jeýke indi kim kömek edip biler? Gedmi ýa-da Ybraýym? Munuň üçin oraza tutup doga etmelidigi hakda Iona pikir etdi. Olar ahyrsoňy Ilýa Ýoderiň öýüne baryp ýetenlerinde, ol olary gujak açyp kabul etdi. Ýöne Iona özlerini birden birazajyk wagtdan ýaşamagy haýyşt etmäge nämäniň mejbur edendigini aýdyp durmady. Soň, eger ony gyzyklandyrsa, Ilýa hemme zady biler, ýöne häzirlikçe ýyly ýylgyryş, dostluk bilen elini uzadany we ýaşar ýaly ýer bereni üçin Iona oňa çäksiz minnetdardy. Bu wagt Iona indiden beýläk Jeýke düýbünden başga garaýyş bilen garajakdygyna gaty gowy düşünýärdi. Bu oňa ýaramady diýen ýalydy. Ol Jeýkiň Seýdiniň ogludygy, şeýle hem Ybraýym Ebersolyň we Şwars Genrihiň agtagydygy baradaky ýagdaýy hasaba almazlygy özüne buýruk berip bilmedi. Maňa bolmalysy ýaly dynç almaga çen boldy diýip, Genrih pikir etdi. Dynç almasyz we birahatlyk ýyllary elbetde özüniňkini alypdy. Ol öz günäleriniň gutulgysyz paş edilmesine çendenaşa köp garaşyp, şeýle-de bolsa, öz abraýly adyny saklamaga çalyşdy. Indi bolsa, görnüşi ýaly, günäsini boýun alyp barmaklyk bilen, ondan mahrum boldy. Hakykat ahyrsoňy onuň syrkawlarynyň hemmesine açylsa, eger aslynda açylaýsa, oňa, elbetde, Indüşin depesinden uzak bolmany gowy bolar. Gennerleriň kellesinde eger işler gaty erbet bolsa, onda gözenegiň aňyrsyna düşjegi baradaky pikir bir pursatlyk peýda boldy. Şonda özüne erk edip bilmedi. Ol gorkudan ýaňa titredi. Basgançaklardan zordan ýokary galyp, Genrih öýüniň gapdal tarapky gapysyndan içeri girdi. Ol adatça işden gelende edişi ýaly aýalyna, Lorien, men öýe geldim diýip aýtmady-da, göni iş otagyna geçip gitdi. Ol ýerde Genrih kitap şkafynyň ýanyna baryp, onuň aýna gapysyny zarňyldadyp açdy we tekjeden dünýäniň atlasyny aldy. Kartada Şweýsariýanyň, Italiýanyň we Awstriýanyň üstünden barýança onuň sahypalaryny agdardy. Şeýlelikde oňa Amerikadan gaçyp gitmek, onda-da Lorien bilen gitmek gerek. Goý bu onuň üçin öz başyna bir ikinji toý gezelenji bolsun. Başga amatly ýagdaýlaryň bolmazlygy mümkin, diýip, ol gussaly pikir etdi. Penjiräniň öňünde durup Genrih awtomobil ýolunyň üstaşyry tokaýdaky açyk meýdana tarap seretdi. Ol ýerde ýoluň gyrasynda kimdir biri odunlary ýaryşdyryp, tertiplije örüp goýupdyr. Şony görende ol özüne birnäçe gezek odun getirmek üçin tokaýa giden zähmetsöýer Jeýki ýatlady. Ertiriň özünde syýahat üçin zerur bolan zatlary taýýarlap başlaryn diýip, Genrih pikir etdi. Aşhana gidende atlasy ýany bilen alyp gitdi. Ol ýerde Lorien agşamlyk naharyny taýýarlap durdy. Onuň daşky görnüşi azajyk timarlanylmadykdy. Ezizim, meniň bilen uly bolmadyk syýahada gitmeklige nähili seredýärsiň? Lorieniň ýüzi duýdansyz ýylgyryş bilen ýagtylyp gitdi. Dogrudanam, nirä gitmeli? Lorien, seni Ýewropa gyzyklandyrýarmy? O, Genrih, men höwes bilen. Lorien bir zat soramak islän ýaly bir pursatlyk dymdy, ýöne sorap bilmedi. Näme boldy, ezizim? Sen Florensiýa gitmäge garşy bolmazmyň? diýip, Lorien sorady. Meniň Santa Mariýa del Fore zaboryny we Milkanjelonyň Dawidini göresim gelýär. Genrih şobada aýalynyň ýanyna gelip, ony berk gujaklady. Hemme zat seniň isleýşiň ýaly bolar. Ýöne maňa syýahatlar býuresi bilen habarlaşyp, dokumentleri düzetmek gerek. Lorien haýran galan keşpde bolsa-da, göwünhoş göründi. Bize bilelikde nirä bir uzakdan-uzak ýere bile gitmäge bireýýäm çen boldy. Goý bu syýahat meniň saňa eden Roždestwo sowgadym bolsun diýip, Genrih ýüzlendi. Genrih ajy hakykat bilen aýalynyň şatlygyny bozmak islemedi. Ýöne ýüze çykan ýagdaýda olar öýden daşda bolanlarynda ol barybir ony aýtmaly bolar. Iň bolmanda syýahatçylyk gezelenjinde Lorianda öz öňünde nämäni açyk boýun almakçydygy ondan soramaga ýeterlik wagt bolar. Olar täzeden dikeliş eýýamynyň bu şäherine düşenlerinde ol Loriene öýünden kowlan Jeýk we gazap atyna münen Peter Masta açan zatlaryndan-da köp zat açar. Onuň akylyňy haýran ediji habarynyň döreden şok ýagdaýyndan Maslaryň maşgalasynyň tiz aýňaljakdygy gümanadygyna düşünmek kyn däldi. Ine, men adamlara nähili betbagtçylyk getirdim, diýip, Genrih gussa bilen netije çykardy. Iona bilen Jeýkiň Ilýa Ýoderiň öýüne howlukmaç göçüp barandyklary baradaky habar anna güni jorasy Dorkanyň öýünde üýşüp ýorgan tikenlerinde muňa haýran galan Liýanyň gulagyna baryp ýetdi. Ullakan krowat stoluň başynda köp aýallar ýygnanyşyp, dürli reňkdäki mata böleklerinden ownuk syrmalar bilen owadan syrma ýorganyny tikmäge başlanlarynda bu ýere gelen aýallaryň biri birden ýuwaşjadan şol gelmişek Ilýa Ýoderiň öýünde ýaşaýjynyň peýda bolandygyny aýtdy. Hawa, Jeýk Masty öýünden çykaryp kowupdyrlar, diýip, olaryň biri aýtdy. Bu işi onuň öz kakasy edipdir, diýip, beýlekisi söze goşuldy. Liýanyň kellesinde Ionanyň näme sebäpden ilki bilen oňa aýtmandygy baradaky pikir peýda boldy. Ýöne şo bada onuň örän işli bolandygy, tizara öz maşgalasynda näme bolandygy habary hökman ýetirjekdigi baradaky pikiri bilen özüni köşeşdirdi. Bir hepde mundan ozal Liýa Dorkadan Ionanyň tomaçy Jolara meýdandaky daşlary gazyp almaga tölegli kömek edýändigini eşitdi. Mundan başga-da, ol beýleki fermerlere, şol sanda daýysy Iýesseý Ebersola-da kömek edip gazanç edinýändigini eşitdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Iona bilen Jeýkiň indi Ogaýo ştatyndan gelen dul adamyň öýünde bolýandyklaryna asla düşünip bilmedi. Ýöne umumy gürrüňe gulak asanda ýerliksiz bilesigelijiligini görkezmek islemedi. Liýa Seýdä gözüni aýlady. Şonda dogany oňa birhili gaýgylanan ýaly bolup göründi. Soň ol Lidiýa ünüsli seretdi. Lidiýa bu wagt syrama yzyna syrama edýärdi. Onuň näzik hem gaýgydan solan ýüzünde hasrat alamaty peýda boldy. Ah, bu nähili synag, onda-da görgüli Lidiýa üçin! diýip, Liýa pikir etdi. Açyk ýürekli Iona ol dul adamyň öýüne Jeýkiň ýanynda bolmak üçin barypdyr diýip, Dorka aýtdy. Şundan hem onuň bu işden beýlekilere seredende köpräk habarlydygy gelip çykýar. Bu sözleri eşideninde Liýanyň ýüregi gyýylyp gitdi. Ýöne Ionanyň Maslaryň öýünden gaýtmagy nähili hem bolsa bir usul bilen Şwars lukmanyň hereketi bilen baglydygy görnüp duran bolsa-da, ol ajy pikirleri ýok edip kowmagy makul bildi. Lukmanyň Maslaryň maşgalasynyň öňündäki boýun almasyndan soň beýle zatlar bolaýdymyka? Eger bu şeýle bolan bolsa, onda bu zatlaryň hemmesi Peter Mastyň Ebersollar maşgalasyna bolan ýigrenjini güýçlendirendir. Bu zatlaryň hemmesi näme bilen gutararka? Liýa täze betbagytçylykdan baş alyp çykmanyň Iona nähili degýänine düşünip, onuň gaýgysyny etdi. Şol gün ýorgan tikme üýşmeleňinden soň agşamara Eýb kakasyna we Liýa bir topar oglanlar bilen zyýan ýetirijileri nobatdaky awlama gitmekçi bolýandygyny aýtdy. Biz garaňky düşmänkä gaýdyp geleris diýip, ol aýtdy. Ertir biziň hemmämiz Iýesseý daýymlara myhmançylyga gidýäris. Şonuň üçin gaýrat edip, giçlere çenli ýörüme, diýip, Liýa ertirki işe we hezillige begenýän oglana aýtdy. Kakasy ylalaşýan äheňde başyny atdy. Ol ýerde käbirleri ýaly bolgusyzlyk etme. Men soňky döwürlerde köp zatlary eşidýärin. Adaty bolmadyk ýylgyryşda ýüzi ýagtylan Eýb barmaklaryny gür saçlarynyň içinden geçirdi. Men gijä galmaryn, kaka, indi görersiň. Seni hiç kim barlamaýar, oglum, diýip, Ybraýym gazedi şakyrdadyp we özüniň gowy görýän yranýan kürsüsinden oturan ýerinden ogluna seretdi. Kakasynyň pikirini eşidip, Liýa öz işine, alma pudingini taýýarlamaga gaýdyp bardy. Onuň ýanynda ýerleşen Seýdi kartoşka arassalady, ýöne ýekeje sözem aýtmady. Eýip çykyp gidenden soň kakasy özüne gyzlarynyň ünsüni çekmek isleýän ýaly ýasama ardynjyrady. Liýa oňa tarap öwrülende ol, Siziň bilen Jeýk we Iona Mastlara näme bolandygy hakda gürleşmek isleýärin diýdi. Ionanyň göni görkezilmegi Liýany gürpbasdy etdi. Ýöne indiki sekuntda ol eýýäm özüni ele alypdy. Eger, kaka, sen elbetde şuny göz öňünde tutýan bolsaň, onda men Ionadan hiç hili düşündiriş alamok. Ýöne tizara ol maňa gerek zatlaryň hemmesini aýdar diýip umyt edýärin. Jeýki öz öýünden ýöne ýere kowan däl bolsa gerek, diýip, kakasy edil bu barada edil jaý ýerinden bilýän ýaly belledi. Liýa kakasyndan bu maglumaty nireden bilýändigini sorasy gelip, sabry gaçdy, ýöne onuň pikirini bölmezlik üçin muny soňa goýdy. Kakasy dowam etdi, Men Ilýanyň ýanyna baryp, nämäniň nämedigini bilmek isleýärin. Ybraýym başyny ýaýkady. Dogrusyny aýtsam, Peter Mast bilen meniň gatnaşygymyzy kesmegimiz mende birahatlyk döredýär. Bu işi bir zada etmeli. Bu mundan beýläk beýle dowam etmeli däl. Ybraýym dymdy. Bu duşmançylyk eýýäm näçe ýyllardan bäri dowam edip gelýär. Bir söz bilen aýtsak, masgaraçylyk. Hawa, şeýle. Meniň pikirimçe, doganoglan Peteriň Jeýki öýünden kowmagynyň sebäbini men bilýärin diýip, birden Liýa aýtdy-da, Seýdini yşarat bilen gürrüňe goşulmaga çagyrdy. Hawa, biziň ikimizem duýýarys diýip, Seýdi başlady. Bu syry açmagyň wagty geldi. Seýdi mamla, Gizlin zatlar ahyrsoňy aýan bolýar. Başgaça bolubam bilmez diýip, Liýa pikir etdi. Jeýk Mast onuň öz agtygy baradaky hakykaty kakasyna aýdanyndan soň Seýdi pyşyrdap gürläp başlady. Ahyrsoňy nokatlaryň hemmesi goýulandan soň kakasy atylyp ýerinden turdy. Gazediň sahypalary pytrady. Ol olary epleşdirjek boldy, ýöne olary stoluň üstünde zyňyp goýberdi. Meniň aňkam aşdy. Sen meniň agtygym bardygyny aýtjak bolýarsyňmy? Men bolsa bu barada hiç zadam bilemokmy? Ol sesli dem aldy. Seýdi, seniň ogluň dirimi? Hawa, kaka, bu şeýle, Seýdiniň gözlerinden ýaş ýalpyldady. Biz saňa muny öňräk aýtmalydyk. Ýöne, diýip, Liýa başlady. Elbetde aýtmalydyňyz, diýip, Ybraýym hüňňürdedi. Utandyrylan Liýa-da aşak seretdi. Ýöne, boljak zatlar eýýäm boldy. Indi ony düzedip bolmaýar hem. Bu işi Hudaýyň eline bereniň hemmesinden gowudyr. Ahyrynda näme boljakdygyny diňe Ol bilýär. Liýa bilen Seýdi hormat bilen başlaryny atdylar. Ybraýymyň gözleri bir täsin bolup tegelendi. Olaryň kakalarynyň gaty erbet tolgunýany görünýärdi. Aňk ediji. Täzelik ony gürleme ukybyndan mahrum eden ýaly. Ol aşhananyň içinden maksatsyz aýlandy we dymdy, soň hem öz kürsüsine gaýdyp bardy. Ahyrsoňy kakasy ýylgyrýança hemmesiniň ýüreklerinde daş bar ýaly boldy. Bolýar-da, bähbitsiz ýamanlyk bolarmy? Eýsem ahyrsoňunda ýaraşmak üçin bize matlar bilen ebersollary şunuň ýaly siltege garaşmak gerek dälmidi? Seýdi bilen Liýa jogap berip ýetişmänkäler Ybraýym mal ýatagyna ugrady, sebäbi öz maşgalasynyň durmuşyndaky ýene bir sahypany agdardym diýip hasaplapdy. Liýa şo bada Seýdiniň ýanyna ylgap baryp, ony gujaklady. Sen eşitdiňmi? Indi seniň ogluň, seniň Jeýkiň, elbetde, 16 ýyllyk uzaklykdaky uçutdan dogrudanam geçdi. Seýdi, görnüp durşy ýaly, bu pikirden lezzetli gorkmanyň içine aralaşyp, ýuwaşjadan başyny egdi. Ýadyňdamy, Ejemiň mydama aýdyşy ýaly, alma näçe turşy bolsa, onuň çakyry şonça-da tagamly bolýar. Doganlaryň ikisem şatlykly gülüp başladylar. Ýüzündäki süýjüli-ajyly gözýaşlardan ýüzüni guradyp, Liýa öz pudinginiň ýanyna bardy. Puding sowamanka ony şokolad bilen örtmek gerekdi. Ilýanyň Iona bilen Jeýki öýüne açyk ýüreklilik bilen alanyna bir hepdä golaý wagt geçdi. Iona ýene Liýa bilen duşuşmak isledi. Ilýanyň özüniň köp ýyllar mundan ozal ýasan stolunyň başynda oturyp, ol Liýadan duşuşmaga razylygy sorap birnäçe setir hat ýazdy. Iona myş-myşlaryň eýýäm Ebersollaryň öýüne baryp ýetenini we Liýanyň Jeýk ikisiniň Ilýa Ýoderiň öýüne gelenini bilýändigini anyk bilýärdi. Iona Liýanyň, Seýdiniň we Şwars lukmanynyň syryny gizlemekde oýnap biläýjek roly hakda pikirlendi. Käwagt ol Jeýkiň gelip çykyşy hakda syry näme sebäpden özüne aýtmandygyny göni ýüzüne bakyp soramagy aňry ýany bilen isleýärdi. Ol özüniň bir gün ondan Liýany Jeýk bilen gatnaşyklarynyň bozulmagynyň, şeýle seredeniňde hiç hili sebäpsiz aýrylyşmanyň başyny başlan haty ýazmaga nämäniň mejbur edendigini eýýäm soranyny ýada saldy. Ýöne şol agşam Liýa ýagdaýy aýdyňlaşdyryp biläýjek söz bilenem, kakdyrma bilenem, yşarat bilenem jogap bermändi. Ine indi, eger öňdäki şenbe güni Liýa onuň ýanyna duşuşmaga gelip bilse, onda bu babatda Rebbiň islegi bolsa, öz aşygy bilen bile Iona atmosferany gowşadyp, bu bulaşyk işe aýdyňlyk getirip we bar bolan düşüniksizlikleriň hemmesini düzedip biler. Jeýk Şwars lukmanyň iş otagyna baryp gaýdanyna göni bir hepde geçeninden soň, ol Mendiden şeýle haty aldy, Gadyrly Jeýk, sen ol ýerde nähili ýaşaýarsyň? Men saňa hat ýazman bilmeýärin. Birnäçe gün mundan ozal ejem maňa şeýle gynandyryjy habary aýtdy. Şondan bäri men gaty erbet gynanyp ýörün. Nädip beýle bolup bildikä? Biz seniň bilen ekiztaý däl, hatda doganam däl ekenik. Munuň üçin men gözýaş baryny dökdüm. Men öýde etmeli bolan zatlaryň hemmesini etmegi dowam edýän bolsamam, ýüregim ýarylyp barýar. Garaz, birhili eýmençilik, munuň ýaly zat mende entek bolmandy. Eger bu degişme bolsa, onda aşa gazaply degişme eken. Eger bilesiň gelýän bolsa, onda nähili ýagdaý bolsa-da, men saňa öňkim ýaly, edil özümiň hakyky doganyma seredişim ýaly seredýärin. Sen maňa düşündiňmi? Biziň bile ulalanymyzy, bile bagda alma ýyganymyzy, Dik depede sankide typanymyzy, woleýbol oýnanymyzy, mekgejöwen daşyny arassalanymyzy nädip ýatdan çykarjak? Eýsem bu zatlaryň hemmesini ýatdan çykaryp bolýarmy? Ogaýa ştatynda birnäçe aýlap bolanyňy hasaba almasak, şu wagta çenli biz ikimiz bütin ömrümize bile bolduk. Seniň nirede ýaşanyňy men bilýärin, sebäbi Iona ejem bilen kakama eýýäm iki hat iberdi. Ah, ejem bilen kakamyň. Aýratynam ejemiň gözlerinde gaýgy hem gussa görmegi nähili islemeýärin. Kakamam özüne ýer tapanok. Ol bizden az ejir çekenok diýseňem bolýar. Ýöne barybir dünýäde ondan kejir adam tapmarsyň. Ine, ol siziň ikiňizem öýden kowdy, ýöne beýle edeni bilen oňa ýeňillik gelmedi. Asla gelmedi. Ýeri, gadyrdan Jeýk, sen nähili? Sen hasrat çekýän bolsaň gerek. Men bolsa saňa nädip kömek etjegimem bilemok. Sen maňa jogap berersiň we soňky wagtlarda näme hakda pikir edýäniňi gürrüň berersiň diýip umyt edýärin. Belki, nähili edip bolsa hem, bir ýol bilen mähriban ejeňi gelip görersiň. Men-ä seniň ýeriňe bolan bolsam, şeýle derdim. Özüm mümkin boldugyça, Iona bilen bile geljek bolardym. Bu işde Iona saňa gowy kömek eder diýip pikir edýärin. Söýgi bilen seniň ruhdaky ekiztaý uýaň Mendi Mast. Men seni diýseň küýseýärin. Jeýk bu haty Ilýanyň öýüniň arka tarapynda işläp ýören Iona berdi. Wagt tapanyňda okarsyň diýip, ol bu setirleri okanda Ionanyň gynanyşyny görmek islemän, onuň ýanynda durmady. Ol eýýäm Mendiniň ejesiniňem aglan ýüzüni göz öňüne getirdi. Görgüli ejem jan, edil bäbek ýaly bigünä. Baryp indi ony nähili Gorkunç pikirleriň yzarlaýanyny biläýseň. Jeýk ony köşeşdirmek, hemme zadyň düzelip gitjegine ynandyrmak isledi. Ýöne onuň özüniň muňa ynanmaýandygyny aýtmak kyndy. Ine onuň durmuşynda nähili agyr döwri gelipdi. Lukmanyň jenaýatçylykly işleriniň ömründäki ýeke-täk aşygyndan aýrylmagynyň we mähriban maşgalasyndan jyda düşmeginiň netijesinde Jeýkiň ýüreginde ýygnanan hasratlaryň, gaýgylaryň hemmesi onuň kalbynda ahyr netijesinde nädip hem bolsa Seýdi Ebersol bilen duşuşma umydyny döretdi. Mendi mamla. Ol öz hakyky ejesi bilen duşuşmaly. Bazardaky bir-iki minut görüşme ýeterlik däl. Liýa hemme zady howlukman, gowja pikirlenip etmelidigine gaty gowy düşünýärdi. Ýöne Ionadan hat alanda, konwertiň daşyny onuň eli bilen Liýanyň ady ýazylypdy. Şeýle sabyrsyzlyk bilen garaşan sözüdir öýdüp, derrew nädogry netije çykardy. Ot goýulýan jaýyň ýokarsyna çykyp, konwerti açanda, ol özüniň ýalňyşanyna şobada düşündi. Iona oňa ýene duşuşmaga we gürleşmegi teklip edýär. Özi babatda Ionanyň örän gaýgyly pikirdedigine Liýa indi şübhelenmeýärdi, sebäbi hatda hiç hili anyk zat ýokdy. Bary-ýogy howa barada birnäçe setir ýazylandy, onda-da başga biriniň at arabasynda onuň ýanyna geljekdigi bilen baglanyşykly ýazylandy. Liýa Jeýkiň Lidiýa bolan gatnaşyklary babatda Seýdi bilen bir ýoldan ýöränine ökündi. Oňa öz taktikasyny saýlamak gerek eken. Şwars lukmanynyň hem Jeýk baradaky aýrylmazak pikirlerden dynyp bilmeýändigine hiç hili şübhe ýokdy. Liýa olaryň daşary ýurda syýahata gitjekdiklerini, onda-da uzak wagtlyk gitjekdiklerini Lorenden eşitdi. Eger ol betbagytçylykdan gaçyp gitmegi ýüregine düwen bolsa, men muňa haýran galmaryn diýip, Liýa indi lukmany wyždanyň gynaýandygyny esasly çaklady. Pikirinde Iona gaýdyp gelende, Liýa bu iş dogrusyndaky öz pikirini indi Ionanyň doly diňlemeginiň örän wajypdygyna düşündi. Elbetde, Seýdiniň rugsat bermegi bilen bu bulaşyk meseläniň tebigaty şeýledi. Ýöne Iona onuň aç-açan aýtjak zatlaryna, hakykaty eşideli bäri dogany hem ejesine şeýle sowuk gatnaşykda bolan Lidiýa ýaly seretmezmikä? Liýa bilen gyzynyň arasyndaky sowuklyk onuň ýüregini paralaýardy. Ýöne indi ol näme edip biler? Umuman, Liýa başgalaryň syrlaryny tükeniksiz gizlemekde şeýle bir ýadapdy welin, hatda eýýäm ýygnakda bu işiň ýagdaýlaryny mümkin boldugyça tizräk aç-açan aýdyp beýan etmäge-de taýýardy. Ot saklanýan ýerde. ýagny äpişgäniň öňünde burçda oturan ýerinden aşak düşende Liýanyň aýagy samanyň aşagynda gizlengi sebede degdi. Onuň gapagyny açyp, onuň içine seredende ol örän haýran galdy. Sebet ýarymyna çenli alaka guýrugyndan doludy. Bu Eýwiň öňräkki awdan gazanan ýeňişiniň şaýatlygydy. Garaşylmadyk tapyndy. Ýüreginde gaýgysy bar bolsa-da, onda ýeňiljek ýylgyryş döredi. Ah, ol Eýwiň gutulyş üçin dynman doga eder, sebäbi görnüşine görä, Eýb dünýewi ýaşaýşyň her hili ownuk zatlary babatdaky bilesigelijiligini kanagatlandyrmagy gitdigiçe köp isleýär. Ýöne ol entek nähili kiçijik oglanjyk. Öz ýigidi synag möhletini geçeninden soň indiki ýyl Iona durmuşa çykmaga umyt etmegini bes etmedik Liýa özleriniň toýundan soň, onsuz Lidiýa bilen Eýb nähili ýaşajakdyklary hakda soragy özüne bermäni bilmedi. Bu babatda näme pikir edýänini Ionadan soramagy Liýa köpden bäri isleýärdi. Ýöne köp ýyllar mundan ozal ejesiniň çagalaryny kimiň ulaltjagy baradaky soragyň başga bir gowy adam, Get üçin büdreme daşy bolandygyny ýadyna salyp soramaga het edip bilmedi. Şeýle-de bolsa, bu barada pikir edende, Liýa özüniň ölüm ýassygynda ýatan ejesine söýgi bilen beren wadasyny abraý bilen ýerine ýetirendigini aýtmaga haky bardy. Çagalar ulaldylar, kakasy ikinji gezek öýlendi. Seýdi maşgalanyň goşmaça jaýynda ýaşaýar. Indi Liýanyň öz maňlaýyna ýazylan dünýedäki ýeke-täk magşugyna durmuşa çykmaga hiç zat päsgel berip bilmeýär. 22-nji bap. Agşam sagat sekizlerde öýündäki gymyldy-hereketleriniň ýuwaşap, rahatlyk hem asudalyk bolmagy Ybraýyma ýarady. Ýöne bu gün ol asudalyga garaşyp we ýatmaklygy hakda pikirlenip oturyşyna adata öwrülen tertibi bozup, Seýdiniň otagynyň gapysyny kakdy. Seýdiniň entek ýatmandygyna begenip, ol ondan birazajyk gürleşmegi rugsat sorady. Elbetde giriber, kaka, näme gürrüň bar diýip, Seýdi kakasyny oturtdy, soň hem özi oturdy. Ybraýym howa we bu aýda üsti-üstüne bolan köp sanly amiş toýlary hakda gürrüň etdi. Şu güne çenli toýlaryň 15 sanysy bolupdy. Şeýle etmek bilen gürrüňi açyp, ol pikirindäki zada geçdi. Seniň öz ýagdaýlaryň nähili, gyzym? Soňky döwürde başyňa inen zatlara nädip döz gelýärsiň? Seýdiniň ýüzünde mylaýym ýylgyryş peýda boldy. Sen meniň oguljygym Jeýk hakda soraýarsyňmy? Hawa, şol hakda. Dogrymy aýtsam, kaka, men entek hiç haçan beýle bagtly bolmandym. Ilki men Jeýkiň meniň ullakan bolan oglumdygyny bildim. Ýogsam bütin ömrüme ondan jyda düşdüm diýip pikir edip ýördüm. Ine indi Jeýkiň özi-de hakyky ejesiniň kimdigini bildi. Men gowy-la, kaka. Seýdi bir pursatlyk dymdy. Soň hem ýene gürläp başlady. Ýöne indi ol ogly bilen duşuşmak üçin doga edýändigi barada gürledi. Ybraýym uly gyzynyň ajaýyp ýüzünden gözlerini aýryp bilmän, diňe başyny atdy oturdy. Seýdi oňa şeýle rahat göründi. Olar Seýdiniň, ýagny dul aýalyň atasy öýüne gaýdyp gelenden soň anyk bolan zatlar hakda howlukman gürrüň etdiler. Olar ahyrsoňy Seýdi şeýle ýygy-ýygydan pallap başlaýança gürleşdiler. Soň Ybraýym munuň gijäň bir çene barandygyna, signaldygyna düşündi. Bolýar gyzym, ertir irden Ertirligiň başynda görüşýänçäk, kakasy oturgyçdan turanda Seýdi eýýäm aýak üstüne galypdy. Soň ol kakasyna gapa çenli ugratdy. Sag bol, kaka. Bu gürrüň meniň üçin nähili köp gymmatynyň bardygyny sen bilýärsiň. Hiç hili mylakatlylygy bilmeýän Ybraýym näme jogap berjegini bilmedi. Umuman, Bolýar, gijäň rahat bolsun diýip, ol gitjek wagty aýtdy. Öz öýüne gelip, ikinji gata galyp, Lizi ikisiniň bolýan giň otagy tarapa ugrady. Onuň aýaly töweregine ýassyk üýşürip, uzyn nah matadan tikilen gijeki köýnekde dikiräk oturyp ýatyrdy. Onuň saçy tezek edilip daralanda we egnine arkaýyn düşüp durdy. Ol çalasynlyk bilen ýyly pižamany geýip, krowadyň ýanyna ylgap bardy-da, Ýokarsyndan agyr ýorgan. Atynyp, prostynyň aşagyna derrew sümdi. Diňe şondan soň ol aýaly bilen özüni gynap ýören mesele hakda gürrüň etdi. Belki, men saňa muny, aýratynam, agşam uklajak wagtyň aýtmaly däldirin. Lizzi Ybraýym tarapa süýnüp, onuň ýüzündäki saçynyň bir çogdamyny aýyrdy. Ýeri näme, sen näme üçin maňa özüňi bimaza edýän zady gürrüň bermeli dälmişiň? Bizde bardyr diýip pikir hem etmeýän agtygymyz peýda bolaýdy öýdýärin. Ybraýym Jeýk Ma hakda bilen zatlarynyň hemmesini oňa tertip boýunça gürrüň berdi. Şeýle hem ýüze çykan ýagdaýa özüniň seredişini aýtdy. Ah, Ybraýym, dünýäde nämeler bolmaýar. Bu zatlary Seýdimiz nähili kabul etdi? Näme ekseň, şony hem orarsyň. Başga näme diýjek? Ybraýymyň ýüzünde çalaja ýylgyryş peýda bolup gitdi. Lizzi başyny atdy. Ah, muny saňa men aýtmalymy? Hudaý bize altyn ýürekli Liýany ak pata edip berdi. Reb Hudaý şeýle mähirli bolup, Öz wadasyna laýyklykda gaýgyly hem agyryly zatlary ajaýyp hem gözel zatlara öwürýär. Eger ol maňa şeýle eden bolsa, onda Seýdi bilen Jeýk babatda hem şeýle etmegi kim oňa gadagan eder? Dogry, eslije wagt geçenden soň. Onda olar biri-biri bilen ýakyndan tanyşmak isleýär diýip çaklamak gerek diýip, Ybraýym razylaşdy. Eý, Hudaý, şeýle bolar diýip umyt etmek isleýärin. Seýdi üçin. Lizzi adamsynyň elini gysdy, ýöne soň goýberdi. Eger Seýdi haýsy hem bolsa bir zatda maňa meňzeýän bolsa, onda ol Jeýk bilen nirededir bir ýerde oturyp, biri-biri bilen iň pynhan zatlary paýlaşjak wagtyna demini alman garaşýar. Jeýkiň özüni hakyky ejesine bermedigi üçin Şwars lukmany bagyşlamaga güýç tapmagy üçin men dileg ederin. Eý Hudaý, ol özünde şol güýji tapýança oňa nähilli hasrat garaşýar. Ybraýym özüniň duýgudaş hem ak ýürekli Lizisiniň sözleriniň üstünde oýlandy. Mukaddes Ýazgyda aýdylyşy ýaly, Ýazgarmaň, ýazgarylmarsyňyz, höküm etmäň, höküm edilmersiňiz, bagyşlaň, bagyşlanarsyňyz diýip, ol aýtdy-da, aýaly tarapa egilip, ony mylaýymlyk bilen ogşady. Olar bu üsti açylmanyň özleri, özleriniň maşgalasy, ahyr netijesinde hem ähli agras adamlar üçin nähili kynçylyk bolandygynyň mümkindigi hakda gürrüň etdiler. Gürrüňi dowam ederden juda ýadan Ybraýym ahyrsoňy nebitli çyrany söndürdi we ikisem uklaýançalar Lizziniň elini çalaja sypalady. Öňden gürleşilişi ýaly, Liýa uzyn oba ýolunyň aňry başynda şenbe agşamy Iona garaşyp durka, ýüregi gursagyndan atylyp çykaýjak ýaly boldy. Liýa özüniň bulaşan duýgularyny, aşygyny görmezden öň tertibe salmak üçin bu ýere bilgeşleýin irräk geldi. Ionanyň görgüli söýgüden ezýet çekip uwlaýan Jeýkiň adyndan gije garaşylmadyk ýagdaýa gelip gideninden soň, eger ýekşenbe güni ýygnanyşykdan soňky gürrüňdeşligi hasaba almasaň, Liýa Iona bilen duşuşmady. Liýa özüni hemme tarapdan gurşap duran garaňkylykda birazajyk wagtlap ýeke özi üşäp durmaly boldy. Gür tokaýlyk tarapa seredeninde ol gözlerini Get bilen Annanyň öýi tarapa sowdy. Olaryň öýüniň äpişgelerinden ýantara meňzeş yşyk çykyp durdy. Onuň bilen gapma-garşylykly bolup duran tokaý giňişligi Liýa adatdan daşary erbet bolup göründi. Şonda ol bütin göwresi bilen titräp ýüzüni ýol tarapa öwürdi. At aýagynyň tarpyldysyny we golaýlaşyp gelýän arabanyň sesini eşidip, Liýa öz Ionasyny garşy almaga taýýarlandy we uzyn gyşky paltosynyň ýakasynyň daşyndan ýüň şarfyny berk gysyp daňdy. Iona Ebersolyň öýi tarapa öwrülip, atyny saklady-da, Liýanyň ýanyna ylgap geldi. Salam, Liýa. Bu gün sowujak güýçlüjemi? Ýagdaýlaryň nähili, gowumy? diýip, Liýa jogap berdi. Eger gar ýagaýsa geň galman. Iona hem şoňa garaşýan eken. Çyglyk ýokary, şeýle dälmi? Iona Liýa at araba münmäge kömek etdi. Soň atyň daşyndan aýlanyp, beýleki tarapdan arabakeşiň ýerini eýeledi. Ol Liýanyň aýaklaryny gyzgyn adýala dolady. Adýal galyňdy we Ionanyň ýylylygyny saklap durdy. Sebäbi ol bu ýere gelýänçä ony ýapynyp gelipdi. Sag bol diýip, Liýa ýuwaşja aýtdy. Onuň gözlerine ýaş geldi. Ol hem oňa erk etmäge çalyşdy. Hudaýa şükür, Iona Jeýk hakda gürrüňe başlamady. Ýogsam, Liýa hut şuňa güýçli dartgynlylyk bilen garaşýardy. Birazajyk wagtlap olar başga zatlar hakda gürrüň etdiler. Soň Iona Liýanyň öýündäkileriň ýagdaýlarynyň nähilidigini sorady. Eger Seýdi hakda aýtmasaň, onda bizde hemme zat öňküsi ýaly bolardy. Ol nemeden bäri, nemeden bäri Liýa başga ýekeje sözem aýdyp bilmedi. Jeýk Lidiýanyň özüniň kimi bolandygy hakdaky hakykaty bileli bäri diýip, Liýanyň ýerine sözi Iona tamamlady. Adýalyň üstünde ellerini gysyp Liýa agyr dem aldy. Hawa, diýip, Liýa diňe razylaşdy. Sen haçan hem bolsa bir wagt muny maňa aýtjak bolupmydyň? diýip, Iona ýumşaklyk, ýöne tutanýerlilik bilen sorady. Elbetde, muny Jeýkden esli wagt öň bilýärdiň. Bu şeýle, dogrymy aýdýaryn. Seýdi-de, menem özümiz hiç zat bilmeýärdik. Öten tomusda Jeýkiň Seýdiniň ogludygy bize mälim bolanda, muny gizlin saklama kararyna geldik. Dowam etmäge güýji bolmany üçin Liýa dymdy. Bu Jeýke edilen nähili adalatsyzlyk, aýratynam eger onuň Lidiýa bolan güýçli duýgularyny hasaba alsaň diýip Iona oýa batyp aýtdy. Liýa başyny atdy. Liýanyň ýüzi doňup galdy. Ýöne sowukdan däl-de, içki çekerden çökder gelýän ezmeden ýaňady. Biz oňa görgi çekdirmegi asla islemedik. Seýdi ogluna hakykaty açjak boldy. Ýöne men seniň maşgalaňy häzirki çekýän ezýetlerden gorama islegi bilen oňa ýol bermedim. Beýle etmek bilen men diňe Seýdini däl, eýsem bu işe dahylly bolanlaryň hemmesini jepa çekmäge mejbur etdim. Iona birneme wagt dymdy. Ol ýene gürläp başlanda sesi birazajyk tutuksy hem ýuwaşady. Seniň niýetleriň gaty gowy bolandyr. Men saňa düşünýärin. Liýa aglap içini dökmäge taýýardy. Ýöne Lidiýa Seýdiniň oglunyň aşyk bolandygyny ilki bilen badymyzda biz hiç hili zat oýlap tapman, Lidiýa hakykaty aýtmaly ekenik diýip, Liýa aýtdy-da, Jeýke-de, seniň ene-ataň-da örän agyr bolýanyna ynanýaryn diýip, sözüniň üstüni ýetirdi. Eger dogrymy aýtsam, çydardan artyk agyr diýip, Iona aýtdy. Ýöne, başga bir tarapdan, eger hemme zat öňküligine galan bolsa, onda hakykaty bilmek olara has agyr bolardy. Jeýki berilmeli adama bermezlik, seniň däl-de, Şwars lukmanyň eden erbet işi. Bu dogry, ýöne başga bir tarapdan, Jeýki Seýdiniň we meniň kömegim bilen Ogaýa ugratdylar. Sebäbi men Jeýk bilen Lidiýanyň duşuşyklary hakda G-de gürrüň berdim. Iona, olar biri-birine aşyk bolup, soň durmuş gurmak islärler diýip gorkduk. Mundan artyk kelem agyz hem gürlemän, olar ahyrsoňy Indüşin depesiniň serhedine baryp ýetdiler. Ondan aňyrrakky ýol Grashoper jülgesine gidýärdi. Şonuň üçin Iona demirgazyk tarapa öwrüldi. Olar oba ýoly bilen ýörediler. Şonda Liýa öz aşygy ýolda nirededir bir ýerde saklanmak. islemezmikä diýip öz-özüne sorag berdi. Ýöne beýle bolmady. Birazajyk wagt geçenden soň Iona ýene öz ýanyndaky gyz tarapa kellesini öwürdi. Ol Liýadan gözüni aýyrmady. Aýrylmaýan mylaýym ýylgyryş Ionanyň ýüzüni ýagtyltdy. Liýa hem öz-özünden ol meni bagyşlaýdymyka diýip sorady. Iona onuň ellikli elini öz aýasy bilen örtdi-de, Ine, men saňa ýene näme aýtmaly, söýgülim? Liýa demini alman durdy. Eger Jeýk Ogaýa barmadyk bolsa, belki, ol ikimiz hiç haçan duşuşmazdyk, ikimizi-de öňküsi ýaly ýüzlerçe kilometrler aýra salyp ýörerdi. Liýa agyr dem alyp, sandyrap ýuwdundy. Iona, meniň ýanyma Jeýk bilen Lidiýa hakda gürleşmek üçin gelen gijäniň saňa bar hakykaty açyk aýtmanyma gaty erbet gynanýaryn. Men näme hakda pikir edipdirin? Liýa demini dürsemek üçin azajyk ümsüm boldy. Birden onuň ýüregi çalt urup, gözleriniň öňünde hemme zat ýüzýän ýaly bolup başlady. Şol pursatda ol özüni Ionanyň gujaklamagyny şeýle isledi. Özüňi günäkärlemek gerek däl, Liýa. Bu ýerde seniň dahylyň ýok diýip, Iona aýtdy. Soň hem edil Liýanyň pikirini okaýan ýaly ony berk gujaklady. Biz bu işi her ýol bilen soňuna çenli alyp barýarys we Jeýke elimizden gelen kömegi ederis. Mundan başga-da, maşgalalarymyzyň ýaraşmagyny Rebden sorarys. Ýeri, sen şunuň bilen ylalaşýarsyňmy? Iona bilen doly ylalaşyp, Liýa doly kanagatlanma duýdy. Olaryň arasynda aç-açan gürrüň ahyrsoňy boldy. Iona aty öwrüp, arabany Ebersollaryň öýi tarapa gönükdirende, Liýa ýene bolan zatlar barada pikire çümdi. 23-nji bap. Duşenbe, dokuzynjy dekabr. Gadyrly gündelik. Bu gün men aşhanada ýük çekip, ýuwlan kirleri sermeli boldum. Sebäbi daşarda gar gatyşykly ýagyş ýagyp dur. Munuň ýaly howanyň näçe günläp boljakdygyny bilemok. Gyş bu ýyl biziň ýurdumyza adatdakysyndan ir düşdi. Şonuň üçin indi sowuk we ýokary çyglyk sebäpli indi biz bütin maşgalamyz bilen her gije peçiň daşyna ýygnanyşýarys. Get özüniň ullakan mukaddes kitabyndan, aýratynam Täze Ähtden bize okap berýär. Gyzlaryma Köne Äht wakalaryny gürrüň berýär. Käwagt ol Täze Ähtden tekstlerini, tutuş baplaryny ýatdan aýdýar. Soň hem käbir aýatlar babatdaky öz pikirini aýdýar. Bu zatlaryň hemmesi maňa örän täsin görünýär. Ýöne maňa bu zatlar nähili täsin görünýän bolsa-da, dilimi dişimiň aňyrsynda saklaýaryn. Ýöne maňa bir zat diýseň düşünikli. Geodiň öwredýän zady düýn ýekşenbe ýygnanyşygyndan umumy nahardan soň mende bolan zada bölekleýin garşy çykýardy. Maňa ine näme boldy. Zaharýa bilen aýaly meniň ýanyma gelip, meniň şypa berme sylagyny el goýma arkaly almagyma mynasypdygymy pyşyrdap aýtdylar. Men indi bu sylagdan ýa-ha ýüz öwürmeli-de, ol hakda adymyma hiç zat, ýekeje sözem aýtmaly däl, ýa-da bu sylagy Hudaýyň islegi hökmünde kabul etmeli we ýene-de agzyma suw alan ýaly bolmaly. Umuman, Zaharýa meni kyn ýagdaýa goýdy. Sebäbi Gediň ak patasyny alman hereket edip başlasam, onda onuň gaty erbet gynanjakdygyny bilýärin. Şeýle-de bolsa, men öz arzuwyma ýetmek isleýärin we haçan hem bolsa bir wagt ajaýyp günleriň birinde meniň näme üçin we öz kakasynyň näme üçin beýle edýändigime ol düşüner diýip umyt edýärin. Ýöne men Zaharýa Genneriň maňa bermäge jan edýän sylagyny kabul etmegi her neneň islesem-de, bu men tarapdan adamyma göni tabyn bolmazlyk bolýar. Ýöne şypa berme güýjümi almasam, onda men hiç haçan almakçy bolýan kärimi alyp bilmeýärin. Her neneň ýagdaý bolanda-da, içimdäki bäbejik örän sagdynja we käwagt güýçli depýär. Ida Meý we Ketti Enni göwrämde göterenimdäki ýaly häzir güýjümiň köpdügini men ullakan ýeňillik bilen duýýaryn. Şeýlelikde, aprelde biziň öýümizde ýene bir piçi peýda bolýar. Dogrymy aýtsam, onuň oglanjyk boljakdygyna dogrudanam ynanýaryn. Meri Ruf şeýle pikir edýär. Ol öňräk bize Robert we gymmatly bäbejigi bilen myhmançylyga gelende şoňa meňzeş zat aýtdy. Get bize, maňa we gadyrdan doganyma birazajyk wagtlap ýekelikde arkaýyn gürleşmäge rugsat berende diýseň gowy iş etdi. Ýogsam Meri Ruf diňe Rebbimiz Isa Mesihiň söýgüsi hakda gürrüň etdi. Umuman, öz öýümde Meri Rufy görenime çensiz begenýärin. Hormat bilen, Anna. Ýer birinji gara büreldi. Bu gar hem Iona nirede bolsa-da oňa süýt saklanýan otagyň ýa-da mal ýatagynyň uly äpişgesinden çal asmandan ullakan gar petdeleriniň düşüşini synlaýan wagty bolýan çagalyk döwrüni ýatladýardy. Demirgazykdan şemal öwsüp, agaçlaryň depesini yranda, howada nirä seretseňem gar petdeleriniň giden buludy aýlanyp başlaýardy welin, hatda ol atasy öýünem görüp bilmeýärdi. Bu günki güýçli gar ýagýan gün Ionanyň ýadyna Lankester okrugynda şu wagta çenli bolan iň güýçli gar tupanyny saldy. Ine, Ilýanyň öýüniň ýanynda kakasynyň üsti açyk bazar arabasyny, onuň üstündäki kiçi uýasyny görende Iona birden öz mähriban öýüne tupandan hem eýmenç bir zadyň abanýanyna düşündi. Bol çaltrak, ýyly ýere gir diýip, Iona arka tarapdaky gapydan Mendini özünden öňde içeri saldy. Ah, sen meniň bilen öýe bir barsadyň, Iona, ejemiň ýagdaýy gowy däl, diýip, ol möňňürip aglady. Ejemiz ýatyp galdy. Ondan öň-de hem ajy gözýaş döküp aglady. Näme diýsene, Mendi? Otur-da, hemme zady jikme-jik gürrüň ber, diýip, Iona şu wagt ýanlarynda Jeýkiň ýoklugy üçin Hudaýa şükür edip aýtdy. Ol Ilýa bilen mal ýatakda işläp ýördi. Hany, çuň dem al-da başla! Mendi elini ýüregine goýup, gürrüňe başlady. Ýöne ikimiziň aramyzda galsyn. Şu gün irden men kakamyň ejem bilen Jeýk we umuman hemme zat üçin güýçli sögüşenini eşitdim. Näme boldy? Ejem öz ogly ýaly edip ulaldan ogluny öýden kowmagyň günädigini, bu günäni hiç hili ýagdaýyň aklamaýandygyny aýtdy. Mendi gözýaşlaryny süpürip, kakam bolsa munuň durşuna aldawdygyny, bu ýerde hiç zadam edip bolmaýandygyny aýtdy. Jeýk ýöne bir biziň oglumyz däl bolman, eýsem, Ybraýym Ebersolyň agtygy, garaz, kejirligine tutdy, ol tarapda-da, bu tarapda-da däl diýip, Mendi gözlerini elýaglygyna tutup, bir pursatlyk dymdy. Ejem hasratdan ýaňa özüne ýer tapanok, ýöne kakam welin Öz kararyndan el çekmegiň pikirinem edenok. Bu zatlaryň hemmesi sebäpli ejem syrkawlar diýip pikir edýärin. Belki-de eýýäm. Beýle diýmesene Mendi. Onda gorkunç üsgülewügi we sandyramasy bar. Men şu wagt dümewiň güýçlenýänini adamlaryň aýdanyny eşitdim. Düşnükli. Iona köp ýyllar mundan ozal Liýa bilen gatnaşyklarynyň hemmesini ýitireninde çeken ruhy tolgunmalarynyň hemmesini ýatlady. Sen meniň kakam bilen gürleşmegimi isleýärsiňmi? Ýok-la, Iona, azara galma, häzir däl, kakam ertirlik naharyndan soň Baýlerleriň öýündäki arzanlaşyga gitjekdigini aýtdy. Hawa, men şu wagt şol ýerden geldim, ýöne ony ol ýerde görmedim. Ol şol ýere irden gitdi. Iona Mendiniň ýanynda nahar stolunyň başynda otyrdy. Wah, bu zatlaryň hemmesi nähilli agyr diýip, Mendi Iona ony gujaklan wagty hamsykdy. Bu zatlary ýüregiňe ýakyn alma, uýam, kömek etmez. Ýöne bir zat etmek gerek ahyry. Mendi başyny galdyryp, doganyna seretdi. Şwars lukman çagalary çalyşypdyr. Ine, bu biziň hemmämize täsiri nähili ýetirdi. Bu betbagtçylyga nädip döz geljegimize men düşünemok. Reb Hudaý gökden biziň hemmämize seredip dur, Mendi. Iona uýasynyň elini sypalady-da, ony Elýuwaryň ýanyna alyp bardy. Ol hem sowuk suw bilen ýüzüni ýuwdy. Hemme zatda Hudaýyň rehim etmegini sorap doga etmegimiz gerek diýip pikir edýärin, diýip, Iona aýtdy. Mendi gaňrylyp, oňa ýiti nazary bilen seretdi. Men doganymy öýe gaýtaryp alyp barmak isleýärin. Ine, maňa näme gerek? Bu ýerde Hudaý näme kömek edip biler? Bu sözleri aýdanyndan soň, Mendi jaýyň öň tarapyna geçdi we gözýaşlaryny saklajak bolup, äpişgäniň öňünde saklandy. Iona, ol ejesi, kakasy we Jeýk üçin sessiz doga edýändir öýdüp, oňa azar bermedi. Ol ammar jaýa geçip, aýagyny işçi ädigine sokup we köpi gören keçe şlýapasyny geýdi. Şol wagt Mendiniň aýak sesi eşidildi. Men seni öýe çenli ugradaýyn, uýam, diýip, Iona uýasyna aýtdy. Ejemi köşeşdirmäge synanyşaýyn we agşamky sagymy sagmaga saňa kömek edeýin. Sag bol, diýip, Mendi çalaja ýylgyrdy we şarfyny boýnuny daňdy. Wagtyny ýitirmezlik üçin Iona Ilýa we Jeýke özüniň nirä gitmekçi bolýandygyny duýdurmady. Bolýar onda, ýoluňyz ak bolsun, diýip, ol uýasyna aýtdy. Agşama çenli howa juda sowady. Iona süýtli bedonlary süýt guýulýan otaga geçirende sowuk onuň süňkünden geçdi. Sagymyň öň ýanynda Mendi ikisi ejesini baryp gördüler. Ejesi öňküsi ýaly, düşekde tapdan düşen halda berk uklap ýatyrdy. Düşnükli zat diýip, Iona pikir etdi. Mendi eliniň arka tarapyny ejesiniň maňlaýyna degrip gördi. Eger ysytma bolan bolsa, onda ol indi geçipdir. Mendi Iona mekge çorba bilen mekge çöregini berdi. Süýji zatlary äberende, ol oňa dürli jemleri we onuň gowy görýän alma powidlosyny hödür etdi. Iona yzyna Ilýanyň öýüne ugramazyndan öň ullakan maşgala stolunyň başynda oturanyna we ýylananyna şat boldy. Garaňky düşenden soň kakamyň geljegini bilýärin diýip, ol Mendini köşeşdirdi. Eger gelmese näme? Mendiniň gözlerinde ýaş göründi. Kakam biderek ýere sizi bimaza etmez diýip, Iona anyk aýtdy. Ýöne, eger sen gorkýan bolsaň, onda men ony gözläp biljek. Gerek däl, ol geler, eger bu ýere gelse. Iona gaşyny çytdy. Mendi hem onuň dykgatly garaýşyny duýdy. Bu birinji gezek dälmi? Mendi bu tema asla degip geçmek islemeýän ýaly bolup göründi. Ýöne barybir başyny atdy. Kakam arak içmäge başlady diýip, ol pyşyrdady. Bu ejeme has-da agyr düşdi. Kakam Jeýki Ogaýo ştatyna ugradan badyna özüniň ýene bir oglunyň Ebersollaryň gyzyny söýýändigini eşideninde serhoşlyk edip başlady. Şonuň üçin soňky gaýgysy onuň köne derdini gozgan bolsa gerek. Kakasy spirtli içgä ýykgyn edýändir diýip pikir hem etmedik Iona Mendiniň garaýyşlaryny öz ýaşyna seredeniňde ýiti düşünjeli hasaplady. Bu ýerde haýran galar ýaly zat ýok, sebäbi Ionanyň bu ýerde bolmadyk ýyllarynda Mendi maşgalada ýaşap, onuň her bir agzalarynyň kalbyny aňry ýany bilen duýýardy. Iona öýüne gaýdyp gelenden soň, kakasy gyzdyryjy içgilere göwün berendir öýdüp şübhelenýärdi. Ýöne ol barybir onuň alkogolizmini boýun almak islemeýärdi. Kakamy Ebersollara we ejemiň doganoglanlaryna bolan ýigrenç iýip barýar diýip pikir edýärin. Ol bu zatlaryň hemmesinden ejir çekýär, şol sebäpden hem içýär. Ol içmäge nirä gidýär? Kim bilýär, onuň içmegi gowy görýän köp doganlary bar. Muny biziň ýepiskopymyz bilmeýän bolmagy mümkin, ýöne bu baryp ýatan hakykat. Iona azajyk pikirlenip durandan soň kakasynyň ýasama arak almak üçin nirä giden bolmagynyň amiş tebibi Zahariýa Genneriň ýanyna gidenine düşündi. Bu adam onuň kakasyndan birnäçe ýaş kiçidi, ýöne alkogola, aýratynam wiskä ýykgyn edýärdi. Iona muny kakasynyň özi aýdypdy. Belki, alkogolly içgiler Zahariýanyň okrugyndaky käbir adamlaryň Gennerleriň tebipçilik diýip atlandyrýan tebipçilik bilen meşgullanýandygy baradaky myş-myşlaryň esasy bolandyr. Kakamyň tiz wagtdan öýe geljegini bilýärin diýip, Iona aýtdy. Mendi sagyma kömek edeni we naharda ýoldaş bolany üçin Iona minnetdarlyk bildirdi. Maňa nähili uly kömek edeniňi sen özüňem bilýän dälsiň diýip, Mendi doganyny arka tarapky gapa çenli, soň hem at arabasyna çenli ugratdy. Gorkmazmyň diýip, Iona uýasyndan sorady. Belki-de, kakam gelýänçä men seniň ýanyňda bolaryn. Mendi başyny ýaýkady. Hemme zat gowy, Iona. Dogrym, dogrym. Ol geler. Ýöne has dogrusy özüni erbet alyp barar. Ol öli ýaly bolup uklap galýança ejem ikimiz bile bolmaly, diýip, ol ýarym pyşyrdy bilen aýtdy. Iona ejesi bilen uýasynyň munuň ýaly güne düşendiklerini eşidende ýüregi gyýyldy. Ertir daňdan men ejem ikiňizi hökmän gelip görerin. Mendiniň aşakky dodagy titredi. Ol entegem öz tolgunmasy bilen göreşip durdy. Ah, Iona, sen gaýdyp gelýänçäň biziň öýümizde nämeler bolmady. Geçmiş hakda diňläsim gelenok. Ikimiz hemme zat hakda gürleşdik gerek? Iona eglip, Mendiniň kellesinden ogşady. Ejemiň ýanyna bar. Ejem oýananda oňa meniň ony gowy görýändigimi aýt. Mendi ylalaşýan äheňde başyny atdy. Soň Iona gaýgydan ýaňa egnini gysyp, täze ýagan garyň üsti bilen ýöräp, agaryp duran at we araba tarap ýöredi. Wah, janawer, üşedi öýdýärin diýip, ol atyň gür ýalyny sypalap aýtdy. Iona Iliýa bilen Jeýki aşhanadan tapdy. Olar naharlanyp, doly asudalykda hapa gap-gaçlary ýuwup durdular. Nähili gowy! Iliýa bu günem agşamlyk naharyndan soň pejiň ýanynda myhmanlar üçin Mukaddes Kitaby okap berýärdi. Ol kitabyny ýapyp, sessiz doga etmek üçin başyny aşak egende, Iona şu wagt öýüne serhoş ýagdaýda gaýdyp gelýärkä, aýazda üşän bolmagy mümkin bolan kakasy üçin doga etdi. Ol, şeýle hem, ol ýerde, atasy öýünde, şeýle ejiz hem şu wagt gijesini doly ýalňyzlykda geçirýän ejesi bilen uýasy üçin doga etdi. Soňrak, Jeýk ýatmak üçin ýokary gideninden soň, Iona Ilýa bilen Ogaýo ştatyndaky umumy dostlarynyň käbirlerini, şeýle hem ýekşenbe günlerindäki şadyýan dostlukly ýygnanyşyklaryny ýatlady. Men Eppl-Krikdäki doganlary nähili küýseýärin diýip, Iona aýtdy. Ol ýerdäki ýepiskop Hudaýyň Sözüni nähili düşündirýärdi. Ony edil ertir okap bilmejek ýaly edip ýürekden okaýardy. Ine şonuň ýaly ruhy açlygy bardy. Ilýa özüniň bulaşyklyk gür saçlaryny sypalady. Hawa, seniň bilen ylalaşman biljek däl. Maňa-da bu ýerde gowja ynandyryjy wagyz edilme ýetmezçilik edýär. Ilýa dostuna Mukaddes Ýazgyny janly öwrenmäge gatnaşmagyň özüne we käwagt gullukçylara ýaraýan alyş-çalyş boýunça Lankester okrugyna iberilýän doganlara goşulýança dowam eden sapaklaryň özi üçin nämäni aňladýandygyny gürrüň berdi. Eger sen şol zatlaryň hemmesini goýup, bu ýere gelen bolsaň, görýän welin seniň juda öýlenesiň gelipdir. Men galan ömrümi sallah ýaşap geçirmek islemedim. Ilýa ümsüm boldy we gözüniň gyýtagy bilen Iona seretdi. Men Nensi Meýi çäksiz küýseýärin we eger sen meni gönümelligim üçin bagyşlaýsaň, umuman, Gijeler çydap bolmajak derejede uzyn bolýar. Aýtsana Ilýa, aýalyň nämeden öldi? Ak ganlykdan, ol syrkawlap ýatmady. Bu onuň üçin Hudaýyň ak patasy bolup çykdy. Garaz, ol käbirleri ýaly ejir çekmedi. Ah, ýerdäki ýaşaýyş käwagt şeýle gysga bolýar diýip, Iona bu gowy adamyň gören görgüleri hakda pikirlenip aýtdy. Ýöne eýsem bu bizde ebedi ýaşaýşyň aladasyny etmeklige isleg döretmeýärmi? Elbetde diýip, Ilýa jogap berdi we başyny atdy. Iona bu gyzyl ýüzli dul adama özüniň has ysnyşyp barýanyny duýdy. Oňa ikinji aýal boljak aýal onuň asuda hem söýýän kalbyndan bagt tapar. 24-nji bap. Şenbe günüň daňy asmany çalardyp we buz ýaly sil ýagmasy bilen atdy. Keýpiniň gussalydygyna seretmezden, Lidiýa Liýanyň we Lizzi daýzasynyň işleri bilen Jorjtauna gitmäge isleg bildirdi. Sebäbi ol aslynda öýden çykmagy we ertiriň arassa howasyndan dem almak isleýärdi. Sebäbi kellesi çendenaşa bulaşyp durdy. Ol aýdym aýtma çäresinden soň Jeýk bilen gürleşeli bäri üç hepdä golaý wagt geçende şu wagta çenli Jeýkden hiç hilli habar ýokdy. Ýeri bolýa-la diýip, ol pikir etdi. Hiç haçan soňunda toýa alyp barmajak söýgä ýapyşyp oturmak nämä gerek? Lidiýa täze aýdym aýtma çärelerine öňki dostlary we täze duşuşyklara sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Ol öz ýaşyndaky oglanlar bilen gürleşmäge öňkülerinden has köpräk isleýärdi. Şeýdip özüniň çuň ýürek ýaralarynyň kem-kemden çekilýänini wagtyň geçmegi bilen duýup başlady. Romantik duýgular hakda gürrüň gidende kalby çykgynsyzlykdan syzlaýan bolsa-da, durmuş öz nobaty bilen geçip durýandygyna we öz almaly zadyny alýanyna mundan hiç ýere gaçyp gidip bilmeýändigine ol gaty gowy düşünýärdi. Özüne gelmegiň bir usuly ol şadyýan Meri Rufy we onuň eýjejik bäbejigini baryp görmekde görýärdi. Lidiýa onuň öýüne çagyrylanda özüniň öňki mekdepdäki dosty Karl Notuň dogrudanam özüne perwaýsyz seretmeýändiginiň hakyky şaýatlygyna duş geldi. Karlyň öz eli bilen ýazan Meri Rufa beren çakylygy şol şatlyk bolup hyzmat etdi. Dogrusyny aýtsak, şol hat sebäpli Meri Ruf Lidiýany öz öýüne çagyrdy. Ol bu haty seniň üstüň bilen berdimi? Bu ýagdaýy bilesigelijilik zat saýyp, Lidiýa birazajyk gyzardy. Uzak garaşdyran setirleriň birnäçesini çalt okap çykanda, ol özünden Karlyň Roždestwodan soň şenbe güni özi bilen agşamlyk ýaşlar ýygnagyna bile gatnaşma teklibiniň üstünde pikirlenmegi haýyşt etmegine kalbynyň jümmüşinde hoşal boldy. Lidiýa bu haty Meri Rufa okamaga berende, ol ýeňillik ýylgyryş bilen oňa, Ýeri, näme diýersiň? Baryber, ökünmersiň diýdi. Sen muňa ynanýarsyňmy, doganym? Ol diýseň gowy oglan. Siz öňem onuň bilen şeýle gowy gatnaşykdadyňyz. Onuň özi we dostlary bilen agşamyňy geçirmekde näme erbet zat bar? Hiç hili, ynanaý. Bal atylyp süýjüdilen çaýdan owurtlap, Lidiýa Meri Rufuň Karl babatda aýdan öwgüli sözlerini diňledi we ol sözleri gyzykly hasaplady. Ýöne eger Lidiýa Meri Rufy ýerinde oturtmak islän bolsa, onda oňa öz işi bolmadyk zada burnuny sokmazlygy maslahat bererdi. Lidiýa iň bolmanda özüni täze söýgä taýýar duýýandygy sebäpli onuň maslahatyny almak isledi. Florensiýadaky taryhy merkezde Genrih we Lorien Şwarslar ýagtyly äpişgelerden görnüp duran birnäçe stoly bolan Ziwopisli restoranyna girdiler. Gapyda asylgy duran tagamnama ajaýyp italýan naharlarynyň sanawy bilen özüne çekdi. Köplenç ýagdaýda bu, elbetde, sously makaronlardy. Näme diýseň, ezizim? Girelimi? diýip, Genrih gadymy stildäki jaýlaryň arasyndan egrem-bugram bolup giden dar köçeleriň aňry başyndaky gowuja çola ýerde garbanmakdan ýüz öwürmez diýen umyt bilen sorady. Bolýar, ýör garbanaly. Bu ýer şeýle owadan. Görnüşine görä, Lorien bu ýerde bolýanyna örän şatdy. Genrihiňem ýüregi köşeşdi. Är-aýal restoranjygyň içine girende, olary ýylgyryp duran hojaýyn aýal garşy aldy. Ol olary pejiň ýanyndaky stola alyp bardy. Işdäňiz açyk bolsun. Bu aýal şu wagtjyk maňa işdämiň açyk bolmagyny arzuw etdi. Ýöne mende işdä bolup bilermikä? Mende bu birhili gümana diýip, Genrih pikir etdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, öňünden oýlanylyp taýýarlanyşy ýaly aýalyna özüniň bireýýämki syryny açýança şu ýerde ümsüm hem şatlykly ýagdaýda inçelik hem düşünjelilik bilen bezegli ýerde Genrih özüni oňaýsyz duýdy. Sebäbi özüniň zähmet rugsadynyň betbagytçylykly bolandygynyň mümkindigine düşünýärdi. Italiýanyň ähli şerap taýýarlaýjy etraplaryndan gelen täze we köne çakyrly çüýşeleri perimetr boýunça oturgyçlaryň derejesinde jaýyň bilinden bolup duran tekjedäki inçe aýnanyň üstünde üýşmek bolup durdy. Her stoluň üstünde ýanyp duran şemler bardy. Genrihiň ýiti nazaryny özleriniň aýnadaky keşpleri tutup aldy. Olar miniatura görnüşinde gaýtalandy. Geçmişiň gury görnüşindäki, ýaňy özi we aýaly üçin nahar sargap, Genrih Loriniň garşysynda otyrdy. Ol Lorienden gözlerini aýyrman, göni arkaly oturgyçda arkasyny bermän otyrdy. Indi olary zygyr örtgüli stol aýra salyp durdy. Lorien özüniň gyzyl köýneginde adatdan daşary ajaýypdy we dynman oňa ýylgyryp seredýärdi. Genrih agyr dem alyp, gürläp başlady. Men öňräkden bäri saňa biziň agtygymyz Deregiň binika doglan ogly hakda gürrüň bermek isläp ýörün. Lorien gaşlaryny çytdy. Men birhili saňa düşünemok. Boldy. Ähli ýollar ýapyldy. Indi Genrih taryhyň iň başyndan özleriniň öýünde Liýa Ebersolyň gapyny güýçli kakýan sesi eşidilen wagtyndan başlap bildi. Mundan soň ol özleriniň agtygynyň asfikasiýaly doglanyny, onuň hyýaly ölümi we gudrat bilen direlişini gürrüň berer. Lorien adamsyny asudalyk bilen diňledi. Hemişe bolşy ýaly, adamsynyň gürrüňi akylyny haýran eden bolsa-da, ýüzünde ezýet çekýäniň yzy peýda bolýan bolsa-da, özüne erk etme ony terk etmedi. Genrih Gürrüňini gutarandan soň, Lorien öňe egilip, adamsyny gürrüňsiz mynasyp bolan ýazgarmanyň deregine Derege garaşyp, basgançagymyzda oturan betbagt amiş gyzy meniň hiç haçan ýadymdan çykanok diýdi. Genrih ylalaşýan äheňde başyny atdy. Ol hem muny ýatdan çykaryp bilmeýär. Wah, Genrih, sen bilýärsiň-ä, men mydama şeýle bir zat bolandyr diýip pikir edýärdim. Derek 18 ýaşan güni harby gulluga ýöne ýerden girmedi ahyry. Munuň üçin onuň özüniň gizlin sebäbi bardy. Aýal intuasiýasy Lorien bu wagtyň dowamynda işiň gowy däldigini duýup ýören bolmaly, diýip Genrih pikir etdi. Ol Fanni Mende ekstaýy bilen sanjymlara we her ýyllyk lukmançylyk barlagyna alyp gelende Jeýk Mastyň birnäçe gezek göreniňe ynanýaryn diýdi. Belki şeýle bolandyr diýip, Lorien bu ýagdaýda özüniň gowy häsiýetini görkezip jogap berdi. Soň Lorien näme sebäpden Genrihiň är-aýal Maslara özleriniň ogullarynyň öli dogulandygy baradaky ajy hakykaty aýtmagyň deregine olara bäbejik Jeki berendigi baradaky sorag bilen gyzyklandy. Lorien ahyrsoňy stoluň üstünden elini uzadyp, Genrihiň elini tutýança, ol şol gije gelen kararyna aklanma tapjak bolup, güýjünde baryny edip synanyşdy. Seniň maňa muny aýtmanyňa gynanýaryn. Ikimiz bilelikde, belki, ýerlikli çykalga tapardyk. Görgüli Seýdiniň özüniň goldap biläýjek çykalgasyny tapardyk. Aýalyň özüni asuda alyp barmasy bilen utandyrylan Genrihe sessiz başyny atmadan başga zat galmady. Näme üçin ol şol wagt maslahatyna bil baglap boljak paýhasly aýalyna ýüz tutmadyka? Seýdi hakykaty bilerdi we köp ezýetlerden saplanardy, üstesine-de öz çagasyny özi ulaltmak islärdi. Şeýle hem çagadan ýüz öwürmäniň dokumentini düzüp, takmynan şol wagtlarda çaga dogran bir aýalyň adyndan alşy ýaly Genrik dokumentleri alyp bilerdi. Şol çagany hem soňundan olaryň iň ýakyn goňşulary Den bilen Dotti Notlar aldylar. Sen hetdiňden aşypsyň, Genrih, diýip, Lorien özleriniň barmaklarynyň arasyndan geçip duran ellerine seredip aýtdy. Birden ol garaşylmadyk ýagdaýda aladaly nazar bilen onuň ýüzüne seretdi. Munuň üçin saňa iş kesmezlermi? Ýok diýip umyt edýärin diýip, Genrih aýalyny şeýle agyr ýagdaýa salanyna örän gynanyp, ony köşeşdirmäge synanyşdy. Lorin adamsynyň elini gysyp, gözüni aňra aýlady we ofisant ilkinji buýrulan nahary alyp geleninde, ol gürrüňi indi dowam etdirmek islemeýän ýaly eginlerini gysdy. Genrih agyr dem aldy. Örän giç galma bilen bolsa-da, aýalyna barybir bar hakykaty açdy. Lorien ony bagyşlaýanda-da, iň erbet zadyň özüne öňde garaşýandygyna ol gaty gowy düşünýärdi. Şu günüň ýa-da ertirki günüň özüne näme alyp geljegini bilmän, ol her gün gorkudan ýaňa titräp ýaşaýar. Onuň jenaýatlary hakdaky habar adamlara ýetende bir zat bolar diýip, ol gussa bilen pikir etdi. Genrih gorkynyň joşgunyna erk bermäge synanyşanda sandyrady. Ol şu wagtjyk Santa Mariýa del Forýe kafedral zaboryna gezelenç eden we Mikelanjolanyň aňrybaşy döredijiligini synlap hezil eden Genrih öýdäki hasratlarynyň hemmesini ýatdan çykarmak isledi. Ýogsam munuň sebäpkäri özünden başga hiç kim däldi. Indi Indüşin depesine gaýdyp baranyndan soň, öz öňünde açylan howsalaly perspektiwalaryň hemmesiniň pikirini etmäge birgiden wagt bardy. Iona Get bilen demir ussahanasyndan egin-egne berip işledi. Ýöne Gediň ata nal kakma baradaky sabyrlylyk bilen düşündirip aýdýan sözlerini diňläp, onuň atyň aýaklaryny dyzlarynyň arasynda gysyp arassalaýşyna seretdi. Eger Ionanyň ynamdar işçidigi belli bolsa, onuň özi muňa ynanýar diýen ýalydy. Onda wagtlaýyn işini dowam etdirmegi haýyş edip bilýärdiler. Sebäbi Tomatçy Jo fermada we malyň damagy çalynýan ýerde örän işlidi. Şol sebäpden hem özünden gaýynatasynyň talap edişi ýaly nallama işini edip bilmeýärdi. Demir eredijiniň körügine enjam bilen üfledi Iona deň derejedäki oda saklady we mydama nallama prosesiniň ownuk işlerini synlady. Şol wagtda ol özüne ýakyn adamlaryň şu wagta çenli edýän işlerini göz öňüne getirip, pikirinde atasy öýüne dolandy. Bu gün irden ol Mendi bilen ejesini görmäge baranda kakasyna duş geldi. Onuň gan öýme gözleri we durşy bilen hüžžerip duran daşky keşbi Mendiniň iň gorkunç pikirini tassyklady. Iona Peterden ýakyn wagtlarda nirede bolanyny soramady. Ýöne Mendi onuň öýe juda giç gelenini, özüniňem lül-gammar gelenini pyşyrdap aýtdy. Kakamyň Ybraýyma bolan ýigrenjiniň serhoşlyk bilen saklanylýandygy gürrüňsiz, diýip, Iona pikir etdi. Hakykat hakykatlygyna galýar. Kakasy Ybraýymy bagyşlap we ony hem onuň maşgalasyny kabul edip bilmeýärdi. Peter Mastyň betbagytlygy hut şundady, ýagny öz hasratyny göze görnüp duran çakyra gark etme talaby hut şunda jemlenendi. Men oňa kömek etmegi nähili isleýärin, diýip, Iona pikir etdi. Jeýki yzyna, öýe getirmelidigine kakasy düşünýänçä ýene näçe zatlar bolmalyka? Beýle zat bolarmyka? Eger bolaýanda-da onuň haçan boljakdygyny diňe Hudaý bilýärdi. Ionanyň özi muny bilmeýärdi. Kakasy bilen Ybraýymyň arasynda 20 ýyla golaý mundan ozal emele gelen uçut diňe çuňlaşýardy. Seýdiniň Dorkanyň öýünde geçirilen günleriniň köpüsinden çalaja tapawutlanylýan gündi. Bu ýerde ol arassalama işleri bilen meşgullanýardy. Bu gezek maşgala Ogaýa ştatyndaky Berlinden myhmanlary kabul etmäge taýýarlanýardy. Duşenbe güni otluda Tomaç Jonyň eje tarapyndan bolan garyndaşlary gelmelidi. Stansiýada olary mennoit sürüji garşy almakçydy. Dorkanyň özüni gaty erbet duýýandygy sebäpli Seýdi onuň öýünde syr-süpür etmeklige, hatda diwarlaryny hem plintuslaryny ýuwmaklyga, soň hem myhmanlar üçin öňünden tagam taýýarlamaga geldi. Çendenaşa ýadan Seýdi garly we agaryp duran awtomobil ýolunyň gyrasyndan ýöräp gaýdyp gelýärdi. Ol ýygnanyşykdan boş bolan bu ýekşenbe agşamynda deňinden geçen Sannini ýa-da at arabasyny geçirmezlige çalşyp barýardy. Emma bu gün olaryň hijisem häzirlikçe görnenokdy. Ritmden çykmazlyga çalşyp barşyna ol ogly we onuň işleri hakda pikirlendi. Ýöne onuň sesini eşitmek we ýüzüni görmek üçin ol dünýe malyny berjekdi. Bir ýüregi düşgünç pikir oňa rahatlyk bermeýärdi. Ol Jeýkiň ýene Ogaýo ştatyna gaýdyp gitmegi isleginden gorkýardy. Şeýle bolsa, onda Seýdi eýýäm ony hiç haçan görübem, sesini eşidibem bilmeýärdi. Eger bu şeýle bolsa, onda ol indi öz ogluny tanap bilmez. Seýdiniň deňinden birnäçe at arabasy geçdi. Olaryň hersinde aşyk jübütler bardy. Seýdi göripçiliginiň olaryň söýgüsi bilen öz ýekeligine deňeşdirende hasratynyň ýüzünde bilinmezligi üçin ony basyp ýatyrmaga çalyşdy. Ýoluň iki tarapyndaky tokaý garly dumanda gizlenip duran tutuş garaňky diwar ýaly bolup durdy. Şol wagt gar ýagmasyny dowam etdirip durdy. Seýdi-de kä bir aýagyny, kä beýlekisini gezekleşdirip goýup zordan ýöräp barýardy. Ol Hudaýdan merhemet diläp, onda-da özi üçin däl, Jeýk üçin diläp, sessiz göklere ýüzlenýärdi. Goý, ol haçan hem bolsa bir wagt diňe bir meniň söýgimi däl, eýsem, özüni ulaldýanlaryň söýgüsini duýsun. Birden onuň bokurdagy doldy. Ol aglap başlamaga taýýardy, ýöne özüni saklap bildi. Edil şu pursatda hem kimdir biri onuň adyny tutup gygyrdy, Seýdi! Ol bu sese başyny galdyrmady, sebäbi gulagyna eşidilýändir öýtdi. Onuň hakydasynda gymmatly oglunyň sesi janlanaýdymyka? Ýa-da bu belki onuň geçmişinde köp gezekler bolan aldawçy sesleriň ýene biridir. Seýdi, bu senmi? Bu gezek sorag has gatyrak eşidildi. Ol gaňrylyp seredende, içinde iki adam oturan, haýaljykdan ýöräp gelýän at arabasyny gördi. Ilýa Ýoder. Seýdi arabakeşe gowuja seretmäge çalyşdy. Elinde jylawy tutup, sowukdan ýaňa gyzaran hut şol otyrdy. Salam diýip, ol öz sesi Ilýa ýeter diýen umyt bilen jogap berdi. Belki seni alyp gitmelidir? diýip, ol onuň deňine gelip, azajyk saklanyp sorady. Seýdi sowukdan ýaňa titredi. Ol öýi eýýäm uzakda bolmasa-da, Ilýanyň diňe bir özüni öýüne çenli alyp gitmegi däl-de, eýsem onuň ýanynda hondan bärsi bolup, agaç ýuwdan ýaly bolup oturan Eýlinor Jeýn Piçiniň oturanyna-da düşündi. Ilýa birhili özüni täsin alyp barýar diýip, Seýdi belledi. Ýöne hiç hili başga pikirsiz, hatda öz ýagdaýynda etmeli hereket hakda pikir hem etmedi. Ol diňe sag bol diýip, dul adamyň teklibini kabul etdi. Ilýa arabadan böküp düşdi-de, daşyndan aýlanyp, Seýdä elini uzatdy we oňa çep tarapdan araba münmäge kömek etdi. Ol ellikli elini Ilýanyň eline goýanda, birden ýüregi agzyndan çykara geldi we birden Ilýanyň özüne aýratyn ünüs berýänini anyk duýdy. Ilýa ýanyndaky ýoldaşlaryň ýanynda Seýdi oturýança garaşyp, ýoluň gyrasynda durdy. Ol ýuwaşjadan Seýdiniň Ella Piçiniň kimdigini bilýän bolmagynyň mümkindigini aýtdy. Soň hem öz ýerine gelip, arabany sürdi. Seýdi Ellanyň ýanynda oturanynda näme üçin Ilýanyň teklibini kabul edendigi hakda öz-özüne sorag berdi. Ýogsam bu şeýle-de aňry ýany bilen düşüniklidi. Seýdi özünde şeýle zadyň bolup biljekdigi hakda pikirem etmeýärdi. Sebäbi kalbynyň jümmüşinde özüne erkegiň ünüs bermeli paýyny eýýäm doly aldym diýip hasaplaýardy. Ilýa Seýdä öýüne alyp barmagy teklip etdi we şeýle etmek bilen Ellada aňrybaşy nägileligi döretdi. Bu zatlaryň hemmesinde Seýdi ykbalyň oýnuny gördi, sebäbi her neneň ýagdaý bolanda-da Ilýa agşamy Elinor Jeýn bilen geçirmek isleýärdi. Ilýa we Ella indi eger olar durmuş gursalar özara ýazgarmalar başlanýar. Bu bolgusyz pikirlerden ýaňa ol ýylgyrdy we şobada ony kellesinden çykardy. Oňa, hatda gizlin pikirleri bar bolsa-da, päk ahlakly aýal bolup galmak gerekdi. Ilýa ýoldan saga öwrülip, kakasynyň öýüne alyp barýan garly ýola düşende, Seýdi hoşlaşanynda oňa näme diýjeginem düşünmän pikir etdi. Ýöne Ilýanyň ol baradaky pikiri näçeräk uzaklyga çenli uzap gidýärkä? Ine mesele nämede? Ine-de geldik diýip, Ilýa göni jaýyň arka tarapky gapysyna alyp barýan ýolda arabasyny saklap aýtdy. Ol Seýdä arabadan düşmäge kömek etmek üçin arabadan düşdi-de, basgançakdan birazajyk saklanyp, Seýdi ýürekden minnetdarlyk bildirip, şobada öýüne ylgap gitdi. Bu wagtyň dowamynda Elinor Jeýniň pikir edýän we duýýan zady ony güýçli çekindirýän bolsa-da, ýüregi şatlykly urdy. 25-nji bap. Genrih we Loren Şwarslar on günlük syýahatçylyk gezelenjinden on ýedinji dekabrda, şenbe güni geldiler. Uzak wagtlaýyn uçuşdan ýaňa örän ýadan, ýatylýan otagda goşlaryny dökdüler we biri-birine hiç zat diýmän diýen ýaly agşamlyk naharyny edinmäge oturdylar. Sagadyň, wagtyň üýtgemeginden ýaňa entek özüne gelmedik olar entek gowja garaňky düşmänkä ýagty wagtynda ýatdylar. Ýöne Genrih şobada uklamady. Aýalynyň ýuwaş häsiýeti hem parahatlyk söýüji meýilleri baradaky howsalaly pikirler onuň kellesinden çykmady. Bu häsiýetler oňa Deregiň binika doglan ogly baradaky akylyňy haýran ediji täzeligi galmagalsyz kabul etmäge mümkinçilik berdi. Genrih özüni Loriniň ýekeje-de ýazgarmandygyna we öz aç-açan zadynyň ony gürpbasdy etmändigine düşünende başy çaşdy. Lorien meniň bütin ömrüme pikir eden adamym däl, ol meniň ol barada pikir edýän zatlarymdan has ýokary. Emma ýadawlyk ahyrsoňy. Öz diýenini etdi. Genrih ikirlenip başlady, soň bolsa asuda uka gitdi. Düýşünde ol özüniň döwlen mekge baldaklarynyň labirintiniň içinde çolaşyp ýörenini gördi. Ol gorkup, bu Mekge ýesirliginden çykmaga çalyşdy, ýöne oňa amişleri ýatladýan mekge baldaklary ýapraklaryny gaty ses bilen ygşyldatdylar-da, ony goýbermediler. Çykalga tapman, Genrih ýere gürpüldäp ýykyldy. Eli-de tirsegine çenli täze gazylan gabryň içine gitdi. Seýdi şu pursatda özüniň okap duran hatyny Ilýa Ýoderiň ýazyp iberenini Ella Piçi biläýse, onda onuň muňa nähili seretjekdigi üçin tolgunmaly diýip pikirem etmedi. Ilýa meniň ýanyma gelmek, onda-da ýeke özi gelmek isleýär. Seýdi bu tolgundyryjy täzeligi Liýa bilen paýlaşmagy we Ilýa jogap bermäge gowusy howlukmaly däldigine, özi-de Düýşünde bolsa hem indi özüniň näme etmelidigi barada maslahatlaşmak isledi. Ilýa öz boýundan Seýdi asyljak bolýar diýip pikir etmäge sebäp bermeli däl. Onuň gelmegine aşa tiz razylyk berse Ilýanyň hut şunuň ýaly pikir etmegi mümkindi. Gowusy birnäçe gün garaşmaly we diňe şondan soň ol mylakatly jogap ýazmaly. Ýöne bu onuň bilen duşuşygyň Roždestwodan soňky ýekşenbe gününden ir bolmajakdygyny aňladýardy. Gynansak-da, ol güne çenli giden bakylyk bar. Ýöne Hudaý hemme zadyň öz wagtyny belledi diýip, Seýdi başyna birden bagtyň inenine begenip pikir etdi. Öz ýatýan otagynda ýeke galanda, ol başgabyny çykardy, saçyndan yzly-yzyna şpilkalaryny çykardy we diňe şondan soň ýeňsesindäki topbak saçyny goýberdi. Onuň saçy şeýle uzyndy welin, ol onuň üstünde-de oturyp bilýärdi. Men entegem erkekleriň göwnüne ýarar ýaly derejede eýjejikmikäm? Ol saçyny daramaga we ýaşlykda Liýa bilen köp edişi ýaly elleriniň goýberilen säwliklerini sanap başlady. Taýýarlyk işini gutaryp, Seýdi krowadyň üstünde oturdy we Ilýa babatda aldanmazlyga özüne maslahat berdi. Sebäbi ol bu işi eýýäm uçudyň gyrasyna ýetip görendigine gaty gowy düşünýärdi. Ol dyza çöküp, Hudaýdan özüne akyl bermegini sorady. Soň ýerinden turup, sandygynyň ýanyna bardy. Onuň içinde kiçijik el aýnasy bardy. Ol ony eline alyp, ýüzüniň ýanyna getirdi. Men öz tekepbirligimiň Hudaýyň islegine garşy gitmegine ýol bermerin diýip, Seýdi özüniň aýnadaky keşbine pyşyrdap aýtdy. Men Liýanyň edişi ýaly, Hudaýdan ak pata diläp hereket ederin. Wakalar her neneň bolsa-da, hiç zat Hudaýyň isleginiň ýerine ýetmegine päsgel bermeli däldir. Lidiýa bäş çörek, şol sanda Dorko Sokuň maşgalasy üçin ikisini we Anna üçin birini bişirýänçä, Liýa ejesi ikisi bütin ertiriň dowamynda Lidiýa örän gürleşmek islän bolsa-da, ýekeje söz hem alyşmadylar. Ol Merri Rufuň öýüne myhmançylyga baranyny we Karlyň çakylygy hakda bilende soňundan boýun towlan bolsa hem muňa nähili begenenini ejesine nädip gürrüň bermesin. Jeýk bilen Seýdiniň arasyndaky ýakyn baglanyşyk hakda ozal habar bermändiklerine gaharlanyp hem gynanyp ýören Lidiýa ýüregindäkileriň hemmesini paýlaşmaga mümkinçilik bermeýän diwar onuň bilen Liýa ejesiniň arasynda ör boýuna galyp duran ýalydy. Şeýle-de bolsa, bu duýgularyny wagtlaýynça goýup, Lidiýa çörekleri bilen meşgullandy we işiň arasynda azajyk wagt mundan ozal elinde körpeje Rufini tutup, ony buýsanç bilen bagryna basyşyny we ajaýyp ýegenine bolan güýçli duýgularyň öz ýüregini doldurandygyny ýatlady. Edil şol wagt Jeýk Mastyň hem, edil körpeje Rufi ýaly özüniň ýakyn garyndaşdygyndan ybarat bolan gazaply hakykat ony diýseň tolgundyrýardy. Birden titrän Lidiýa ýeňillik bilen dem aldy. Indi Jeýkiň onuň bilen täze duşuşyklara garaşmaýandygy nähili gowy. Ol mundan başga-da, Jeýk indi özleriniň arasyndaky garyndaşlyk derejesine we töwerekde başga-da gyzlaryň köpdügine, şolar bilen aýdym aýtma çäresine we beýleki ýaşlar ýygnanyşyklarynda tanyşyp bolýanyna düşünip başlanyna begendi. Ol başyny galdyranynda özüne ejesiniň synlaýjy nazary bilen seredip duranyny gördi. Onuň kellesine gerek sözleri geldi, ýöne ol edil dilini ýuwudan ýaly bolup şol sözleri aýdyp bilmedi. Lidiýa, men seni örän gowy görýärin diýip, Liýa aýtdy. Şol wagt onuň gözlerinde ýaş ýalpyldady. Lidiýa ejizlik bilen başyny atyp, öňküsi ýaly dymdy we agzyny öweldip, Liýa ejesine seretdi durdy. Hany men muny ýene gaýtalaýyn, eýjejigim diýip, Liýa ejesi aýtdy. Men hemme zady saňa şo wagtda gürrüň bermänime ökünýärin. Munuň nähili agyr düşenine düşünýärin. Men saňa nähili duýgudaşlyk bildirýärin. Ol Liýanyň öňünde gujagyny açyp, ony berk gujaklanynda Lidiýanyň kiçi kalbyndaky tuty böwsülen ýaly bolup, düşnüksiz tolgunmaly gülki basyp ýatyrylan agy bilen garyşyp, bokurdagyna doldy. Wah, eje, näme üçin men saňa beýle erbet seretdimkäm? Roždestwo eýýäm ýetip gelipdi. Şonuň üçin Iona Piçiniň demir ussahanasynda özüne, näme-de bolsa, iş tapanyna begendi. Indi ol Liýa sowgat satyn almak üçin gazanç edip bilýär, ýöne entek näme sowgat aljagyny bilmeýärdi. Bir wagtlar ol Liýa özleriniň toýuna çenli dubdan bufet ýasamagy söz beripdi. Şonuň üçin ol indi ol ahyrsoňy wadasyny ýerine ýetirmegi makul bildi. Sebäbi ol aýlygyndan stoluň we üçegiň puluny Ilýa berip hem-de Liýa söz beren sowgadyny ýasamak üçin agaç hem reňk alyp bilýärdi. Ýöne bufet ýasamaga başlamazyndan öňürti ol Grashoper jülgesiniň ýepiskopy Simon Lappy tapyp, oňa öz maşgalasynda ýüze çykýan ýagdaýyň abandyrýan howpy hakda duýdurmak gerekdi. Ol işden soň derrew gojanyň ýanyna ugrady. Onuň öýüne baryp ýeteninden soň, Iona gapdaldaky alleýa tarap öwrülende we aty saklanynda, Lapp ýepiskopyň öýünden çykanyny görende begenip haýran galdy. Hany Iona, öýe gir, munuň ýaly sowukda doňan bolsaň gerek, diýip, ol myhmany garşy alanda aýtdy. Oturymly ýepiskop ony Ogaýo ştatyna gideli bäri ýatdan çykarmandyr öýdýärin. Iona hem şunuň ýaly aşa sylanýan adamyň gözegçiligi astynda ruhy taýdan ösenine begendi. Gepi aýlap oturjak däl, diýip, Iona ýepiskop aýalyndan aşhanadan gitmegi haýyşt edeninden soň ýuwaşja aýtdy. Siziň bilen kakam hakda gürrüň etmek isleýärin. Iona elini peje çoýup durşuna öňräk kakasynyň öýüne aşa köp içip, örän giç gelenini hakda Simuna gürrüň berdi. Ýepiskop Maslar bilen Ebersollar maşgalasynyň arasyndaky öňden gelýän gapma-garşylyklar hakda bilýänini, ýöne Peter Mastyň alkogolly içgilere ýykgyn edýänini birinji gezek eşidýänini duýýardy. Muny diýseň gaýgy edýänimden başga saňa aýdara zadym ýok diýip jogap aýtdy. Iona öz gürrüňini Mendiden eşiden we özüniň şaýat bolan zatlary bilen tassyklady. Sebäbi ol kakasyň serhoş ýagdaýdadygyny öz gözi bilen görüpdi ahyry. Spirtli içgileriň kakamy sagdyn kellä hiç haçan edip biljek zatlary etmäge alyp barmagy gaty ahmal. Belki onuň gazaby we bagyşlamak islemezligi ony öz öýkesini çakyra gark etmäge meýilleşdirýändir. Her neneň bolanda-da, ol spirtli içgileri içýär. Bu sebäpli biziň hemmämiz ejir çekýäris. Lap ýepiskop uzyn sakgalyny sypalap diňledi. Eger ol seniň çaklaýşyň ýaly içýän bolsa, onda ol bir zady ýatdan çykarmak üçin içýän bolup çykaýsa, onda men haýran galyp durmaryn. Ýepiskop bir pursatlyk dymdy. Gulak as, Ybraýym Ebersol seniň kakaň garyndaşy ahyry, şeýle dälmi? Has takygy aýtsam, meniň ejem Ybraýymyň merhum aýaly Idanyň garyndaşy. Soň Ybraýym Idanyň uýasy Lizzi Brennema öýlendi. Hä, Lizzi, hawa, birhili tanyş at. Ýadyma düşýär öýdýärin, diýip, ýepiskop gulaklaryny üşertdi. Şol Lizzi hakda geçmişde her hili zatlary ýaňraýardylar. Ýöne Bontreger ýepiskop ikimiz onuň işini derrewjik düzetdik, özem Ybraýym hem Idanyň kömegi bilen. Iona Lap ýepiskopyň näme hakda gürrüň edýänine gaty gowy düşünýärdi. Ol Lizziniň binika gyzy Liýany dogranyny aýdýardy. Bu iki maşgalany ýaraşdyrmak üçin Bu ýagdaýda, ine, näme etmek bolýar diýip pikir edýärin. Bir zat diýmek kyn diýip, ýepiskop aýtdy we edil doga edýän ýaly ellerini gowşurdy. Birazajyk wagtdan soň ol dowam etdi, Bu barada gürrüň edesimem gelenok, ýöne men bir gezek eşitdim, seniň kakaňdan öz pikiriçe Ybraýymyň gyzlarynyň biri muny nädip Aýtsamkam, aý, Haram tohummyşmy, nämemi? Alma öz agajyndan uzaga düşmeýärmiş. Elbetde, ýepiskop alma diýmek bilen Liýany, alma agajy diýmek bilen Lizzini göz öňünde tutýardy. Munuň ýaly zady aýtmaga kakamda hiç hili esas ýok. Ýöne onuň näme hakda pikir edýänini Men bilýärin, diýip, Iona jogap berdi. Şonda onuň ýüzi hem boýny ot alan ýaly boldy. Dogrymy aýtsam, Liýa düýbünden munuň ýaly däl. Ol durky bilen ajaýyp. Kakam hem haçan-da bolsa bir wagt muňa düşüner diýip umyt edýärin. Haçan hem bolsa bir wagt, sen ony aýal edip aljak bolýarsyň diýip düşünmelimi? Lap ýepiskopyň Peter Mastyň sözlerinden hemme zady gaty gowy bilýändigi şübhesizdi. Oňa öýlenjekdigimi size aýdanyma men diňe şat. Iona ýepiskopa birnäçe gezek şübheli seretdi. Ol ýepiskopa bir sorag berjek bolup, birnäçe gezek synanyşdy. Indi hem şonuň ýaly mümkinçilik peýda bolanda ol garaşyp durmady. Belki, siz Indüşin depesinde maňa jeza berlendigini eşidensiňiz? Lap ýepiskopyň ýüz ýüz keşbi gaýgyly boldy. Gynansak-da eşitdim. Belki, maňa muny aýtmak gerek däldir. Ýöne bu oýunlary seniň arkaňdan kimiň edýänini bilýärin. Häzirki ýepiskopyň bilen kakaň. Meniň kakam bilen bilelikde diýýärsiňizmi? diýip, aňry ýany bilen haýran galan Iona ýüzlenip sorady. Gep Ionanyň ene-atasynyň Indüşin depesindäki ýygnagyň agzalary däldigindedi. Oňa diňe Iona ýaşlykda Liýa öýlenmek üçin giripdi. Peter Mast bilen Bontreger ýepiskop onuň arkasyndan mekirlik edýärlermi? Nähili bolgusyzlyk! Belki, muny men aýtmalam däldirin. Şeýle etmek bilen meni hiç zady bilmezlikde saklajakmy? Iona birden özüni aşa gödek duýdy. Size ýalbarýaryn, Men bu işiň jikme-jiklerini bilmeli. Indi bu örän wajyp we soňky ýyllaryň hemmesiniň dowamynda hem örän wajyp bolupdy. Kakam bilen Ybraýymyň arasyndaky duşmançylyk çendenaşa, şonuň üçin indi muňa çydam etmäge hiç hili esas ýok. Sebäbi eger işler şunuň ýaly dowam etse, onda bu diňe erbetleşer. Iona Jeýk hakda gürrüň açmagyň pikirinem etmedi. Ýöne gürrüňiň dowam etmegini isleýäni açyk görnüp duran ýepiskop Iona tarapa egilip, gaşlaryny çytyp we ondan mawy gözlerini aýyrman gürledi. Eger bilmek isleýän bolsaň, seniň kakaň sen Ogaýodan gaýdyp gelen minudyňdan Bontreger ýepiskopyň ýanyna gitdi. Sen Liýa öýlenmez ýaly we agaç ussaçylygy hünäri bilen gazanç etmeziň ýaly, saňa dowamly, möhletsiz sylag möhletini bermegi ýepiskopdan hut kakaň haýyşt etdi. Elbetde, bu Bondreger ýepiskoba peýdaly boldy. Indi Indüşin depesiniň ýygnagynda saňa synag möhleti bellenilenden soň, çydam etmeli bolarmykaň diýip gorkýaryn. Bu zatlaryň hemmesiniň aňyrsynda kakam durmy diýip, Iona gaty haýran galyp sorady. Sen haýyşt etdiň, men aýtdym. Biderek ýer edäýdim öýdýärin. Ýöne men Liýa indiki güýzde öýlenmek isleýärin ahyry. Ine näme üçin öz maşgalamyzy ýaraşdyrmaga çalyşýaryn. Kakaň seniň niýetiňe päsgel bermek başardar öýdýär. Eger sen synag möhletiň hatda ýekeje setirinem bozsaň Indüşin depesindäki ýygnagyň agzalygyny dikeldip bilmersiň. Bu bolsa, seni Liýa bilen nikalaşdyrmaýandyklaryny aňladýar. Sen ol zenan bilen mydamalyk hoşlaşmaly bolarsyň. Ýepiskop agyr dem aldy we başyny silkdi. Ýöne, eger kakyň bilen Bontreger ýepiskop saňa garşy dil düwşen bolsalar, saňa öz niýetiňden yza çekilmegiň we sadalyk bilen olaryň boýuntyrygyna girmegiň gerekdigi gümana. Ine şeýle, ol Iona seretdi. Eýsem, bu seniň maňlaýyňa ýazylanmy? Özüniň kime garşy, öz kakasy bilen bile pikirdeş bolan Indüşin depesiniň ýepiskopyna garşy baş göterýändigine Iona ilkinji gezek akyl ýetirdi. Şu wagtjyk eşiden zatlaryna gynanýan Iona näme-de bolsa wagtlaýynça öz duýgularyny aňyrda goýmaga çalyşdy, sebäbi oňa bu dogruçyl adam bilen ýene käbir zatlar hakda gürrüň etmek gerekdi. Ol elini jübüsine sokup, nämeden başlamalydygy hakda pikir etdi. Şu ýagdaýlarda siziň kakamyň ýanyna yzygiderli baryp durmagyňyzy meniň ejeme we uýama kömek etmezmi? Onda-da bu iş soňa goýulmaly däl. Şonuň üçin sizde mümkinçilik peýda bolan badyna haýyş edýärin. Kakasynyň gutarnykly pese düşmesiniň öňüni almagy ýeke-täk usulynyň ony spirtli içgiden daşda saklamakdygyna Iona düşünýärdi. Ýepiskop Ionanyň maşgalasyndakylary baryp görmäge we Peter Masty uçuda düşmekden saklamak üçin mümkin bolan zatlaryň hemmesini etmäge söz berdi. Iona bu gowy adama minnetdarlyk bildirip, öz at araba tarapa howlukdy. Atyň ýagly we arkasy gara örtülipdi. Ol şony arassalamaly boldy. Hany indi ýöräli, gadyrdanym, diýip, Iona jylawy aldy. Ol gar bilen örtülen çola ýoldan ýöräp gaýtdy we çekgesiniň gataýanyny, eginlerinde we boýnunda dartgynlygyň artýanyny duýdy. Dogrudanam, kakam bilen Bondreger ýepiskop meni Liýadan aýra salmak üçin dil düwşäýdimikäler? Lap ýepiskop bilen bolan gürrüň Ionanyň kellesinden asla çykmady. Öz kakasy ogluna garşy duzak gurýar. Iki mekir tarapyndan ýeke-täk ony niýetinden sowma maksady bilen şeýle agyr synag möhleti oýlanyp tapylypdyr. 26-njy bap. Ertesi gün irden ertirlik naharyndan soň çagalaryny Gediň uly sanisinde mekdebe ugradanyndan we aşhanany ýyldyradyp arassalandan soň Anna ahyrsoňy öz gündeligini asudalykda ýazmak üçin oturdy. Ol howany suratlandyrmakdan başlama kararyna geldi. Ýöne her neneň jan etse-de ünsüni jemläp bilmedi we ýöne bir temadan beýlekisine geçdi durdy. Şonuň üçin bu işi taşlady-da, dalçynly we muskatdan mazaly iki gat tort, şeýle hem şokolad bölekli köke bişirmek üçin aşhana gaýdyp geldi. Bişirme işini gutaranyndan soň Anna ýene özüni ýalňyz duýdy. Soň ýatylýan otagdan Ebersollaryň öýüne seretmek üçin äpişgäniň öňüne bardy. Get bu gün Annanyň kakasy bilen işleýärmikä? Ýa-da belki Tomatçy Jo ýa-da Iona Mat bilen işleýärmikä? Adamsynyň oňa aýtmagyna görä, Iona soňky döwürde gazanç üçin Peýçiniň demir ussahanasynda işleýär. Git, işdekä men Gennerlere gidip bilerin. Bu ýerde pikir eder ýaly zat ýok. Ýogsam, adamyma hormat goýup, birden pikirimi üýtgedäýmegimem mümkin, diýip, Anna pikir etdi. Şundan soň ol iň uly paltosyny geýmäge howlukmaç gitdi. Ol aýagyna gyş köwşüni, eline bolsa örülen ellik geýdi. Ol ýere gitmek üçin Anna kakasynyň at arabasyny almaly bolýardy. Onuň at arabasyny oba ýoluň ahyrynda duranyny göreni gowy boldy. Indi oňa diňe ýodadan oba ýola tarapa aşak düşmek we kakasyndan soramak galypdy. Anna gara batyp, eýýäm aşaklygyna barýarka, mal ýatagynda Gediň sesi eşidildi. Ýöne ol ýerden agsaklap öýi tarapa ugran kakasy çykdy. Men birazajyk at arabada gezelenç etsem bolýarmy? diýip, Anna kakasyndan sorady. Ýöne günortana gaýdyp gel. Men günortandan öň gelerin. Eger hemme zat gowy bolsa, onda men şypa berme sylagyny alyp, hökman günortandan öň gelerin diýip, Anna pikir etdi. Anna Zaharýa hem Meri Enn bilen hezil edip, ýarym sagatlap süýji bulka iýdi, gyzgyn kofe içdi we özi üçin wajyp gürrüňe garaşdy. Ol öňe ylgamak islemedi, ýöne şypa berijilik güýjüniň bir adamdan başga adama nähili berilýändigini bilmek nähili bilesigelijilik zat. Başlamaga çen boldy, ýogsam aýgytlylygy ýitirmegi mümkin. Ýöne esasy zat hakda gürrüňe garaşanda Anna bolgusyz işi edýänine eýýäm intuasiýa bilen düşündi. Zaharýa özüniň enesi we onuň adatdan daşary şypa berme sylagy hakda aýratyn ýyllyk bilen gürrüň berdi. Meniň ejem şypa berme sylagyny öz daýzasyndan, nejis diakondan alypdyr diýip, Zaharýa içýakgyç ýylgyryş bilen ýylgyrdy. Iň bolmanda, bizde şeýle diýilýär. Meri Enn bilýän zatlarynyň hemmesini açyk aýtmak gerek däl diýmek isleýän ýaly bolsa gerek, ol çalaja gaşyny çytdy. Emma Zaharýa gözlerinem gyrpman gürrüň berdi. Genner enemden soň köp gündelik galdy, ýüzlerçe setirler. Öňräk men olara göz gezdirdim we onuň kimiň näçe wagtdan özüne kömek sorap ýüz tutanyny, kimiň tölänini, kimiň tölemändigini we şuňa meňzeşleri sypdyrman ýazanyny tapdym. Ýüz tutmalaryň arasynda köp ruhy çopanlaryň, hatda ýepiskoplaryň hem bolmagy adaty zat. Olaryň bu ýerde gije-gündiz topbak bolup duran wagtlaram bolýardy. Bu habar Anna güýçli täsir etdi, sebäbi onuň özem gündelik döredýärdi ahyry. Seniň şypa berme sylagyny almaga dyrjaşýanyň gaty gowy zat diýip, Zaharýa aýtdy. Ol Annadan beýle tutanýerliligiň sebäbiniň näme bilen başlanýandygyny sorap oturmady-da, diňe onuň ýüzüni ünüsli synlady. Munuň üçin Anna şobada bütin endamynda gowşaklyk duýdy. Onuň gözleri gizlin bir dilde bir zat diýýän ýaly bolup göründi. Muňa Anna titredi. Birden Zaharýa tirsegi bilen stola daýanyp öňe egilip. Sen biziň birimiz bolarsyň. Onuň aýdan sözleri Annanyň gulagynda aýrylman ýaňlandy. Anna Ebersol Piçi, sen şol sylagy menden kabul etmäge taýarmy? Näme üçin onuň gözlerinde beýle ot ýandyka? Anna gorkdy, ol munuň ýaly zat bolar diýip pikir etmändi. Ol mydama erkek tebipden gorkýandygy üçin şeýle bolaýdymyka? Nätanyş güýjüň peýda bolmagy Annany içki taýdan titremäge, örän, hatda ýürek bulanmasyna çenli gorkmaga mejbur etdi. Häzir Zaharýanyň eliniň öz kellesine we egnine degjegi baradaky pikiriň özi ony tas transa alyp barypdy. Ol bu ýere köpden bäri garry Gennerdäki hormat goýup ýören şypa berme sylagyny almaga gelipdi. Ýöne hakykatdan başga zat bolup çykdy. Nätanyş güýçler onuň ruhuny garaňky ýer astyna çekip başlady. Iman dogasy syrkawa şypa berer. Reb ony dikelder. Eger ol günä eden bolsa, bagyşlanar. Ýakup bäşinji bap on bäşinji aýat. Gediň bu Täze Äht hakykatyna ýürekden ynanýandygyna ol eýýäm şübhelenenokdy. Men adamymyň islegine garşy gitdim. Men mähriban, söýgüli Gedime garşy günä etdim diýen pikir onuň beýnisinde ýaňlandy. Ýok, diýip, ol bu sözi zordan aýtdy. Men taýýar däl. Ol birden ýerinden turdy. Ýok, men pikirimi üýtgetdim, diýdi-de, Anna stoluň başyndan aýryldy. Ol hoşlaşmanam arka tarapdaky gapa sary ylgap we ony depip açyp, howla ylgap çykdy. Diňe şonda ol egninde paltosynyň, şarfynyň we elliginiň ýokdugyna düşündi. U-uf diýip, ol ses etdi. Şu wagt Gennerleriň öýüne alyp gelýän ýoluň beýleki tarapynda ol öz adamsyny gördi. Get hyrsyz bolup, ata we araba arkasyny öwrüp durdy. Eý, Hudaý, Anna! Sen bu ýerde näme işleýärsiň? Ýöne Anna gürlemäge ýagdaýy bolmany üçin diňe, Get, seni görýärin diýen äheňde oňa başyny atdy. Anna Gediň suduryny we onuň sesini zordan saýgaryp bildi. Sebäbi gar perdesi şeýle goýudy. Anna onuň yzy bilen kakasynyň, ýagny işçi Sanidäki ýaly sowuk bolmadyk at arabasy tarapa ýöredi. Ol wyždanynyň ýazgarmasyny duýup, ädimsaýyn köp gaýgylandy. Adamsyna gödek nägilelik bildirip, Ol özüni örän pes derejä düşen ýaly duýdy. Beýle zat onda ozal hiç haçan bolmandy. Şol wagt ol özüni Gediň nädip jezalandyrjagyny asla bilmeýärdi. Gulluga hakykatdan mesh edilen adam bolany üçin Amiş adatlaryna laýyklykda adamsynyň ony jezalandyrmaga doly haky bardy. Gyzgyn şokoladly käselere bir çemçeden gaýmak guýup, Liýa bugaryp duran içgili podnosy stoluň üstüne getirdi. Ine-de biz. Lidiýa süýjüje tagamy görüp Liýa ýürekden çykan ýylgyryşy sowgat etdi. Aňry ýany bilen işdäňi açyjy görünýär. Bu birazajyk bizi ýyladar. Nahar wagtyndan adatça oturýan ýerinde oturyp Liýa gyzjagazyna söýgi bilen seretdi. Sen bu gün şeýle rahat görünýärsiň. Lidiýa başyny atdy. Hawa, Jeýke nämeleriň bolýandygy hakda pikir etmäniň wagty geldi. Soňky günlerde ol şeýle güýçli tolgunmany başdan geçirdi. Onuň äheňi ýuwaşady. Elbetde, haçan hem bolsa bir wagt ol özüne gowuja aýal tapar. Eger munuň üçin ol Ogaýa ştatyna gaýdyp gitse, men haýran galmaryn. Lidiýanyň ýüzünde yza gaýtmazak aýgytlylyk görnüp duran bolsa-da, onuň sesinde eşidilýän agyryny Liýa özüne almagy nähili isledi. Täze baran ýerde kök urmak, näme üçin beýle etmeli dälmişin? Bu Jeýk üçin gowy çykalga bolup biler. Eger onuň Seýdiniň ýa-da Maslaryň ýanynda ýaşap bilmejekdigini hasaba alsaň, Lidiýa uludan demini aldy. Mendini küýsemez ýaly. Hawa, oňa Mendisiz kyn bolar, diýip, Liýa gowy görýän adamyňdan aýrylmanyň nämedigini çekip göreni üçin aýtdy. Bu zatlaryň hemmesi bir hili täsin, diýip, Lidiýa aýtdy. Pikirlenip bir gör, bütin ömrüňi ekiztaýyň hasaplap ýören gyzyň aslynda saňa hiç kim bolup çykýar. Eger islese, ol hatda oňa öýlenibem bilýär. Ýöne bütin ömrüňe ýanyňda ulalan adama kim öýlenmek islär? Şol arada seniň söýýän gyzyň daýzaň bolup çykýar. Bu asla kelläňe sygjak zat däl. Ol käwagt özüni çümmükläp, özünden bu zatlaryň düýş däldigini soramak islär. Her näme-de bolsa, mende edil şunuň ýaly zat bolýar. Bilýärsiň, ýöne saňa her neneň kyn düşse-de, sen gökde gaýyp ýörmeli däl. Sen bilen Jeýkiň arasynda nähili ýagdaýlaryň bolup geçendigi hakda pikirlenip bir gör. Ýene-de onuň we maşgalasynyň hasraty hakda pikirlenip bir gör. Ogly ulaldanyňdan soň onuň seniň ogluň däldigini bilmegiň nähilidigini göz öňüne getirip bir gör. Olar gyzgyn şokolad owurtlap, ýürekdeş gürrüňdeşligi dowam etdirdiler. Bu wagtyň bütin dowamynda Liýa Lidiýanyň öz pikirini onuň bilen ine şeýdip paýlaşyp bilýändigi üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Ol Hudaýa çyn ýürekden minnetdarlyk bildirdi. Ionna ýolda Genlerleriň öýüne tarap alyp barýan alleýa eýýäm garaňky düşüp başlanda sowuldy. Ony görüp, ýalňyşlyk bilen Zaharýanyň ýaranlarynyň biri hasaplamasalar bolýar. Bu garaňkyda şu ýere gelme pikiri şeýle şowly boldy welin, ol wagty yza çekip durman, derrew onuň öýüne baryp, arka tarapky gapyny kakmaga töwekgelçilik etdi. Zaharýa oňa salam berdi, Iona hem Zaharýa edil wajyp adam bolan ýaly, onuň syrly, mawuly gözleriniň içinden geçip barýan nazaryny we tekepbir keşpde duran göwresini, şeýle hem birgeňsi hereketini duýmany bilmedi. Bu öýde zerur bolanynda köp wagtlar durmak islemän we hojaýyn bilen aşhana goşulyp duran jaýda gürleşenini gowy görüp, Iona Zaharýanyň aşhana geçip, bir käse gara kofe içme teklibinden mylakatlylyk bilen boýun towlady. Bu ýere kiçi çagalaryň sesleri we Zaharýanyň aýalynyň ýuwaşja sesi gelip durdy. Gennerler maşgalasynyň agşamky gürrüňdeşligine päsgel bermezlik üçin Iona gönümellik bilen Zaharýadan öz ýanyna kakasynyň Peter Mastyň gelip gidendigi hakda sorap başlady. Ol bu ýere yzygiderli gelýärmi? Zaharýa uzak dymyp durman başyny atdy. Arkasyny we galan zatlarynyň hemmesini bejerdýär. Şeýle hem seniň bilen eýle-beýle zatlar hakda gydyrdaşýarmy? O, biz birje bulgur çakyryň başynda oturmagy gowy görýäris. Görnüşine görä, Zaharýa hakykaty gizlejegem bolmaýardy. Meniň kakam spirtli içgä özüni aldyrypdyr öýdýärin. Şonuň üçin senden haýyş edýärin, onuň erbet endiklerini beterleşdirme, oňa çakyram, wiski-de hödür etme. Zaharýa sesli dem alyp, degişme bilen ellerini giň döşüne goýdy. Bolýar, eger isleseň, indiden beýläk oňa diňe kofe hödür etjek. Bu jogapdan çen tutsaň, Zaharýa Peter Mastyň ogluna egilişik etmegi onçakly islemedi. Bu ýerde güler ýaly zat ýok diýip, Iona aýtdy. Seni sözüňde tutaryn, diňe kofe. Bu sözlerden soň Iona hoşlaşyp we howlugyp basgançaklardan ylgap düşdi we uly höwes bilen gijäniň arassa howasyndan gursagyny dolduryp dem aldy. Onda entägem Zaharýa beren sözünde durar diýen umyt bardy. 27-nji bap. Dul erkek kişi bolan Ilýa Ýodoryň howlusyndaky mal ýatagy babatda Bondreger ýepiskobyň aýratyn tabşyrygynyň bardygyny Iona bilen Jeýk diňe onuň öýüne göçüp gelenlerinden soň bildiler. Ilýa mal ýatagynyň bir bölek ýerinden agaç işläp bejerýän ussahanajyk gurmaga rugsat berlipdi. Munuň ýerli Amiş üçin üýtgeşik tapawudy ýokdy. Sebäbi Ilýa köpden bäri Ogaýo ştatyndaky bir ýygnagyň. agzasydy we näme bolanda-da Indüşin depesinde mesgen tutmak niýeti ýokdy. Bufeti soňky birnäçe günleriň döredijilik zähmetiniň önümi bejerip bolýanyndan soň Iona doly kanagatlanma bilen ellerini döşüne goýup, ajaýyp mebelden yza çekildi. Roždestwonyň öň ýanyndaky şenbe güni günortan sagat iki töweregidi. Hakykatdan ajaýyp sowgat diýip, ol ümsümlikde aýtdy. Liýanyň özi ýaly ajaýyp. Gapy kakyldy welin, Duýdansyzlykda çykan sese Iona hatda titräbem gitdi. Ol yzyna öwrülende äpişgeden Gedi gördi. Ol çekinjeň ýylgyryş bilen oňa elini bulady. Bu ýer ýapyk däl, ýöne gapy doňan bolaýmasa diýip, Iona gygyrdy we ýol ugruna aýagy bilen agaç gyryndylaryny süpürip, kynlyk bilen açylýan gapyny açdy. Salam diýip, Ged ünüssiz aýtdy. Biz köpden bäri seniň bilen ýüzbe-ýüz gürleşmedik. Men seni görenime örän şat diýip, Iona jogap berdi. Ged Ilýanyň ussaçylyk gurallaryna we bufete gözüni aýlady. Sen bu ýerde bir zatlar ýasaýarsyňmy, Iona? Gelejekki aýalyma roždestwo sowgadyny. Ged başyny atdy we sakgalyny sypalap başlady. Ýepiskopymyzyň muňa nähili seretjegin-ä bilemok. Bu ýerde hiç hili düzgün bozma göremok. Ýöne men barybir ýepiskopdan rugsat soramalydym. Iona nerwileriniň nähili dartgynlaşýanyny duýdy. Men munuň sowgatdygyny aýtjak boldum. Bu göze dürtülip dur-a. Hemme zat gowy bolar. Bu ýerde Ilýa Ýoderiň öýünde ýaşamak seniň üçin duranja lezzet ýaly-la. Iona bu ýere Jeýk bilen Ussahana üçin gelmändigini Gede düşündirmek nähili isledi. Ionanyň diri material, ülje, dub, grek hozy, kerkaw we kedr agaçlary bilen işlemegi ýürekden isleýänine jedel ýokdy. Islendik agaç onuň nazaryny özüne çekýär, ullakan zatlary ýasamagy meýilleşdirýär. Ýöne näme diýse-de, synag möhletiniň dowamynda ol öz gyzyklanmasyndan el çekmäge, gazanç üçin, lezzet üçinem, agaç ussaçylygy käri bilen meşgullanmazlyga söz beripdi. Bu zatlaryň hemmesi ol Indýuşin depesindäki ýygnagyň göwnünden turmak, ahyr netijesinde hem Liýa Ebersola öýlenmek üçin edipdi. Sen maňa özüň synag möhletiniň şertini bozanyňy ýepiskopymyza aýtmakdan başga saýlaw goýmadyňmyka diýip gorkýaryn. Onda-da men gaýgy edýärin diýip Ged aýtdy. Iona bu işi gizlin saklamagyny sorap Gede ýalbardy. Ol Indüşin depesiniň ýygnagyna beren öz wadasyny asla ýatdan çykarmady we Ondan umuman ýüz öwürmekçi bolmady, diňe Roždestwoda Liýa sowgat etme islegine hötde gelip bilmedi. Düşnükli, diýip, ol gysgajyk gürledi. Umuman, eger oýlanyp görse, onda gowusy onuň ýanyna özüň git-de, bu iş hakda oňa aýt. Şonda munuň netijesi kyn bolmaz. Näme diýsene, Erbet pikir-ä däl. Şu güne çenli Iona eger bu ýerde, Lankester okrugynda, işleri asla oňuna bolmasa, onda Liýany özüne Ogaýo ştatynda durmuşa çykmaga yryp bilerin diýip pikir edýärdi. Dogry, bu kararyň yzynda onuň öz ýygnagyndan kowulma meselesi görünýärdi. Bu bolsa, elbetde, boljak zat däldi. Liýa Lidiýa hem Eýb şeýle hem beýleki doganlary we kakasy bilen ýakynlyk baglaşygyny şeýle gymmat hasaplaýardy welin, onuň haçan hem bolsa bir wagt Iona bilen ylalaşjagy gümanady. Iona bu bolgusyz karary teklip ederden Liýany juda güýçli söýýärdi. Şol sebäpden hem şu wagt özünde başga hiç hili saýlawyň ýokdugyna diýseň gowy düşünýärdi. Bu çykgynsyzlyga düşmekligem onuň durmuşyny zäherleýärdi. Ged öýüne ugranda syrgynly gar gaýmasyny ýüzugra ýatlady. Ine, her gün şunuň ýaly erbet howa bolýar. Seret, Yzyňa gaýdanyňda seresap bol. Get giden badyna Iona howanyň erbetdigine garamazdan possunyny we şarfyny almaga gitdi. Ol geýnenden soň Sannini ata goşdy. Sebäbi arabada Ilýa bilen Jeýk dostlarynyň öýüne myhmançylyga gidipdiler. Öz-özüni şugullamak üçin howanyň gowlaşaryna garaşyp oturmagyň manysy ýok diýip, ol pikir etdi. Iki tarapy gar tümmeklerinden doly bolan garly ýol doňup durdy. Gar üýtgeşik tans edip ýagdy. Gazaply ýel buz kristaljyklaryny onuň ýüzüne urup, 20 minutlyk ýoluň dowamynda ýoluň görlüşini nul derejä ýetirdi diýen ýaly etdi. Iona yzyna öwrülmek isledi, ýöne ol bu islege tabyn bolmady. Sebäbi ýepiskobyň agtygy Luka bilen onuň aýaly Noýeminiň goňşusy bolup, garryja aýal bilen ýaşaýan ýepiskopyň öýüne çenli bäş minutlyk ýol galypdy. Geçmişde, ýagny Rumyş-Peringa döwrüne gadam basanlarynda, Noýeminiň Seýdi bilen iň ýakyn jora bolandyklary Ionanyň ýadyna düşdi. Şondan soňky ýyllarda Noýeminiň gürrüňsiz Amiş ýygnagynyň gadyrly hem wepaly agzasy boldy. Mundan başga-da, soňky döwürlerde Seýdi şonuň ýaly boldy. Bondregeriň öýüne alyp barýan ýoly öwrülende Iona öýe ýetmegine on ädim galýança gar syrgynynyň içinde ýoly zordan saýgardy. Men ýepiskopa bufet hakda aýdaryn-da, soň Ilýanyň öýüne giderin diýip, Iona özüni köşeşdirdi. Atyny gazyga daňanyndan soň, Iona agyr ädimläp, öýüň girelgesi tarapa ýöredi. Şol wagt ol birden kalbynda ör boýuna galan gahara döz gelip bilmeýändigini duýdy. Bontreger ýepiskop we öz mähriban kakasy tarapyndan nähili kemsidilmä sezewar bolanyna düşünende, gahary wulkan kimin atylara geldi. Pikir edip bir gör-ä, ol ikisi oňa garşy dil düwüşipdirler. Eger ol özüni ele alyp köşeşmedik bolsa, onda soňundan diňe ökündirjek sözleri aýdardy. Şonuň üçin Iona ýepiskopyň gapysynyň öňünde azajyk saklandy-da, sowuk howadan birnäçe gezek dem alyp, diňe şondan soň gapyny gaty kakdy. Gapynyň kakylan sesine taýaga daýanyp ýöreýän küýküräk bir garry aýal Bontreger ýepiskopyň aýaly çykdy. O, Salam, Iona! Aýalyň gözleri çişdi we gyzyldy. Seniň erbet habaryň barmy? Ol başyny iki ýana ýaýkady we aglap başlady. Sen ony tapdyňmy? Kimi ony? Hudaý meniň adamymy halas et we gora. Ol bu syrgynyň içinde nirededir bir ýerde azaşandyr. Iona aýalyň çakylygy bilen içeri girdi. Men onuň ýanyna bir minutlyk gelipdim. Elbetde, ony öýünden taparyn öýdüpdim. Garry aýal Iona ünüsli seretdi. Onuň bu oglan hakda soňky ýyllaryň dowamynda adamsyndan erbet zatlary eşidendigi gürrüňsizdi. Garyň tupan turuzyp ýagyp durandygyna seretmezden, ol birnäçe sagat mundan ozal bir ýere gitdi, ýöne ony eýýäm gözläp ýörler. Ol agsaklap ýöräp, pejiň ýanyna bardy-da, çäýnegi aldy. Belki birje käse gyzgynja kofe içersiň, birneme ýylarsyň. Ýok, sag boluň, gowusy men gideýin. Iona gapyny açyp, öý eýesine elini salgap hoşlaşdy. Eger ýepiskop azaşan bolsa, onda men ony gözleýjilere goşulmaly. Ah, nähili merhemet! Bu syrgynly gije Seýdi özüniň ýyljajyk jaýynda bagtyýar bolup otyrdy. Öý işleriniň hemmesini edip bolanyndan soň, ol pejiň ýanyndaky halynyň üstünde ornaşykly oturyp, ejesiniň köneje mukaddes kitabyny okaýardy. Ol Köne Äht kitaplaryndaky söýgi baradaky, aýratynam, Yshak bilen Rebeka hakdaky wakalary gowy görýärdi. Ine, şu wagt hem ol Mukaddes Kitabyň söýüşmeler we nika baradaky hekaýatlaryny okap, ýene arzuw edýärdi. Eger Hudaý halasa, men ýene durmuşa çykaryn. Ol Yshak bilen Rebekanyň durmuşy hakda pikir etdi. Waka oba ýerinde bolupdy. Bu duşuşyga gelinlik düýeli gelipdi. Rebekanyň ýüreginde näme bardy? Ol näme hakda pikir edýärdi? Ony özüniň Yshaga nähili gelişjekdigi ýa-da hatda owadan hem bolup görünmeýändiginiň mümkindigi hakdaky pikir tolgundyrdymyka? Ol haçan hem bolsa bir wagt erkegiň gujaklamagyny arzuw etdimikä? Seýdi söýgüli adamsy mylaýym gujaklanda özüni nähili bagtly saýýandygyny ýadyna saldy. Seýdi bu bulaşyk hem baglanyşyksyz pikirlerden ýaňa doňan ýaly bolup galdy we Ilýa hakda pikir etdi. Ol ony agşam däl-de, gündiziň güni öýüne çenli ugradanyny ýatlaýarmyka? Seýdi indi özüniň nähili erbet tolgunýandygyna garşy çykyp bilmedi. Özleriniň gelejek duşuşygynyň Roždestwodan soňky şenbe bolmalydygy sebäpli, ol Ilýa Ýodere töweregine kružawa aýlanan otkrytka ýazmagy makul bildi. Hawa, men Ilýa ýakymly bir zat etjek. Pejiň ýanynda gowuja ornaşyp, Seýdi Yshak bilen Rebekkanyň nikalaşmagyny ýola goýmak üçin edilen zatlar baradaky kalbyňy tolgundyryjy hekaýaty ýene okajak bolup, Musanyň Töwratynyň birinji kitabyna gaýdyp geldi. Iona Bondreger ýepiskopyň agdarylyp ýatan at arabasyna onuň öýüne baryp gaýdanyna bir ýa-da bir ýarym sagat geçeninden soň tapdy. Ol ýollardaky gar üýşmelekleri sebäpli agdarylypdyr. Sanide bolany üçin ol Hudaýa şükür, zordan geçilýän darajyk maşyn yzyndan sowlup geldi. Indi ýollar şonuň ýaly bolupdy. Ine, ol birazajyk wagtlap gar üýşmelekleriniň örän täsin görnüşlerine üns berdi. Beýleki gar tümmekleri ýaly onçakly beýigem däl, şeýle-de bolsa, tokaýyň gazaply ýeliniň öwüsdiren gar üýşmeginiň ak fonunda beýlekilerden az tapawutlananokdy. Gaty erbet duýgy Ionany aty saklap, şol ak tümmejige tarap ylgamaga mejbur etdi. Ol ýere baranyndan soň, Iona çalasynlyk bilen ýapyşgan gary dörjeläp başlady. Onuň aşagyndan Iona kül-peýkun bolan at arabany tapdy. Garry ýepiskopy-da, atyny-da tapmansoň, Iona çykgynsyz ýagdaýa düşdi. Şeýle-de bolsa, ol araba zeper ýetişiniň häsiýetinden çen tutup, çaknyşma bolupdyr. Onda-da awtomobil yzdan gelip urupdyr diýip, çak edip gözlegini dowam etmegi makul bildi. Ionanyň ýüregi birneme köşeşdi, sebäbi onda umyt döräpdi. Maşynyň sürüjisi ýepiskopa kömek edendir we zerurlyk ýüze çyksa, ony keselhana alyp gidendir. Eger şol sürüji Englişer goňşularyndan biri bolsa, hemme zat takmynan şeýleräk bolandyr. Ýöne başga bir tarapdan Englişerleriň haýsysynyň munuň ýaly gaýly howada maşynly bir ýere gidip biljekdigi Ionanyň kellesine-de gelmedi. Şeýle-de bolsa, ol ýüzi, elleri we aýaklary üşäp doňara gelýänçä gar tümmegini gazady. Gary elleri bilen köwüp durşuna Iona munuň dogrudanam okrugdaky baş gullukçynyň arabasydygyna nähilidir bir subutnama tapmak isledi. Ine, ahyrsoňy ýepiskopyň adynyň baş harpy ýazylan gyzyl termosyň üstünden baranda Iona özüniň şeýle tutanýerlilik bilen gözlän zadyny tapdym diýen netijä geldi. Indi ol gözlegini bes edip bilerdi. Ony beýle etmekden saklan ýeke-täk zat ýaraly, ýöne entek diri ýepiskopy tapma mümkinçiliginiň bardygydy. Iona öz aty tarapa gitdi. Ol şol ýere barýarka ýolunda nämedir bir zada büdredi. Belki, döwlen arabanyň bir zadydyr. Ol egilip, gar tümmegini gazap başlanda we doňan ýaly bolup galdy. Onuň öňünde Bondreger ýepiskopyň özi gapdallaýyn ýatyrdy. Ony görende Iona bütin durky bilen titredi. Ýöne. Näme-de bolsa, pulsuny taparyn diýen umyt bilen onuň damaryny ellemäge güýç tapdy. Ýöne onuň öňünde doňup galan Hudaýyň hyzmatkäriniň jesediniň ýatandygyna şobada göz ýetirdi. Ol ýekeje sekundynam ýitirmän, ony Ilýanyň Sannisiniň ýanyna süýräp alyp bardy. Bar güýjüni jemläp, ýepiskopyň jesedini asmana, göklere bakdyryp ýatyrdy. Yzyna gaýdanda, tapdan düşen at aýaklaryny zordan süýräp, Sannini Bontregeriň öýüniň ýanyna alyp gelýänçä, Ionanyň özem tas doňup galypdy. Biziň çalşyp bolmajak ýepiskopymyz, Roždestwo üç gün galanda o dünýä gitdi. Şol gazaply agşam nämäniň bolandygyny anyk bilmäge hiç hili mümkinçilik ýokdy. Şonuň üçin Iona her neneň haýran galsa-da, her neneň gynansa-da, merhumy näsag aýalyna eltip bermäge borçludy. Gözedürtme garaňky we rehimsiz tupan ony heläk etmäge çalyşýan ýalydy. Şonda ol Hudaýy çagyrdy. 28-nji bap. Ýepiskopyň pajygaly ýagdaýyň netijesinde ölendigi baradaky habar Indüşin depesindäki amişleriň hemmesine ýetirmek, soň hem ony jaýlama çäresine gurnamak gerekdi. Gar bolsa şol petdeläp ýagyp durdy, ýagyp durdy. Şol sebäpden hem ýepiskopyň ölüminden soňky ilkinji günler ýollardaky gar tümmekleri bilen göreçlerden doly boldy. Onuň jaýlanan güni güneşli hem düýbünden şemalsyz boldy. Tupan doly ýatan ýalydy. Jorjtaunyň we Indüşin depesindäki adamlary ýas ýygnanyşygyna akym bolup gelýärdi. Iona Simon Lap ýepiskopy Bontregeriň öýüniň girelgesinde garaşyp duran doganlarynyň arasynda-da, tabydyň ýanynda-da duranlaryň arasynda-da görmedi. Munuň deregine Iona Ged ruhy çopana duş geldi we merhumy hoşlaşmak üçin jaýyň öň tarapky uly eýwanyna alyp çykýançalar onuň bilen gürleşdi. Bu ýerde Ged mümkinçilikden peýdalanyp Iona minnetdarlyk bildirdi. Öz janyňa töwekgelçilik edip ýepiskopy gözlemäge gitmek bilen sen Iona gowy hem adamkärçilikli iş etdiň. Iona bolsa synag möhletiniň käbir ýagdaýlaryna seretmezden öz ýygnagynyň ýiten ýepiskopyny gözlemäge borçly bolandygyny aýtdy. Aslynda, näme diýseňem ol Bontreker ýepiskopy erbet görmeýärdi. Seniň bufet ýasanyň barada men ýekeje sözem, umuman hiç kime ýekeje adama hiç zat aýtmadym. Iona begendi. Men-ä pikir etdim, seniň ol bufeti satyp gazanç etmek islemändigiň düşnükli. Öz gelejekki aýalyň roždestwo sowgady. Ine, seniň bar düşnükli hem ýönekeý niýetiň. Gediň agzyndan bog çykyp, haýaljykdan ýokary galdy. Umuman, meniň pikirimçe, seniň synag möhletiňi golaý wagtda doganlaryň maslahatynda ara alyp maslahatlaşmak gerek. Hudaýa şükür, ahyrsoňy gowy habar eşitdim diýip, Iona pikir etdi. Sag bol. Bu aňsat iş. Minnetdarlyk bildirmek gerek däl diýip, Ged oňa gara şlýapasyny bulap, Ionanyň ýanyndan aýryldy. Ahyrsoňy Iona we Ilýa üçin uzaga çeken we ýadadan gün gutardy. Olar ýepiskopyň patasyndan gaýdyp gelenlerinde peçdäki ot çalaja ýanyp durdy. Eýýäm giçdi. Ýatmaly wagty bolupdy. Ýöne Iona Jeýkiň duýgularyny aýdyp içini döküşini, ýagny üstünde oýlanyp az wagtyny geçirmedik, ýöne diňe şu wagt aýdan zatlaryny aşhanada oturyp diňledi. Ol Seýdi bilen duşuşmak isleýärdi. Atasy öýünden kowulmanyň ajy hasratyny ejesi bilen gatnaşyklary ýola goýma baradaky yranmaz karara öwrülen ýaly ol bu barada şeýle yhlas bilen aýtdy. Jeýk özüniň gara saçlaryny sypalady. Sen nähili pikir edýärsiň, eger meniň doglan gijäm Seýdi meniň. Ölmän galanym bilen bolsa, onda meni hiç kime bermezmidi? Jeýk Iona görmeýän ýaly bolup seretdi. Pikirlenip bir gör, eger meni öz ejem ulaldan we terbiýelän bolsa, onda hemme zat gowy bolardy. Sen näme üçin muny menden soraýarsyň? Jeýk dokalan hala gözlerini dikdi, soň hem gürläp başlady. Meniň näme diýjek bolýanyma sen näme düşüneňokmy? Sen onuň uýasy Liýany söýýärsiň, ol bolsa päk ýürekli zenan, Eýb bilen Lidiýany edil öz çagalary ýaly ulaltdy. Şonuň üçin Seýdide-de Liýanyňky ýaly duýgular bardyr diýip pikir edýärin. Jeýk dymdy we gaşlaryny çytdy. Men azajyk hem bolsa şonuň bilen gürleşip biläýsedim. Jeýk bu ýerde Ilýanyň öýünde maşgala roždestwo saçagynyň we adaty sowgat alyş-çalyşynyň gaty erbet ýetmezçilik edýäni üçin şeýle diýýärmikä diýip Iona pikir etdi. Diňe Mendi ony Roždestwoda görmek isleýändigini aýtdy. Ýöne Iona çagyrylmadyk myhman hökmünde öýüne barmasa gowy bolar diýip hasaplapdy. Bu doňakçylykly gyş gijesinde Iona-da Jeýk ýaly özüni birazajyk öwzarsyz duýdy. Ertir men Liýa bilen duşuşýaryn. Men ondan seniň Seýdi bilen duşuşmagyň hakda näme pikir edenini sorap biljek diýip, Ioni teklip etdi. Öňe gelende Jeýk tas oturgyçdan ýykylypdy. Şeýlemi? Beýle bolsa men özüme timar bereýin we iň gowy geýimlerimi geýeýin. Seniň özüňe timar berjegiňe şübhelenemok, ýöne juda ir begenme, Munuň ýaly gysga wagtda gürleşip boljagy gümana. Men bolsa Roždestwonyň öň ýanynda seniň ýüregiňi gysýanyny görmek islämok. Seýdiniň meniň bilen duşuşmak isleýänine men ynanýaryn. Jeýk ýerinden turup, äpişgäniň öňüne bardy. Nähili adatdan daşary ajaýyp gün! Sabyrsyzlykdan ýaňa ýanyp barýan jigisine näme diýjegini bilmän, Iona ýerinden turup, äpişgäniň ýanyna bardy-da, ýyldyzlara seredip başlady. Munuň ýalňyşlyk bolmazlygy üçin Hudaýa dileg edýärin. Jeýk bu ýerde hiç hili ýalňyşlygyň ýokdugyna doganyny ýürekden ynandyrjak bolup başlady. Sen nädip düşüneňok, erbet zatlaryň hemmesi geçdi, indi hemmesi täze, Ikinji Korintoslylar bäşinji bap on ýedinji aýat. Ýöne diňe erbet zatlar däl, diýip, Iona sylag, ebedi şatlygy almaga giden Bontreger ýepiskop hakda pikir edip pyşyrdady. Ertirlik naharyna ilki bilen Eýb geldi. Liýa hem ony ýürekden ýylgyrmak bilen garşy aldy. Seni Roždestwo bilen gutlaýaryn we saňa Reb Hudaýdan gowy zatlaryň hemmesini dileýärin. Saňa-da şolary dileýärin, eje jan, diýip, Eýb aýtdy-da, Liýany ýaňagyndan ogşamak bilen haýran galdyrdy. O, wafliniň ysy geldi. Hawa, gyzgyn toşaply ýa-da, eger isleseň, gaýmakly şokoladly wafliniň ysy geldi. Bu ýerde saýlar ýaly zat ýok, olaryň ikisinem iýýärin, diýip, Eýb stoluň başyna geçdi. Kämil hem doly bolup, hiç bir ýetmezimiz bolmaz ýaly. Çydam işiňi kämil etmelidir, diýip, Liýa ýylgyrdy. Sen meniň tanaýan adamlarymyň iň sabyrlysy. Eýp ýabak bilen pyçagy alyp, stoluň üstünde goýdy. Men seniň gören görgüleriň ýarymynam göremok, eje. Ýöne uzakly gije seniň roždestwo wafliňe garaşdym. Ýeri, öz ajaýyp oguljygyňa nädip ýok diýip biljek? Bolýar, hany hezil edip iýmäge başlaber diýip, Liýa aýtdy. Eje, sen degişeňokmy? Meniň çydamlydygymy barlajak bolýanyňy aýdaý-da! Liýa ýene bir gyzgyn waflini alyp, ony ullakan metal podnosa goýdy. Bäşe çenli sana-da, soň birje bölek böl. Indi aýt, meniň şokoladly oňarypdyrynmy? Eýb haýran galma bilen gözlerini gyrpdy. Eje, şokolad öte köp bolmaýar. Ýeri bolýar, bar-da, kakam bilen Lizzi daýzamy we Lidiýany çagyryp gel. Roždestwo ertirliginiň eýýäm stoluň üstündedigini aýt. Liýa Eýbi gözleri bilen ugradyp, bu günüň nähili ajaýypdygy hakda pikir etdi. Ol birnäçe sagat geçenden soň öz aşygyny görjekdigini bilýärdi. Şol sebäpli-de diňe bu ýakymly öňden duýmanyň özi-de Liýanyň ýüregini güýçli urmaga mejbur etdi. Liýa Ionanyň Ebersollaryň öýüne alyp barýan ýolda uçup diýen ýaly gelýän at arabasyny gördi. Demi tutulan ýaly boldy. Iona eýýäm geldi. Ol begenjini gizlemäge çalşyp, basgançakdan aşaklygyna ylgady, ýöne başarmady. Näme etjek-dä? Gir, oglum, gir, diýip, Ybraýym arka tarapdaky gapyda Ionany garşy aldy. Liýa saňa jaýyň öň tarapyndaky otagda garaşýar. Liýa diňe şu sözleri düşünip bildi. Ýöne kakasynyň soň birnäçe salamlaşma sözlerini Lizzi daýzasy hem aýdanda ol eýýäm hiç zat eşitmedi. Köp wagt geçmänkä Iona giň otagyň gapysyndan girdi. Bu ýerde adam kän däldi, ýöne aşhanadaky ýaly ýylyjajygam däldi. Iona Liýany görüp, oňa tarap ylgady we ony berk gujaklady. Şöhratly Roždestwoň bilen, söýgülim! Seniňem Roždestwoň bilen, Iona! Iona özlerini hiç kim görmez ýaly, Liýany gyra çekdi we ýylgyryp, onuň elinden tutdy. Meniň seni diýseň göresim geldi. Men saňa garaşylmadyk sowgat taýýarladym, ýöne ony görmek üçin sen meniň bilen gitmeli. Nirä gitmeli? Howlukma, bilersiň. Liýa başyny atdy, ýöne edil ýaşajyk gyz ýaly tolgunyp, onuň garaşyp biljegi gümanady. Nämedigini çalaja aýdaýynmy, diýip, Iona ony öjükdirdi. Men dogrudanam garaşmaly boljakmykam diýip pikir etdim. Sen näme maňa tapmaça bermekçimi? Ýok, men seni bütin ýüregimden söýýärin, şonuň üçin hemme zat hakda gizlemän aýdaryn. Liýanyň ýüregi tolgundy, ýöne ol gürledi. Hany ýör, pirogymyzy göreli bakaly. Özüniň sabyrsyzlyk bilen garaşmaga taýýardygyny görende, ýüzünden Ionanyň lapykeçlik bolandygyny görüp, Liýa özlerinden Lizzi daýzasy we Seýdi bilen bişiren iň tagamly pirogynyň birini görse, hemme zady unudar diýip pikir etdi. Olar maňyzly, almaly, kädili, limonly we şokoladly gaýmakly piroglardy. Göwnüň isleýän zatlaryň hemmesi bar. Şonuň üçin Liýa Ionanyň elinden tutup, ony yzy bilen aşhana alyp gitdi. Olar deserti eýýäm ikinji we üçünji gezek iýip oturan we munuň bilen birlikde beýleki süýjülikleri-de dadyp oturan beýleki maşgala agzalaryna salam berdiler. Soňrak agşamky sagym wagty gelende kakasy Eýb we Lidiýa dagy ötünç sorap mal ýatagyna gitmekçi bolýandyklaryny, Iona Liýa bilen gezelenç etmekçidigini aýtdy. Liýa ýerinden turup, Lizzi daýzasyny we Seýdini ogşady. Soň hem ýyly odýalyny we üstki geýimlerini alyp, magşugynyň yzyna şatlyk bilen düşüp, howla tarap ýöredi. Ilýanyň öýüne barýan ýolda Iona ýepiskop bilen duşuşmaga giden güni bolan wakalary Liýa gürrüň berdi. Ol töwekgelçilikli gözlegleri, ahyr netijesinde hem olaryň pajygaly netijesini gürrüň berende, Liýa çyn ýürekden oňa duýgudaşlyk bildirdi. Iona edil şol gazaply synagy täzeden başdan geçirýän ýaly başyny ýaýkady. Onuň at arabasyny maşyn urupdyr diýip pikir edýärsiňmi? diýip, Liýa haýran galyp sorady. Indi muny bilip bolmaýar, hemme zady gar alyp gitdi. Iona Liýanyň egninden gujaklady. Ýöne häzir Mesihiň Roždestwosy, şonuň üçin, meniň ezizim, gel bu tema barada indi gürrüň etmäli. Bolýar, görgüli adam baýramçylygyň öň ýanynda öläýdi. Liýa Hudaýyň hökümdarlygyna we adamyň durmuşynda bolup geçýän zatlaryň hemmesiniň Hudaýyň erki bilen bolýandygyna düşünýärdi. Olar ýol boýy şeýle giç wagty gidip barýarkalar, arassa howadan dem alyp we ak ümsümligiň asudalygyndan lezzet alyp, Liýa Ionanyň ýanynda otyrdy. Iona oňa ýoluň. gyralaryndaky ýaňyja geçilen sugun yzlaryny görkezip, Olar häzir awçylyk möwsümidigini bilmeýän bolsadylar, ýaraglaryň ýiti sesleri sugunlary gaty erbet gorkuzýan bolsa gerek diýip, Liýa aýtdy. Özi bolsa awçy bolmadyk Ionanyň awçylar öýi ol ýere okrugdakylaryň hemmesiniň, aýratynam, eňglişerleriň ol ýere ygally howada gizlenmek, ýaraglaryň oklaryny çalyşmak, käwagt hem, ýöne bir dynç almak üçin girýändiklerini bilýändigi hakda pikir etdi. Ebersollaryň gonalgasynyň arka tarabyndaky gür tokaýda onuň aýlanýanyndan bäri eslije wagt geçipdi. Lizzi daýzasynyň bu öýdäki beren täsin gürrüňini ondan-da öň eşidipdi. Ýöne häzir Reb Isa Mesihiň doglan güni. Liýa ol gaçybatalga hakda kelam agyz hem söz aýtmady. Meniň kakam bilen inilerim awa gitmekçi bolýarlar diýip, Iona birden aýtdy. Ýöne indi munuň amala aşmagy gümana. Meni bir pikir gynaýar, Liýa. Ýöne men hiç aýtmaga het edip bilemok. Bu sözler Liýada bilesigelijilik oýardy. Şonuň üçin ol sözüniň dowamyna garaşdy. Meniň pikirimçe, Jeýk bir pikire akylyny aldyrypdyr. Menem onuň adyndan aýdýaryn. Näme boldy, Iona? Umuman, ol nädip hem bolsa Seýdi bilen görüşmek isleýär. Ýeri bu saňa ýaraýarmy? Liýa bu sözleri ýüregindäki tolgunma bilen kabul etdi. Ýöne olar hakda pikirlenip durmady. Ol öz doganyny gaty gowy tanaýardy we ýüregagyrysyny bilýärdi ahyry. Goýsana, bu nähili ajaýyp pikir, ýeri bu haçan bolmaly? Sen munuň şeýle duýdansyz bolandygyny aýdýarsyň, ýöne Jeýk eýýäm şu gün, Roždestwoda görüşmek isleýär. Şu gün agşammy? Liýa öz gulaklaryna ynanmady. Iona başyny atdy. Eger sen paýhasly pikir hasaplasaň, onda biz Jeýki özümiz bilen alyp gidip bileris. Ýöne sen ilki bu pikire Seýdiniň nähili seredýändigini anyklamaly. Muny eşitmek şeýle gülkünç boldy welin, Liýa zordan gülmän saklandy. Ýöne diňe Ah, meniň Ionam, meniň pikirimçe, muny Seýdä duýdurmagyň hiç hili geregi ýok. Onuň diýjek zatlaryny men bilýärin. Liýa uludan demini aldy. Gudrat, diňe gudrat. Men oňa ýekeje-de şübhelenmeýärin. Liýa şeýle bir tolgundy welin, ýerinde zordan oturdy. Men dogry hem akylly hereket etmek isleýärin. Maňa düşünýärsiňmi? Bu ýerde howul-hala çözmeli däl. Liýa hemme zada düşünýärdi. Munuň ýaly öňden görüjiligiň üçin men saňa minnetdar, ýöne doganymyň Jeýki görüp, öler ýaly begenjekdigine şübhelenemok, sebäbi hiç zat oňa ogly bilen duşuşandakysy ýaly lezzet berip bilmeýär. Olar Ilýanyň öýüne baryp ýetenlerinde Iona Liýany mal ýatagyna alyp bardy-da, gapyny açyp, fonary ýakdy. Bu ýerde Liýa Ionanyň gürrüňini eden hakyky sungat eserini gördi. Bu seniň üçin, Liýa, diýip, ol ony gujagyna gysyp aýtdy. O, bufet nähili gowuja! Ol bu wada berlen toý sowgadydyr öýtdi, ýöne Iona şo bada munuň Roždestwo sowgadydygyny aýdyp, oňa düzediş berdi. Liýa muňa Wah, sen degişýänsiň-le! Iona ony özüne tarap öwürdi. Bir wagtlar meniň saňa şeýle sowgat etmäge söz berenim ýadyňdamy? Liýa başyny Ionanyň gursagyna goýdy. Men entek beýle bagtly bolup görmändim. Menem örän bagtly, mähribanym. Liýa ajaýyp bufedi görmäge ýöredi. Ol ony synlap we köp sanly çekmelerini açyp görýänçä Iona gyrada durdy. Meniň pikirimçe, munuň ýaly mebeli ýasamagy Hudaýyň özi saňa buýruk beripdir diýip, Liýa şatlanyp aýtdy we şobada özüniň artykmaç gürlänine düşündi. Ol nädip beýle duýmazak bolup bildi? Belki, men ýene haçan hem bolsa bir wagt agaç ussaçylygymy edip başlaryn. Ol Liýanyň elinden tutdy. Hemme zadyň öz wagty bar. Onuň mylaýymlylygyndan. Liýanyň kalby ýylady. Iona, ajaýyp sowgadyň üçin sag bol. Ol bufedi gowuja synlap bolandan soň, Iona ondan Jeýk bilen gürleşmek üçin öýe girmek isleýänmidigini sorady. Roždestwo sowgadyndan aýrylmak kyn boldy. Ýöne Liýa ýegeni bilen duşuşmaga howlukdy. Pikir edip bir görsene, Seýdi günüň galan bölegini ogly bilen geçirýär. Bu pikirden ýaňa Liýanyň ýüregi tükeniksiz şatlandy. Eziz Seýdi, ol tiz wagtdan ogluny görýär. 29-njy bap. Seýdi bu gün agşamyny ýekelikde içini gysdyryp geçirmeli bolýar diýip pikir edip ýetişmänkä, arka tarapky gapy açylyp, Iona bilen Liýanyň sesi eşidildi. Seýdi Iona aýaza çykmazynyň öň ýanynda ýene birazajyk ýylanmak isländir diýip pikir etdi. Ýöne Liýa ýaňaklaryny gyzardyp we gözlerini uçganakladyp, öň tarapky jaýa girende, Seýdi nämedir bir zadyň bolanyna şobada düşündi. Seýdi, hiç ýere gitme. Mende seniň üçin garaşylmadyk sowgat bar diýip, Liýa aşhana tarapa ylgap gitdi. Birazajyk wagtdan soň ol ýene jaýyň öň tarapynda peýda boldy. Hany doganym, gözleriňi ýum. Ýeri näme, bu nähili oýun bolsa-da, Liýa bilen oýnamaly, ýöne beýle etmek bilen men özümi edil çaga ýaly alyp barýaryn. Ah, Liýanyň oýunlaryny diýsene diýip, Seýdi pikir etdi. Ýeri, sen gizlendiňmi, akmajyk? diýip, Seýdi sorady we şol pursatda ol aýak seslerini we ýaş ýigidiň sesini eşitdi. Salam, Seýdi, Roždestwoň gutly bolsun! Seýdi gözlerini açanda uzyn boýly, ýylgyryp duran Jeýki gördi. Haýran galmadan ýaňa onuň dili tutuldy. Eý, Hudaý, diýip, ol hümürdedi. Men seniň bilen duşuşmak isledim. Ine, bolany şu. Onuň oglunyň gara gözleri uçganaklady. Ýöne ol birneme çekinýän ýaly göründi. Bosagada doňan ýaly bolup duran Iona bilen Liýa yza çekildiler-de, Seýdi bilen Jeýki ýeke galdyrdylar. Meniň ýanymda otur, Senden haýyş edýärin diýip Seýdi ahyrsoňy gürledi. Aýdyp bolmajak şatlykdan ýaňa onuň ýüregi gursagyndan atylyp çykmaga taýýardy. Çagyrylmadyk myhman bolup gelip, seni gorkuzan-a däldirin diýip umyt edýärin. Hawa, elbetde, gorkuzdyň. Ýöne men muňa hötde gelip bilmerin diýip pikir etme. Seýdi onuň owadan ýüzüniň her bir owadan bölejiklerini, gözlerini, burnuny, gaşlaryny, ýaňagyny, agzyny we alkymyny gözleri bilen iýjek boldy, ýöne Jeýkiň hem oňa az bolmadyk bilesigelijilik bilen seredýänine düşündi. Ä-hä, Beýdip, biri-biriňiziň ýüzüňize seredip durmak birneme gelşiksiz bolsa gerek. Sen nähili pikir edýärsiň? Olaryň ikisem güldi. Seýdi kalbynda joşup duran duýgulara hötde gelip diýen ýaly gözýaşlaryny süpürdi. Jeýk oňa söýgi bilen seretdi. Men Şwars lukmandan, aý, Öz atamdan sen hakda eşiden badyma seniň bilen görüşmeli ekendigime düşündim, diýip, Jek azajyk dymdy-da, dowam etdi. Eger Lidiýa bolmadyk bolsa, men sen hakda asla bilmezdim. Ýöne, Jek, indi biziň bu ýerde oturyp, biri-birimiz bilen gürleşýänimiz hemmesinden-de wajyp, şeýle dälmi? Seýdi mydama oňa aýtmak islän zatlarynyň baryny gürrüň berip içini dökdi. Men seni dogan gijäm ýitirdim, ýöne bu maňa bagly bolmady. Men seni öz ýanymda alyp galardym, sebäbi seniň doglanyňa begenip aklymdan azaşara gelipdim. Men nikasyzlygyma seretmezden seni ýanymda saklap ulaldardym we söýerdim. Ol öz ýaňagyndan gyzgyn gözýaşyň akýanyna düşündi. Hiç zada seretmezden men kalbymyň jümmüşinde seniň diriligiňi bilýärdim. Dogrym, dogrym. Seýdi, ol doglanyndan soň ilkinji wagtlarda mydama bäbegiň aglaýan sesini eşidýän ýaly bolýandygyny ogluna aýdyp. bilmedi-de, şol zatlar ýadyna düşüp ýürekden aglady. Seni beýle dartgynlaşdyranyma bagyşla, ýöne men şeýle edenime diýseň şat diýip Jeýk aýtdy. Seýdi köşeşip sözüni dowam etdi. Sen hem köp zatda edil meniň seniň ýaşyňdakam bolşum ýaly diýip pikir edýärin. Menem öz öňümde hiç hili böwet görmeýärdim. Seýdi Jeýkiň elinden tutdy. Meniň ýanyma geleniň üçin sag bol. Bu bagtyýarlyk bilen ädilen ädim, dünýäde özümiň perwaýsyz seretmeýän adamymyň bolmagynyň meniň üçin nähili köp zady aňladýandygyny men saňa aýdyp biljek däl. Sag bol, indi men muny bilýärin. Men örän bagtly diýip, Seýdi lezzet bilen pyşyrdady. Biz ýygy-ýygydan duşuşarys, şeýle dälmi? Elbetde, islän wagtyň meniň ýanyma gel. Jeýk onuň elini öz aýasy bilen ýapdy. Nähili şatlykly Roždestwo, dogrumy? Eý, Hudaý, mende entek munuň ýaly bolmandy, Jeýk. Jeýk ýuwaşjadan ýerinden turdy. Seýdi-de özüniň ýerinden turmalydygyny düşündi. Ol ogluny öz ýanynda saklamagy her neneň islese-de, ony jebirlerden goramak we artykmaç sözlerden hem gözýaşlardan goramagy ýagşy niýet bilen isleýäni sebäpli barybir goýbermelidi. Seýdi şatlykly ýylgyryp, uludan demini aldy we uzyn stoluň başynda hormat bilen başyny egip oturan maşgalasynyň ýanyndan geçirip, Jeýki çykalga alyp bardy. Ol Lidiýanyň şobada başyny aşak sallanyny şu wagtjyk görüp galdy. Görgüli Lidiýa. Seýdi kiçi uýasynyň söýgi romanynyň şowsuzlyk bilen gutarandygy hakda pikir etdi. Ýöne şobada Liýada Lidiýa üçin erbet zatlaryň indi yzda galandygy baradaky täzeligi öňräk eşidenini begenme bilen ýada saldy. Seýdi bilen Jek köp wagt geçmänkä Iona bilen Liýanyň el tutuşyp ammar jaýda duranyny gördüler. Olar örän adatdan daşary bagtly görünýärdiler. Sag-aman gal, Liýa! Ýene bir gezek Roždestwoň bilen diýip, Iona aýtdy. Mümkinçilik ýüze çykanda Seýdi bu gün ogly bilen duşuşany üçin Iona bilen Liýa minnetdarlyk bildirdi. Ol Jeýkden gözlerini aýyrman seretdi, ýöne onuň didaryndan doýup bilmedi. Nähili ajaýyp agşam diýip, ol şadyýan gygyrdy. Liýa doganynyň ýanyna baryp, onuň ýanynda durdy. Indi olar Iona bilen Jeýkiň howla çykyşyny bile synladylar. Soň hem ellerini bulap, ikisi bilenem hoşlaşdylar. Bu duranja bir gudrat diýip, Seýdi pikir etdi. Onuň ýüregi şatlykdan doldy. Anna öz öýünde oňaýlyja oturyp, gyzgyn şokolady owurtlap, gyzjagazynyň oýunlaryny synlaýardy. Onuň golaýynda, jaýyň öň tarapynda, peçiň gapdalynda Ged otyrdy. Olar Dorka bilen Tomaççy Jonuň maşgalasyndaky Roždestwo agşamyna gatnaşmak üçin Gediň ene-atasynyň gar basan hasylsyz örülerinde gysga wagtlyk aýlanyp, gününi nähili gowy geçirdiler. Mundan soň olar Ebersollaryň gonalgasyna bardylar. Bu ýerde olary şatlyk bilen garşy alyp, her hili süýjülikleri hödür etdiler. Nähili hysyrdysy köp Roždestwo diýip, Anna pikir etdi. Ýöne barybir ol ony dünýädäki hiç bir zada-da çalyşmazdy. Get birden Bontrekir ýepiskopyň ölümi hakda we ýazda ýepiskoplyga kime el goýulmaklarynyň mümkinligi hakda gürläp başlady. Imany has çuň ruhy çopanlaryň birini Jorjtaundaky ýaşululardan we öz okrugymyzdan saýlarys. Ýaza çenli bize kim gözegçilik eder diýip, Anna sorady. Munuň bilen bize iň ýakyn ýerde ýerleşýän Grashoper jülgesiniň ýepiskopynyň Simon Lappiniň meşgullanjakdygyna doly ynanýaryn. Onuň diýseň ýuka ýürek adamdygyny saňa aýtmalydyryn. Diýmek, seni ýepiskop goýanoklar-da? Adamlaryň göwnüne men munuň üçin juda ýaş, bu hem dogry. Bu Annanyň göwnünden turdy, sebäbi ýepiskoplyk gullugy örän hysyrdyly iş. Mesh edilmekden boýun towlamaklyk hem Hudaýyň sferasyna hüjüm edip girmekligi aňladýar. Şol sebäpden hem muňa erbet alamat hökmünde seretmegem mümkindi. Ged onuň elinden tutdy. Meniň mesh edilmämiň aladasyny etme. Anna, diňe iman et we dileg et. Dileg et we iman et. Şu pursatda ol özüniň öňräkki tabyn bolmazak edenine nähili ökünýändigini aýtmak isledi. Wah, Ged, bu şeýle bolgusyzlyk, meniň eden ýeňilkelleligim boldy. Ýeri, kim öteni ýatlaýar diýip, Ged jogap berdi. Umuman, bu zatlaryň hemmesini ýatdan çykarmaga çen boldy, ezizim. Anna başyny atdy. Onuň gözlerinde gözýaş göründi. Gede söz berlişi ýaly, şu wagtdan başlap onuň durmuşynda hiç hili Zahariýa bolmaýar diýip, Anna pikir etdi. Gennerlere giden günüm özüme näme bolanyny bilemok. Ine, maňa welin gapdaldan seredenimde gowuja görünýär. Sen diňe örän bilesigeliji. Ine bolany şu. Şu wagta çenli Ged ony öjükdirdi, ýöne birden onuň ýüzi agraslandy. Maňa-da seniň öňüňde toba etmäge çen boldy, ezizim. Nämä toba etmeli? Soňky ýyllaryň dowamynda men seni we maşgalamyzy Merri Rufuň mennonitlik täsirinden daşda tutmaga çalyşdym. Şeýdip seniň tebipçilik bilen gyzyklanmaň meniň deňimden geçip gitdi. Umuman maňa başgaça hereket etmek gerekdi. Anna muny Getden eşideninde haýran galdy. Meri Rufa seretseň ýüregiň şatlanýar diýip Anna aýtdy. Hawa, seniň ekiztaýyň şadyýan häsiýeti adamlarda gowy ruhy oýandyrýar. Bu şeýle, Anna bu boýun almany şu merhemetli Roždestwo gijesinde, umuman, beýleki günleriňem hemmesinde adamsynyň görkezen söýgüsi we düşünjesi hökmünde duýdy. Meri Ruf pejiň golaýynda ýerleşip, elinde kiçijik Rufini yralady we diwanyň üstünde eli mukaddes kitaply oturan Roberte şadyýan ýylgyryp seretdi. Asuda ümsümligi bozmak islemän, ol ýakymlyja ses bilen ýuwaşjadan çagalaryň ýygnakda aýdýan köne aýdymyna hiňlendi. Ol soňky döwürlerde gamlanmasyny bes etdi-de, barybir ruhy taýdan azaşan ýaly bolup görünýän Anna hakda pikirlendi. Wah, meniň ekiztaýym haçan hem bolsa bir wagt ýüreginiň gapysyny Rebbe açarmyka? Meri Ruf mundan beýläk hem ölýänçä Rebden muny sorajakdygyna düşünýärdi. Ýöne demi gelip durka umytdan düşmeýär. Elbetde, Anna öz sagadynda we öz gününde Rebbi öz ýanynda tapar. Meri Ruf uludan demini aldy. Ol sussupeslik ruhy tarapyndan gynalýan amiş aýallarynyň köpüsini bilýärdi, olaryň käbirleri bilen bolsa Annanyň özi gowy tanyşdy. Meri Ruf Annanyň ýüreginde hakykat nurunyň şöhle saçýandygyny, onuň ölmezek ruhunyň oýanmagyny, ony hemme tarapdan gurşap alýan bolup görünýän garaňkylygyň yza serpilmegi, onuň mätäç bolanlaryň hemmesine Isa Mesih hakda gürrüň berip bilmegi üçin Rebbe ýalbaryp kän doga edýärdi. Şonuň ýaly aýallaryň köpüsini günä gul edip ýör, diýip, Meri Ruf gussa bilen pikir etdi. Ýöne ol iň bolmanda öz ekiztaýyna Rebbiň, Hudaýdan gorkýan ýanýoldaş bermek bilen ak patasyny berenine begenip bilýärdi. Indi Meri Ruf Ebersollaryň tohumynyň halas ediji merhemeti tapandygyny Hudaýdan diläp, Onuň hökümdarlygyna we Onuň muny nädip we haçan etmelidigine özüniň bilýändigine diňe ynanmak galýardy. Robert Mukaddes Kitabyny ýapyp, ýanyndaky ýassygy düzetdi. Ezizim, meniň ýanyma gel. Meri Ruf onuň çakylygyna höwes bilen seslendi we adamsynyň eline Rufini berip, oňa özi-de gysmyljyrady. Nähili ajaýyp gün! Nähili gowy! diýende, Meri Ruf özüniň birden nemes sözüni aýdanyna güldi. Amişiň mydama amişlere galýanyna. Sen ýöne ýere gowy göreňok, diýip, Robert Meri Rufuň kellesinden ogşady. Men, dogrudanam, şeýle pikir edýärin. Ýöne bu, belki, diňe ýönekeý amişlere degişlidir, diýip, Meri Ruf jogap berdi. Muny meniň özümem duýýaryn, şonuň üçin hem seni söýýärin. Olar biri-birine gysmyljyraşyp otyrdylar we uklap ýatan çaganyň ýüzüne seretdiler we Ebersollaryň hem Şwarslaryň öýünde geçiren bu gündäki wakany ýatladylar. Seniň ejeň bilen kakaň Rufiden gözlerini aýyrmadylar, diýip, Meri Ruf gyzjagazynyň kiçijik eljagazyndan tutdy. Hawa, biri-birindenem gözlerini aýyrmadylar. Sen şuny duýduňmy? Duýdum, näme duýman. Meri Rufuň özi bu barada aýtmazdy, ýöne bu tema Robertiň özüniň başlanyna begendi. Olara näme bolýar? Sen nähili pikir edýärsiň? Kakam barada aýtmak kyn, onuň kalby ejemiňki ýaly açyk däl. Ýewropa baryp geleli bäri ol mydama dymýar. Ýöne ejem ikisi daşary ýurtda gaty gowy dynç alandyrlar. Ikisem bir syry gizleýärler. Hemmämiziň ýagşylygymyz üçindir diýip umyt edýärin diýip, Robert oýlanyşykly gürledi. Günüň dowamynda Meri Ruf örän ýadady. Indi hem kellesini adamsynyň egnine goýup, peçdäki odunyň şatyrdysyna we Robertiň eline ornaşykly ýatan bäbejigiň ukuda hem dem alyşyna höwes bilen gulak asdy. Pesaha çenli entek wagtyň köpdügine düşünýärin, ýöne men biziň ene-atalarymyzy baýramçylyk naharyna çagyrmak isleýärin, diýip, Robert teklip etdi. Bu sözleri eşidende Merri Ruf derrew dikeldi. Beýle bolsa, belki, Maslaryň maşgalasynam çagyrarys. Baryp, olary bize agşamlyk naharyna gelmäge çagyrmaly. Birden olar biziň hemmämizi haýran galdyryp, çakylygy kabul ederler. Robert ýylgyrdy. Şunça ýyllyk duşmançylykdan soň Peter Mas seniň kakaň barada pikirini üýtgetmäge näme mejbur edip biler? Onuň garaýyşlary Liýa we görnüşine görä Lizzi daýzam bilen köpräk baglanyşyklymyka diýýärin. Eger ol Iona bilen Liýanyň toýuna gatnaşmak isleýän bolsa, onda oňa aklyna aýlanmagy çen boldy, diýip, Robert Meri Rufy diýseň haýran galdyryp aýtdy. Ol näme diýjeginem bilmän, Roberte seretdi. Dogrudanam, Peter bilen Fanni uly ogullarynyň toýuna gatnaşmaz diýip pikir edýärsiňmi? Robert egnini gysdy. Indi beýle zat dowam edip bilmez. Irde-giçde bir zat bolmaly. Adamlar beýle ýigrençden bolup ýaşamaly däldirler. Onda-da men olara kömek edip bilýän bolsam. Ýöne sen näme edip bilersiň, Robert? Rebbiň näme pikire gelenini bilemok welin, Ýöne men munuň üçin doga etmäge ymtylmany duýýaryn. Şonuň üçin her neneň ýagdaý bolanda-da, Hudaý meniň dogalarymy nazar aýlaýança, öz pikirimden el çekmerin. Doga etmäniň durmuşy özgerdip bilmeýänini sen bilýärsiň ahyry. Adamlary-da Meri Ruf Maslar bilen Ebersollaryň arasynda dowam edýän duşmançylyk sebäpli onuň sesinde peýda bolan birahat notalary eşitdi. Onda duýdansyz bimazalygyň peýda bolanyny duýdy. Peter bilen Fanni ejemiň patasyna gelmände diýseň göwnüme alypdym. Olar üçin we kakam üçin gynanypdym. Özüniň Ybraýym bilen tersleşmesiniň nämeden başlanynyň Petriň ýadyndadygyna şübhelenýärin. Belki sen mamlasyň? Meri Ruf köne tersleşigiň soňuna çykmany nähili isleýärdi. Ýöne ol muny nädip etmelidigini asla bilmeýärdi. Ýöne Rebden Robertiň dogasyna nazar salmagyny dileýärdi. Otuzynjy bap. Ine, şu ýerini diňle, diýip, Jeýk Mendiniň ýazan nobatdaky hatyny Iona okap bermäge başlady. Stoluň üstündäki hapa gap-gaçlary ýygnap duran Iona bu gün nahar taýýarlamak we gap-gaçlary ýuwma gezegi onuňkydy. durky bilen gulaga öwrüldi. Kakamyz agşamlyk naharyndan soň, käwagt hem günortanlyk naharyndan soň haýsydyr bir adam bilen duşup başlan ýaly, diýip, Jeýk okady we başyny galdyryp, Hany bil, ol kim bolup biler? Elbetde, Iona gürrüňiň kim barada barýandygyna şübhelenenokdy. Lap ýepiskopmy? Beh, sen nädip bildiň? Iona muny ýaýradyp durmady. Lap ýepiskopyň Bondreger ýepiskopyň döreden bulaşyk işlerini iň bolmanda, bigäne adamlary biynjalyk edýänlerini düzedip ýöreni düşüniklidi. Iona Grashoper jülgesindäki ýepiskop bilen açyk gürrüň edendigini Jeýke aýtmady, ýöne Mendiniň hatyndan çen tutsaň, onda Maslaryň öýünde nämedir bir zat ýerinden gozgalypdyr. Bu netije, iň bolmanda, olaryň kakalarynyň spirtli içginiň gündelik paýyny gözlemegi bes edendigi bilen tassyklanylýar. Roždestwodan soň şenbe güni öz öýüniň arka tarapdaky gapysynda Ilýa Ýoder peýda bolanda, Seýdi şeýle güýçli islese-de, şöhle saçyp duran ýylgyryşyny gizläp bilmedi. Salam, Ilýa, diýip, ol oňa salam berdi. Aşhana girip, azajyk ýylanmak isleýärsiňmi? Nädip islemäýin? Minnetdaram bolaryn, diýip, Ilýa jogap berdi. Onuň gözlerinde uçganaklar uçganaklady. Ilýa aşhana stolunyň başynda ýerleşip hem ýetişmänkä, Seýdi öz myhmanynyň ýüzündäki ýaňy ýagan garyň üstüne düşýän aýyň ýagtysy ýaly haýran galdyryjy gelşikli ýylgyryşyny bütin durky bilen duýup, gyzgyn kofe guýmaga başlady. Ol şobada Ilýanyň sary saçlarynyň, bu onuň Ogaýo ştatyndandygynyň şaýatlygydy. Tegelenip gyrkylandygyny, saçynyň uçlarynyň bolsa byçgynyň dişlerini ýada salýandygyny gördi. Gürrüňi Ilýanyň agaç ussaçylygy bilen gyzyklanmasyndan başladylar. Soň Ogaýo ştatyndaky tanyş ýerlerini ýatladylar. Ahyrsoňunda Millersburgda birnäçe sany umumy tanyşlarynyň bar ekendigini bildiler. Sen haçan hem bolsa bir wagt Kilbagyň kenarynda gezelenç edip gördüňmi? diýip, birden Ilýa sorady. Hawa. Seniňem ýadyňdamy? Bu hiç hili çeşme däl-de, hakyky dag derýasy, dogry dälmi? Hawa, Kilbagyň käbir ýerleri örän giň hem çuň, edil hakyky derýa ýaly. Ilýa kofeden owurtlady-da, ýene ýylgyrdy. Nähili tagamly içgi. Sag bol. Roždestwony bellemek hakda gürrüň edenlerinde ýaş dul adam Iona bilen Jeýkiň oňa ajaýyp baýramçylyk stoluny taýýarlamaga kömek edişlerini suratlandyrdy. Ilýa Jeýkiň adyny tutanda, Seýdi birden gaýgylandy, soň Ilýa Ogaýo barandaky gürrüňe gaýdyp geldi. Sen tötänden Berliniň golaýyndaky Peýnir taýýarlanylýan ýerde bolub-a gören dälsiň-dä? Ýok, men Millersburgda onçakly köp ýaşamadym. Ol ýerdäki ýygnakdan bolan bir ýigit meni Indiana ştatyndan bolan bir ýigit bilen tanyşdyrdy. Soň men oňa durmuşa çykdym. Olaryň söhbetdeşligi şeýle ýeňiljek, asuda we ýuwaş gidip durdy welin, hatda Seýdi pejiň ýanynda gyzgyn kofe owurtlap Ilýa bilen oturanda gowşady. Olaryň ikisem birazajyk wagt dymdy. Soň Seýdi Ilýa öz ýasan otkrytkasyny berdi we Ilýa-da oňa öz ýasanyny sowgat berende diýseň haýran galdy. Bolýar, sag bol diýdi we utanjyna gyzardy. Ilýanyň üns bermesi ony diýseň tolgundyrdy. Olaryň ikisem kofelerini içip bolanlarynda Seýdi käseleri alyp, rakwinanyň içine goýdy. Soň Seýdi paltosyny almak üçin elini uzadanda, Ilýa oňa geýmäge kömek etmek üçin şobada böküp ýerinden turdy. Soň olar Ilýanyň ýapyk at arabasy tarapa ýörediler. Şol wagt Seýdi özleriniň eýýäm ýaş däldikleriniň nähili gowudygy hakda pikir etdi. Hudaýa şükür, bu gün gije olar ýaşlarda bolşy ýaly üsti açyk at arabada gitmeýärler. Maňa seniň ýanyňda bolmak nähili ýaraýar, Seýdi, diýip, Ilýa birden boýun aldy. Ilýa oňa. At araba münmäge kömek edýänçä, Seýdi ýüreginiň begençden ýaňa ýarylara gelendigini duýdy. Şenbe agşamy Liýa çaý demlemek üçin oda çäýnegi goýup we podnosa käseleri goýuşdyrdy. Seýdini gözlemäge gitdi. Ol doganyny öz otagynyň öňündäki aşhanajykdan tapdy. Seýdi şadyýan aýdym aýdyp, gazyň ýagtysyna bir zat taýýarlap otyrdy. Bize gürleşmek gerek diýip, Liýa ýuwaşja aýtdy. Eger garşy bolmasaň, ýör biziň ýanymyza, çaý içeli. Seýdi şu wagt gök önümlerden çorba bişirip duran gazanyndan gözlerini aýyryp, Liýa seretdi. Elbetde, men gyzgyn çaýdan ýüz öwürmeýärin, ýöne gel, meniň ýanymda içeli diýip aýdanyndan soň ol utanjyrap, Men bu gün Ilýa Ýodoryň öýüne myhmançylyga bardym diýdi. O, gowy habar. Indi Ilýa bilen Seýdiniň at arabasyna münenlerini görenini aýtmaga Liýa çen bolupdy. Siz gaýdyp gelýänçäňiz, men sen hakda pikir etdim. Siz gowy dynç alansyňyz diýip umyt edýärin. Eý, Hudaý, elbetde gowy. Seýdi özi hakda köp gürrüň bermedi, şonuň üçin Liýa soň gürrüň bermek üçin doganyna bu duşuşyk hakda gowja pikir etmek gerek diýip pikir etdi. Bolýar, uýam, hany aýt, seni näme biynjalyk edýär diýip, Seýdi birazajyk wagtlyk ümsümlikden soň sorady. Liýa Seýdiniň gowy keýpini bozmajak bolup, gürrüňe başlap bilmedi. Men diňe Jeýk hakda birazajyk gürleşmek isledim diýdi. Liýa dymdy. Ýogsa-da, ýygnaga onuň seniň ogluňdygy hakda habar bermäge çen bolmadymy? Seýdi stoluň gyrasyna ýaplandy-da, Liýa seretdi. Sen bütin ýygnagy göz öňünde tutýarsyňmy? Şol sanda Merri Ruf bilen Annany-da ýanýoldaşlary bilen bilelikde göz öňünde tutýaryn. Seýdi aňyrsyna öwrülip, peje we şkafa seretdi. Dogrymy aýtsam, olara bar hakykaty aýtmaga wagt boldy diýip hasap edýärin. Öňki ýaly ýaşamak mümkin däl. Indi gizlenmeseň hem bolýandygy gaty gowy ahyry. Seýdi pikirlerindäki gözýaşlary ýyldyradyp Liýa seretdi. Ol şeýle ajaýyp oglan, Liýa, onuň ýalylary gözläp tapybam bolmaýar. Özümiň nähili bagtlydygymy saňa aýdyp bilmeýärin. Liýa hemme zatda bolmasa-da, köp zatda doganyna düşünýändigini duýdy. Siz bileje oturanyňyzda size seretmek şeýle ýakymlydy. Size seredip ýüregim şatlandy. Bu meniň durmuşymdaky iň gowy minutlardy, diýip, Seýdi bally çanaga tarap elini uzadanda, sorag berip, Sen nähili pikir edýärsiň, men Anna, Meri Rufa we Eýbe öz oglum hakda gürrüň bereýinmi? Ýer ýüzüniň myş-myşlardan dolmagyna seredip oturmak islämok, özüň bilýärsiň-ä. Kakamdan maslahat sora diýip, Liýe teklip etdi. Ýa-ha ol, ýa-da Lizzi daýzam bu babatda öz pikirini aýdar. Alkymy entägem azajyk titräp duran bolsa hem, Seýdi ýylgyrdy. Iň erbedi eýýäm yzda galdy, şeýlemi? Liýa Seýdiniň elinden tutup, gözlerini ýumdy. Gel munuň üçin doga edeli. Täze ýylyň öň ýanynda Jeýk bilen Iona aşhanada eýýäm işlerini edip bolanlarynda birden ertirki asman altyn şöhlesini saçdy. Olar gök önümleri kesişdirip, özlerine we Ilýa buglanan et bişirenlerinden soň Jeýk ýüregindäkini dogany bilen paýlaşmak isledi. Ilýa bir ýere çykypdy, şonuň üçin amatly wagt gelipdi. Gulak as, Iona, meniň pikirimçe, men hakdaky hakykaty hemmeler bilmeli. Ionanyň demini alman oturyşyndan we gözleriniň agraslaşanyndan çen tutsaň, onuň bu babatda öz pikiriniň bardygy düşnükli bolan bolsa-da, ol jogap bermäge howlukmady. Mende hamana men Peter Mastyň ogly ýaly, edil hemmeleri aldap ýören ýaly duýgy bar. Sen düşünýärsiňmi? Iona başyny atyp, Jeýke asudalyk bilen seretdi. Soň hem birden gara demir çäýneginiň aşagyndaky ody gorjamana gitdi. Umuman, bu işi gizlin saklamaly bolandygy örän erbet, ýöne beýle bolmadyk bolsa, sen meniň inim bolmazdyň, şeýle dälmi diýip, ol ahyrsoňy aýtdy. Eger sen birden biziň maşgalamyzyň agzasy bolmagyňy bes etseň, men-dä ejemize we ähli garyndaşlarymyza nähili boljakdygy hakda pikir etmäge-de gorkýaryn. Men oýun edemok, Jeýk. Edilen zat edilipdir. Ol çäýnegiň gapagyny galdyrdy we ony yza oklady. Ine, ýene näme? Iona Jeýk tarapa öwrüldi. Sen kakamy bagyşlamalysyň. Muny näçe çalt etseň, oňa gaharlanmagyňy şobada çalt bes edersiň. Ýöne bu meniň kalbymdaky zat üçin seni günäkärleýändigimi aňlatmaýar. Jeýk başyny ýaýkap stoluň başynda oturdy. Men özümiňki bolsa-da, özümiňki däl bolsa-da, barybir öz ogluma beýle zady hiç haçan aýtmazdym. Entegem men bir zady anyk bilýärin, eger men doglan gijäm Seýdä bir zat bagly bolan bolsa, onda ol meni hiç haçan terk etmezdi. Bu pikiriňde sen dolulygyna mamla diýip pikir edýärin. Jeýk täze ýyl üçin goňşy aýalyň hödür eden süýji bulkajyklaryndan tümmek bolup duran podnosa gözlerini dikip seretdi. Soň hem özi üçin şeýle wajyp bolan ýagdaý hakda adamlara, iň bolmanda öz ýakynlaryna aýtmaly däldigine onçakly ynamly bolman, bir zat diýip hüňňürdäp başlady. Belki, ilki bilen saňa Şwars lukmany bagyşlamak gerekdir diýip, Iona aýtdy. Jeýk bu sözlere jinnek ýaljagam haýran galmady. Näme diýsene? Jeýkiň betbagtçylygynda lukman kakasyndan az derejede günäkär däldi. Ýöne bu wagt ony kakasy köpräk biynjalyk edýärdi. Peteriň Jeýki dogany bilen bile öýünden kowanyna eýýäm bir aý geçdi. Ýöne ol şu wagtyň dowamynda ogullary bilen duşuşjak bolup ýekeje ädimem ätmändi. Bu dymyşlyk ýene näçe wagt dowam ederkä? Jeýk ýüregindäki gussa bilen bu sorag barada pikir etdi. Gapy kakylanyny eşidende Genrih duýdansyzlykda gelen ses zerarly atylyp ýerinden turdy. Öýüň ýylysyna we oňaýlykda gazet okap oturyşyna ol çalaja irkilipdi. Bu dynç alynýan günüň biridi. Bu gezek Lorien ajaýyp Täze ýyl naharyny we özi gowy görýän gapyrgaly tagamyny taýýarlady. Genrih diňe özi üçin Lorien azara galmaz diýip çaklanyny boýun almak gerek. Ýöne Robert, Meri Ruf we olaryň ýaşuly Şwarslary begendirip, olar bilen bilelikde Täze ýyl baýramçylygyny geçirmäge myhmançylyga gelen gowuja bäbejigi üçin welin Ol jan çekdi. Genrih gapyny kimiň kakýandygyny görmek üçin ýuwaşjadan ýerinden turdy. Ol gapyny açanda üç sany erkek kişiniň kanun goraýjylarynyň eşiginde duranyny gördi. Lukman içinden dartgynlaşdy. Sebäbi şobada Peter Mast amişleriň erbetlige garşy durmaly däl kanunyny, ýagny Liýanyň şeýle gyşarnyksyz berjaý edýän kanunyny ýigrenip ony suda berendir öýtdi. Hä, ine bu näme ekeni diýip, Genrih pikir edip we derrew Loriýanyň göz öňünde eline gandal geýdirip polisiýa maşynyna tarap alyp gidişlerini göz öňüne getirdi. Görsene, geçen Köp ýyllarda däl-de, ikisi ýaňy jana-jan bolup ýaşan wagtlarynda şeýle bolaýmalymy diýsene. Beýledigine ynanmagy asla islemese-de, özüniň gutulgysyz ýagdaýda tussag edilijegine şübhesi ýokdy. Siz Şwars maýor ABŞ-nyň deňiz goşunyndaky harby dereje Derek Şwarsyň kakasy Genrih Şwarsmy? diýip genelleriň biri sorady. Genrihiň demi tutuldy. Bu adamlar ony jenaýatda aýyplamak üçin bu ýere gelmändirler. Olar polisiýa işgärleri däl-de, harby adamlar eken. Bu nämäni aňladýarka? Ötünç soraýaryn, ol adam soragyny gaýtalady. Seržant-maýor Derek Şwars siziň ogluňyzmy? Bu agras, çal gözli, ruhanylyk nyşanyny dakynan adam öz ýanyna näme üçin iberilendigine birden düşünip titredi. Hawa, Derek meniň oglum diýip, Genrik sandyraýan sesi bilen aýtdy we kalbyny howsalanyň we gorkynyň gurşandygyny duýdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Ýaragly Güýçleriniň adyndan aýtmak bilen, size çuň gynanç bilen habar berýäris. Genrih birden özüni hemme tarapdan gurşan dumanyň içinde galan zatlaryň hijisini eşitmedi. Dört günüň içinde siziň ogluňyzyň jesedi ähli harby hormatlar bilen ýaşaýan ýeriňize getiriler. Genrihiň beýnisinde harby adamlaryň onuň oglunyň ölüminiň sebäbini derňäp başlandyklary möhürlenip galdy. Ýöne bu jikme-jikligiň indi oňa dahly ýok ýaly bolup göründi. Ol öz dünýäsiniň indi hiç haçan öňküsi ýaly bolmajakdygyna düşündi. 31-nji bap. Bullfrog kafesinde adamlar içýärdiler we keýp çekýärdiler. Bu ýerde eslije adam bardy. Howada piwonyň bugy gaýyp ýördi. Genrih Loriene oglunyň pajygaly ýagdaýda Kolorado ştatyndaky Karson fortundaky harby bazada ölendigi baradaky habary aýdan badyna öýünden çykdy. Bu ir ertir bilen söweşjeň snarýadlary we raketalary ulanyp geçirilen gijedäki okuwyň jemleýji etabynda boldy. Harby işleri we harby okuwlara asla düşünmeýän Genrih aňynda olaryň ssenariýasyny şekillendirip bilmedi. Şonuň üçin ruhanynyň oňa ýetiren bölek-bölek habarlary adamsynyň üstüne sorag bary ýagdyrýan gorkudan ýaňa titrän Lorini kanagatlandyrmaga ukyply däldi. Olaryň ogullarynyň nädip ölendigine düşünmek üçin resmi maglumatlara garaşmak gerekdi. Ýöne ol diňe iki hepdeden soň gelýärdi. Ajy habar Genrihiň aňyna we ýüregine aralaşandygyça onuň gursagy agyrdy. Hemme zady Loriene gürrüň bermezden öň ol keselhana gitdi we ol ýerde özüniň ümsüm iş otagynda hasrat çekip, ýüregini paralap we bütin durky bilen titräp, birazajyk wagtlap ýekelikde boldy. Genrih öýüne gaýdyp gelende, ýaňyja ukudan oýanan Lorieni tapdy. Genrih aýalynyň ýanyna baryp, gorkunç agyry titreýän sözleri özüne zor edip aýdyp başlady we Lorien ilkinji gözýaşlaryny dökýänçä ony gujagynda saklap durdy. Birazajyk wagtdan soň Lorien soňky döwürde Deregiň öz mähriban maşgalasyndan daşlaşyşy, hatda kakasynyň hatlaryna-da jogap bermändigini bes edenini hakda gürläp başlady. Indi olaryň özleriniň Derege garşy bagyşlap bolmaz ýaly näme günä edendiklerini hiç haçan bilmeýärler. Eger-de onuň şu güne düşmeginde olaryň günäsi bar bolan bolsa. Genrih bu pikiri sesli aýdanda Lorien başyny ýaýkap, ondan munuň ýaly zatlar aýtmazlygy haýyş etdi. Derek öz ýoluny saýlady, öz ýoly bilen gitdi. Onuň öz eden saýlawy zerarly özüňi gynamak gerek däl. Şeýle-de bolsa, Genrih özüniň ogly bilen ýaraşmaga şeýle uzak wagtlap eden umydynyň indi ýitendigine düşünip, tolgunmadan barybir özüne gelip bilmedi. Är-aýal Şwarslar ogullarynyň jaýlanma çäresi hakda gürrüň etdiler. Genrih diňe maşgala agzalarynyň gatnaşmagyndaky jaýlama çäresiniň geçirilmegini talap etdi durdy. Ol özleriniň juda köp wagtlap aýralykda bolan ogullarynyň indi olardan hemişelik gidendigi baradaky fakta barybir aňry ýany bilen düşünmedi. Gürleşigiň gidişine Genrih arassa howadan dem alma talabynyň wajypdygyny duýdy. Lorien ony aňsatlyk bilen goýberdi. Ine, şo bada aýaklarynyň özi ony bu kafe alyp geldi. Indi içilýän jaýyň bosagasynda Genrih aýalyny ýekelikde hasrat çekmäge goýup gaýdany üçin özüni günäkärledi. Burçdaky stoluň başyna geçip, ol diňe piwo sargady. Bir zat garbanmagy bolsa ol asla islemedi. Emosiýalary bilen äpişgäniň aňyrsyndaky garaňkylyk bir gara düwünde birikdi. Şonuň üçin Genrih ömründe birinji gezek özündäki sussupesligi. nädip basmalydygyny bilmän bütinleý aljyrady. Uzyn bulgurdan piwany süzüp içip oturyşyna ol Lorien bilen özleriniň ikinji çagasyny keselhanadan alyp gelişlerini hakydasyna aýlady. Ol kiçi ogluny öýe alyp girende duýan beýik şatlygyny unutmandy. Ol Deregiň öz buýra saçly, bilesigeliji we oýunçy oglunyň çagalyk ýyllaryny ýada saldy. Derek özüniň türgenleşiklerde gazanan üstünliklerini aýdyp öwünmegi gowy görýärdi. Tomusyň ahyryndaky bir gije Derek Şwarslaryň öýüniň golaýynda ösüp oturan äpet agajyň meki mekir çyrmaşykly ýogyn şahalarynyň aşagynda gijesini geçirmäge rugsat soranda, Lorien garşy bolsa-da, Genrih onuň tarapyny çalypdy. Ahyrsoňy oglan öz diýenini edipdi. Ýany bilen köne ýorgany we ýassygy alyp, ol äpet agajyň aşagynda uzakly gije ýatypdy. Eger kämillik ýaşyna ýeten Derek kakasy bilen azajyk gatnaşygy ýola goýmaga çalşan bolsa, onda özüniň kiçi ogly bilen gatnaşyklarynyň nähili bolandygynyň mümkinligi hakda Genrih pikir etdi. Eger 1949-njy ýylyň Roždestwosyndan, ýagny Loren bilen Genrihiň ony soňky gezek gören wagtyndan başlap ol öýden baran hatlary äsgermezlik etmän olara jogap ýazan bolsa, hemme zat nähili bolardyka? Genrih Derege hat ýazmagyny dowam etdirdi, ýöne diňe mähriban oglunyň rehimsiz dymmagyna haýran galmak üçin ýazdy. Ruhanynyň aýtmagyna görä, Derek hiç haçan öýlenmändir, şonuň üçin onuň ýeke-täk hossarlary ene-atasy bolup galýar. Elbetde, muny ruhanydan gowy bilýän barmy? Ýöne Genrih kiçi oglunyň durmuşy baradaky bu habara haýran galma bilen seretdi. Aýratynam, geçmişde onuň zenanlara bolan ýokary ünslüligini ýada salanda haýran galdy. Birden Genrih Lorini ýada saldy. Ony mundan artyk ýeke goýmak islemän, ol kafeden gitmekçi bolanda, birden garşysynda oturan Peter Masty gördi. Dogrusyny aýtsak, ol bu kafedaky ýeke-täk amişdi. Birazajyk wagt ikirjiňlenip, Genrih oňa çekinibräk salam berdi. Täze ýylyň bilen, gadyrdan Peter! Eger Genrih dogry düşünen bolsa, Peter yşarat bilen oňa öz stolunyň başynda oturmagy teklip etdi. Ýogsam Genrih eýýäm oturypdam. Peter gaşlaryny çytyp, Garaşylmadyk duşuşyk, lukman, diýdi. Menem şuny aýdýaryn, diýip, Genrih Peteriň ýarty duran bulguryna seredip aýtdy. Bu ýerde spirtli içgileri içýärler we boş gürrüňleri edýärler öýdýärin. Bu zatlary men halamaýaryn. Ine, menem size şuny aýtjak bolýaryn-da. Siziň wyždanyňyzda şeýle kän günä bolup, olar üç adama-da ýetýär. Peter bulgury agzyna eltip, içindäkini bir demde içdi. Bu adamyň Genrih hakda şeýle gazap bilen gürleýşi bolar ýaly däl. Genrih Peter Masta seredende, Deregiň ýetginjek wagty onuň ýanynda işlänini we Loriniň haýyşy boýunça Fanniniň taýýarlan ajaýyp jemlerini we mürepbelerini ençe gezek alyp gelenini ýatlady. Wagtyň geçmegi bilen Peter erbet tarapa üýtgedi. Onuň gödekligi Genrihiň Jorjtaun-Roundyň gyrasynda ýaşaýan syrkawlaryň, agras adamlaryň mylakatlylygyna, gowy gylyk-häsiýetlerine çürt-kesik garşy gelýärdi. Men bu ýere Jeýkiň kakasynyň wepat bolandygy üçin geldim diýip, Genrih ahyrsoňy gürledi. Peter oturgyja arkasyny berip, birhili täsin ýyrşardy. Bu ýerde haýran galar ýaly zat barmy? Käbirleri meniň ölümime sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Geň galan Genrih göni Petriň gözlerine seretdi. Gürrüň siz hakda däl, Peter. Meniň oglum Derek wepat boldy. Hut Derek, Jeýkiň tanamaýan kakasy. Meniň özümem Deregi çalaja tanaýardym. Genrih soňky sözlerini gaty kynlyk bilen aýtdy. Diýmek, ikimizem ogullarymyzy ýitiripdiris. Meniň sözlerime nähili düşünesiňiz gelse, şonuň ýaly-da düşüniň. Meniň üçin Jeýk edil wepat bolan ýaly. Genrih başyny ýaýkady. Fanni ikiňiz Jeýki ulaltdyňyz, ol siziň ogluňyz. Meni samsyk hasaplamak gerek däl, lukman. Jeýkiň damarlarynda siziň ganyňyz we Ybraýymyň gany akýar. Şeýlelikde, ol meniň hiç hili oglum däl. Bu sözler Genrihi aňk etdi. Jeýk siziň mukaddesligiňize hormat goýýar. Ol siziň durmuşy düzgünleriňizi edil özüniňki ýaly saklaýar. Garrylar gitmeli wagty gelende başga näme isläp bilerler? Nähili hasrat diýip, Genrih pikir etdi, sebäbi ol Derek hakda şeýle zatlar aýdyp bilmedi. Wah, eger Derek maşgala baglaryny üzmedik bolsa eger! Meni aldadylar, şonuň üçin indi meniň maşgalam edil kartadan ýasalan öý ýaly dargady. Peter gözlerini ýaldyradyp ýerinden turdy we oturgyja ýaplanyp durdy. Kimi? Senimi? Ýa şol deýýus Ybraýymymy? Köp günäkärlejegimi bilemok. Petr ýumruklary bilen stola ýaplandy we bütin göwresi bilen öňe egildi. Ýöne mundan başga ýekeje sözem aýtmady. Bu arada onuň gözleri ýigrenjiň aňry derejesini görkezdi. Siziň diýýäniňiz näme diýip, Genrih oňa sorag berdi. Ybraýymyňam edil siz ýaly hiç hili günäsi ýok. Siziň Jeýk bilen Lidiýa Ebersolyň duşuşýanyny bilmeýşiňiz ýaly, Ybraýymam Seýdiniň göwrelidigini bilmedi. Lukmanyň soňky sözlerini äsgermezçilik edip, Peter göz edip aňyrsyna öwrüldi-de, kafeniň çakyr satýan ýerine tarap ýöredi. Stoluň başynda ýeke galanda Genrih juda çuň bolmadyk we hiç zada borçly etmeýän söhbetdeşligi hakda pikirlenip başlady. Ýöne göwnüne degileni bildirip duran we gaharly adam bilen gürleşmek gerekmi? diýip, Genrih pikir etdi we onuň bir bulgur wiski alyp gelýänini görüp, spirtli içgini içmäge gelýän Peteriň ýanynda galmazlygy makul bildi. Stoluň başyndan turup we Peter bilen hoşlaşman Genrih çykyp gitdi. Deregiň ölümi baradaky habar hut Indüşin depesinde ýyldyrym çaltlygynda ýaýrady. Şwars maşgalasynyň dostlary we goňşulary hem Deregi entek ýatdan çykarmadyk klasdaşlary wepat bolanyň ene-atasyna jaň etdiler, gynanç bildiriji otkrytkalary ýazdylar we gyzgyn naharlar getirdiler. Ebersollardan bütin maşgalanyň adyndan Liýanyň goldaw sözleri bilen ýazan hat alyndy. Mundan başga-da Liýa bilen Seýdi Şwarslara ullakan sebedi dolduryp miwe alyp bardylar we artykmaç söz aýtman olara gynanç bildirdiler. Hoşlaşma güni Genrik bilen Loriniň ýanynda Strasburga Robert bilen Merri Ruf, şeýle hem Genrihiň öz çakylygy boýunça Jeýk Mast geldi. Genrih ýas zalynyň bosagasynda saklanyp, amerikan baýdagy bilen örtülen tabydy görende demi tutulan ýaly boldy we gursagynda edil bir zat üzülen ýaly boldy. Boglup durşuna ol özüni ele almaga çalyşdy, ýogsam hasrat onuň ýüregini ýarjakdy. Ol ýumşak oturgyçlaryň birinde Merri Rufuň ýanynda oturan Lorýene seretdi, ýöne onuň ýanynda oturmazyndan öňürti Genrih Robertiň ýanyna bardy. Onuň uly ogly Jeýkiň ýanynda durdy. Oglunyň ýüzi eski ýaly akdy. Öňki gyzyllygyndan nam-nyşan ýokdy. Olaryň ikisi biri-biri bilen ýuwaşja gürleşip durdy. Olar bilen bilelikde Genrih merhumyň jesediniň ýanyna bardy. Deregiň ýüzüni görende, onuň bokurdagy doldy. Wah, meniň oglum nähili garrapdyr diýip, ol onuň ýaşlygyny ýatlap pikir etdi. Jeýk ellerini gursagynda goýup, dymyp durdy. Onuň bilen ine şunuň ýaly duşuşaryn diýip hiç haçan pikir etmändim diýip, ol birden tolgunmadan ýaňa sandyraýan sesi bilen aýtdy. Robert elini onuň egnine goýdy. Biziň hiçimizem beýle zady göz öňüne getirmedik bolsak gerek, diýip, Robert jigisiniň gözlerine seredende ýylgyrypdy. Seniň bu gün bu ýerde, biziň ýanymyzda bolmagyň, bu Hudaýyň maşgalamyza beren sowgadydyr. Men Deregi, tapawudy ýok, nähili bolsa-da, tanamagy nähili isleýärdim. Tolgunýany anyk görnüp duran Jeýk Loriniň ýanynda durmak üçin yza çekildi. Genri hem onuň yzyna düşdi. Sen öz kakaň şadyýan adam bolandygyny bilmelisiň. Robert paltosynyň kiçi jübüsinden el ýaglygyny çykardy-da Jeýke ýüzlendi. Mundan başga-da Deregi meniň inimi nämälim zatlara bolan yhlas gurşap alýardy. Ol başdan geçirmelere teşnedi. Sen onuň bilen aňsat ýaşardyň. Genrih birden Jeýk bilen Robert ikisiniň ýatlamalar ýaryşyna başlandyklaryna düşündi. Genrih ogluny hiç wagt görmedik kakasynyň patasyna çagyrmak bilen ony nähili agyr ýagdaýa goýmaly bolandygy hakda Genrih pikir etdi. Genrih uzak pikirlenip durman Jeýkden kiçijik otaga, ýagny mermer stoluň üstünde gelenleriň kitaby duran ýere bile barmagyny sorady. Genrih ýelekden bolan ruçkany alyp ony Jeýke berdi. Sen öz adyňy ilki bolup ýazmalysyň. Jeýk atasynyň haýyşyny ýerine ýetirenden soň bir setir aşakda Genrih Loreniň adyny we öz adyny ýazdy, Jenap we hanym Şwarslar. Ol ruçkanyň gabyny geýdireninde elleri titredi. Soň ol Robert bilen Meri Rufuň ýanynda durup, ýuwaşja aglaýan Loreni görende ýüregi gyýyldy. Meniň ezizim, mähriban Lorenim, hiç bir zada seretmezden, Şu wagta çenli saklanmak Lorene başardypdy. Ýöne bu ümsümlikde, güller goýlan matam tutulýan ýerde ol erkini ýitiripdi we Deregiň agysyna aglaýardy. Genrih özüniň söýgüli aýalyny köşeşdirme islegi bilen Jeýkiň ýanynda durmagy buýran borjunyň arasynda iki bölege bölünere geldi. Galyberse-de, bu ogluny hoşlaşyga ol alyp gelipdi. Şonda oglan öz kakasyny birinji gezek görüp we şu ýerde hem ýekeje bir ah çekme bilen hoşlaşyp bildi. Seýdä hemme zadyň pikirini etmäge birneme wagt gerekdi. Ýöne ol özüni şeýle biynjalyk edýän zady Lizzi daýzasyna-da, Liýa-da aýtmak islemedi. Ol öz ýatýan otagynyň äpişgesiniň öňünde özüne şol soragy berýärdi, Näme üçin ol Derek Şwarsyň ölümi hakda pikirlenende özüni şeýle duýgusyz duýýarka? Ol meniň ilkinji söýgimdi. Näme üçin men gynanmaýarkam? Ol Garweý ölende özüni basmarlan agyr hasraty ýadyna saldy. Ol nähili sussupeslik çukuryna düşüpdi. Ol muny töweregindäkilerden gizlemäge çalyşýardy. Indi hemme zat şonuň ýaly däldi. Deregiň ölümini eşideninde ol islendik nätanyş adamyň wagtyndan öň o dünýä gidenini eşidende duýýan gynanjyny duýupdy. Ol elini ýüregine goýup, soňky ýyllarda Deregi öldi diýip hasaplaýandygyny boýun alyp bilerdi. Derek ony terk edeninden soň, onuň bilen Seýdiniň arasyny kesmesi şeýle gutarnykly hem çürt-kesik bolupdy. Şeýlelikde indi Derek öldi. Indi ol öz ogly hakda hiç haçan bilip bilmeýär. Sagdyn pikir edeniňde bu Jeýk üçin hatda gowudy. Şol bir wagtyň özünde-de Derek Seýdidenem, öz ene-atasyndanam ötünç sorap bilýär. Loriniň ajy zeýrenmelerine duýgudaşlyk bildirmäge taýýar bolan Liýanyň aýtmagyna görä, ol ene-atasynyň kömeginden mydama ýüz öwrüpdi. Ah, ýok, ýok! Deregiň ene-atasy bilen ýaraşmagyna berlen wagt yzyna gaýdyp bolmajak ýagdaýda gitdi. 32-nji bap. Bütin Indüşin depesi doňakçylykly gyşdan gowja paýyny aldy. Muňa hiç kim hiç hili alaç edip bilmedi. Ýanwardan başlap marta çenli uzaklarda garalyp görünýän dag depeleri köplenç daňyň öň ýanynda ýokary galýan goýy dumanyň içinde ýüzüp ýören ýaly bolýardy. Kesip barýan sowuga we gazaply tupanlara halk şokoladly ýa-da isleg boýunça gara kofe bilen alma şiresini içip ýylanyp sabyrlylyk bilen döz gelýärdi. Ýygnagyň bilelikdäki naharlarynda miwelerden taýýarlanan az derejede alkogoly bolan içgilerden, alma pirogyndan we kartoşka çipsilerinden şeýle hem üýtgewsiz ýagdaýda meşhur bolan kakadylan eti taýýarlaýan tagamlardan teselli tapýardylar. Gyşda hemişe bolşy ýaly, Liýa öz pikiriçe iň gowy bolan paslyň gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Bu ýyl baharyň gelmegi bilen ýygnagyň durmuşynda üýtgeşik döwür bolar. Şonda suwda çokundyrylmalar, oraza tutmak we dileg etmek bilen lezzetli agzybirlige bil baglap başlarlar. Bu diňe şunuň özi agras adamlary täze ýepiskopy saýlamaga taýýarlap başlar. Şol döwürdäki islendik näsazlygyň we agzalalygyň el goýma çäresini yza çekme howpuny abandyrýanyny her bir amiş bilýärdi. Amişleriň kanun kitabyna laýyklykda, Indüşin depesindäki ýygnak diňe doly agzybirlikde ýepiskopy gulluga goýup bilerler. Lidiýa mennonitleriniň birnäçe Mukaddes Kitap sapagyna barandygyny Liýanyň ýanynda boýun alanda eýýäm fewral gelipdi. Liýa gyzynyň mennonit wagyzlarynyň kömegi bilen Hudaýyň Sözüni uly höwes bilen öwrenme islegini aýyrmagyň gümanadygyny bilýärdi. Ýöne eýsem Merri Rufuň adatdan daşary gaýtalanmajak terbiýesi onuň durmuşyny gowy taýýarlap üýtgetmänimidi? Eýsem ejesiniň we Lizi daýzasynyň, hatda Ybraýymyň durmuşyny şunuň ýaly iman üýtgetmänimidi? Üstesine-de, Lidiýa soňky döwürlerde Merri Ruf bilen köp sanly üýşmeleňlere gatnaşyp, uly dogany we onuň bäbejigi bilen gatnaşyklardan goşmaça teselli tapmanmydy? Ine, bu Hudaýyň hakyky patasy diýip, Liýa pikir etdi. Ine, baharyň ilkinji aýy mart gelip ýetdi. Onuň gelmegi bilen hormatly dynç alşa gidýän fermerleriň gatnaşyp, öz emläklerini çykarýan dürli haryt söwdasynyň wagty hem geldi. Smitti hem ýerli demir ussasynyň borjuny öz üstüne alyp, Iona bilen Gede berýändigini gyzyklanýan adamlaryň hemmesine habar berdi. Hemme zatlaryň gidişi-hä erbet däl diýip, Liýa gelejekki adamsy üçin begenip pikir etdi. Ýöne barybir ýüreginde Iona haçan hem bolsa bir wagt agaç ussaçylygy hünärine gaýdyp barmagy rugsat berler diýip umyt etdi. Ýogsam, öýlenmegi meýilleşdirýän adama meşhur demir ussahanasynda işe başlamak nähili nukdaýnazardan hem gowudy. Ybraýymyň gyzlaryndan durmuşa çykmagy arzuw edýän diňe Liýa däldi. Bu barada Seýdi-de pikir edýärdi. Öňräk Liýa bilen aşhanada işläp duran wagtynda ol özi bilen Ilýa Ýodoryň çyndan gyzyklanýandygyny oňa pyşyrdap aýtdy. Ýöne ol meniň razylygymy soramagy het edip bilermikä diýip, ol çym-gyzyl bolup Liýadan sorady. Bu wagt Liýa pirogyň daşyna aýlanmak üçin hamyrdan örüm ýasap durdy. Ýeri, eger ol barybir seniň razylygyňy sorasa, sen oňa näme diýjek? Seýdi kellesini aşak sallap, gürlemezligi makul bildi. Onuň özi üçin adaty bolmadyk beýle jogaby Liýa köp zady habar berdi. Men seniň üçin şat, ikimiz üçinem, diýip, Liýa doganynyň kellesine öz kellesini goýup aýtdy. Liýa özleriniň durmuşyndaky hemme zatlaryň ýola düşüp barýandygy hakda pikir etdi. Ýöne bu üýtgeşmeleriň bary, her neneň gynançly bolsa-da, ýepiskopyň ölüminden soň başlandy. Indi Iona satyn almak ýa-da kireýine almak üçin jaý gözleýärdi. Ýöne özleriniň diňe toý möwsümi gelende durmuş gurup biljekdiklerine ikisem düşünýärdi. Ol wagta çenli ýene sekiz aý bardy. Bütin günläp dowam edýän dabara noýabra çenli galdyrylýar. Sebäbi ýer sürme, eşik we hasyl ýygymy toýa wagt galdyrmaýar. Eger Ilýa bilen durmuş guranymyzdan soň men Ogaýa göçüp gitsem näme diýersiň diýip, Seýdi duýdansyz sorady. Eý Hudaý, men ýene haçan hem bolsa bir wagt seni ýene ýitirjegim hakda pikir etmändirin, diýip, Liýa bu şatlyksyz pikir barada oýlanmak islemän uludan demini aldy. Ilýa öz ýurduna göçüp gitmek isleýärmi? Onuň ýakynlary öýlenip, aýaly bilen gaýdyp baranyna garaşýarlar. Dogrusyny aýtsam, ol täze aýal gözläp bu ýere gelipdir. Liýa muny ýüregine ýakyn almak islemedi, ýöne öz duýgularyna garamazdan ol eýýäm kalbynda gaýgy duýdy. Ýöne başga çykalga ýokmy? Eýsem Ilýanyň teklibini kabul edip bu ýerde ýaşap galyp bolmaýarmy? Wah, biz entek bu hakda gürleşmedik. Men ýöne bir onuň maňa teklip etmegi mümkin diýip pikir etdim. Ýöne meniň ýalňyşýan bolaýmagymam mümkin. Ýok-la, sen ýalňyşaňok diýip umyt edýärin. Saňa şatlyk hem bagt tapmaga çen boldy diýip, Liýa örän çyny bilen aýtdy. Sen bir ýuwaş bolsana, diýip, Seýdi güldi. Ah, Seýdi, meniň pikirimçe, men mydama bagtly bolupdyryn, ýöne başgaça, öz maşgalamyza hyzmat etmek mydama beýik şatlyk bolupdyr. Hatda iň agyr pursatlarda-da, diýip, Liýa ýylgyryp jogap berdi. Maňa muny aýtman bilersiň, seniň iň gowy ýyllaryň nämä gidenini men bilýärin. Ine, men näme üçin saňa eden ýagşylyklaryň iň bolmanda azajygyny gaýtaryp bermegim üçin maňa merhemet etmegini Hudaýdan soran we soraýan ekenim. Öz ýakynlaryňa hyzmat etmeklik iň beýik sylag bolup durýarka, Hudaýdan merhemet soramak nämä gerek? Sedi eginlerini gysdy. Bu nähilli beýle bolýar? Eýsem, men Hudaýdan saňa we Iona öý doly çagany sowgat bermegini sorap dileg edip bilemokmy? Munda näme erbetlik bar? Liýa pejiň ýanyna baryp piroglaryň nähili duranyny barlady. Ilkinji nobatda iň esasy zat, gel häzirlikçe Ionanyň ýene biziň ýygnagymyzyň agzasy bolmagy üçin doga edeli. Ony şeýle-de kabul edýärler. Ol synag möhletini ýerine ýetirende şeýle diýip bolýar, Uýalar biri-birine sözsüzem düşünip, ümsüm boldular. Soň Seýdi Indiana ştatyndaky öňki baldyzyna ýazýan haty ýazyp gutarmalydygyny aýdyp, öz ýaşaýan otagyna gitdi. Liýa stoluň üstüni taýýarlap durka, Ionanyň aýaly bolandan soň, oňa näme bişirjekdigi we ony nädip äberjekdigi hakda pikir etdi. Gökdäki Atam, bizi şu çyzyga alyp geleniň üçin Saňa minnetdar. On dördünji mart, şenbe güni. Gadyrly gündelik, ertir dabaraly gün bolup, onda Ionany biziň ýygnagymyza kabul etmelidigi ýa-da däldigi hakdaky meselä seredilýän umumy ýygnanyşyk bolýar. Mundan başga-da, biz täze ýepiskop saýlaýarys. Ýygnanyşygy Grashoper jülgesiniň ýepiskopy Simun Lab alyp barýar. Sebäbi biziň ýepiskopymyz ölenden soň, ýygnagymyza ol gözegçilik etdi ahyry. Ol bilen Bontreger ýepiskopyň arasynda nähili ullakan tapawut bar. Lap ýepiskop açykgöwünli hem ters düşünjesi bolmadyk adamdygyny aýtmak gerek. Onuň bilen köp gatnaşykda bolan Get indi ýygnagyň işleri hakda meniň bilen gürleşmegi gowy görýär. Näme diýseňem, adamym ruhy çopan bolaly bäri köp zatda üýtgedi. Şonuň üçin men indi hatda ikimiziň ylalaşjak ýaly bolup görünýän meselelerimize hem onuň pikirine hormat goýýaryn. Indi mende hakykatdan hem tebipçilik bilen meşgullanmaga isleg ýok. Munuň üçin men özümiň eziz Gedime we Gennerleriň öýünde soňky gezek bolanymda bolan zatlara minnetdar bolmaly. Sebäbi ol ýerde. Gören zatlarymdan ýaňa depe saçym hüžžerdi. Tizara biziň täze bäbejigimiz dogulýar. Şonuň üçin men oňa tikmeli zatlary tikmek bilen meşgullanýaryn. Ol zatlary oglanjyga-da, gyzjagaza-da ulanyp bolýar. Onuň öýümizde peýda bolaryna biz nähili sabyrsyzlyk bilen garaşýarys. Hormat bilen, Anna. Köp ýyllar mundan ozal Genrih arassa howany, giňişligi we açyk meýdany mydama dymyk we diwarlary seni hemme tarapdan gysyp-gowrup barýan ýaly bolup duran dogalar öýünden artyk gördi. Peter bilen Fanni Matlaryň oglunyň ýalňyz mazar bolup duran depejigi onuň üçin mukaddes ýer bolupdy. Gyşyň öň ýanynda, ýekşenbe ertirleriniň birinde şol çaganyň ýatan ýerini soňky gezek timarlap gidenine eýýäm birnäçe aý geçipdi. Indi meýdanlarda öz erkine aýlanyp ýören gar ýalňyz mazary doly aýrypdy. Genrih köp pikir etdigiçe Jeýkiň Peter we Fanni Matlaryň öňünde etmişini boýun almagyň wyždanyny birneme köşeşdirendigine akly ýetýärdi. Ýöne barybir oglunyň we onuň maşgalasynyň durmuşynda bolup geçen özgerişiklerde entegem özüni günäkär duýýardy. Ol hatda agtygy bilen duşuşyp Oňa islendik wagt öz öýüne göçüp gelip, häzir myhman otagy hökmünde ulanylýan Deregiň öňki ýatýan otagynda ýaşap biljekdigini aýtdy. Ýanwarda Jeýk özleriniň agşamlyk naharyna gelme çakylygyny kabul edende, Lorien ikisi begendiler we özlerini dokuzy düzüw ýaly duýdular. Olar bu wagty nähili gowy geçirdiler! Her neneň täsin bolsa-da, olar ýanlarynda Deregiň özi, ýöne ýeke-täk oglunyň keşbinde oturan ýaly boldy. Robert bilen Meri Ruf özleriniň ýegeniniň öňünde gapysyny ilkinji gezek açanlarynda Genrih bilen Lorien Jeýkiň elinde doganoglan uýasyny saklaýşyny tolgunma bilen synlap bildiler. Şatlykdan ýaňa Jeýkiň gözleri uçganaklady. Şonda ol Meri Ruf bilen nemes dilinde gülkünç gürleşdi. Körpeje Rufi bolsa Robertiň degişip aýtmagyna görä, onuň bilen iňlisçe hümürdeşdi. Ýöne ajaýyp günleriň birinde özleriniň agtygy üçin dyngysyz doga edýändigini aýdanda Jeýke bolan söýgüsini aç-açan görkezýän Lorien Genrikde has uly täsir galdyrdy. Onuň Jeýke bolan ýürekdeş garaýşy özleriniň şeýle köp ýyllap bile ýaşap gelýändiklerine seretmezden, Genrikde Loriene bolan täze aşyklyk duýgusyny oýardy. Bu söýgi şeýle güýçlendi welin, hatda Genrih onuň mennonit ýygnagyna barma çakylygyny-da kabul etmän bilmedi. Bu günlerde hemme zat, hatda Deregiň hasratyny bilelikde çekmekligem olaryň golaýlaşmagyna ýardam eden ýaly boldy. Ýygnaga barma pikiri bilen yhlasly ylalaşýan Genrih Pesahda ol ýere aýaly bilen gitmäge maksat edindi. Men eýýäm şol duýgyny öňünden duýýaryn diýip, Genrih Lorieniň ýüregine nähili melhemiň guýýandygyna düşünip pikir etdi. Naýn Poýnts obasynyň golaýynda her hili harytly dükanjygy işledýän Daniýel Ştolsfus töweregindäkileriň hemmesini we hemme zady bilýän berk ruhdan düşmezek oglan hasaplanylýar. Ilýa Daniiliň dükanynyň gapysyny tutup, öňde Seýdini goýberende, Daniil oňa hemişekileri ýaly şadyýan salam berdi. Ilýa bilen Seýdi bu ýere ýylynmak we gazly suw içmek üçin ýekeje minutlyk giripdi. Salam, Ilýa, diýip, Daniil ikisine-de göni seredip aýtdy. Nähili ýagdaýlaryň, Dani? diýip, Ilýa Gara keçe şlýapasyny çykaryp sorady. Gynansak-da, pese düşýänini boýun almaly. Adamlaryň köpüsi öýlerinde gizlenýärler. Ertir ýygnagyň ýygnanyşygy bolýar. Hawa, ertir ýygnanyşyk bar. Ilýa ýylgyryp, Seýdi tarapa öwrüldi welin, Bu ýylgyryş sebäpli onuň bütin endamyna gyzgyn tolkun aýlandy. Ol kiçijik stoljygyň başyna geçdi. Ilýa bolsa iki çüýşe gazly suw almak üçin sowadyjy tarapa ýöredi. Seniň hatlaryň hemmesi eýelerine gowşandyr diýip umyt edýärin, diýip, Daniil sütüniň aňyrsyndan çykanda Ilýadan sorady. Seýdi Daniiliň sözlerine ýylgyrdy. Men muny nirden bileýin? diýip, Ilýa jogap berdi. Belki sen mamlasyň, sen nireden biljek, diýip, Daniil ýuwaşja ýylgyryş bilen ony öjükdirdi. Ilýa sowuk gazly suwy çüýşeleri getirip, olaryň agyzlaryny açdy-da, birini Seýdiniň öňünde goýdy. Taýýar, diýip, ol diňe daýaw hem ullakan adam üçin däl-de, hatda Seýdi üçinem juda inçe bolan oturgyja geçip, onuň garşysynda oturdy. Daniýeliň aňyrsyna öwrülip, sütüniň aňyrsyndaky öz ýerine geçmäge akyly ýetdi. Ol seni nireden tanaýar, Ilýa? diýip, Seýdi pyşyrdap sorady. Men oňa sütüniň aňyrsyndaky tekjeleri bejermäge kömek etdim. Indüşin depesine gelenime üç hepde geçenden soň men oňa tekje gerekdigini eşitdim-de, onuň ýanyna kömekleşmäge geldim. Bu Seýdini gyzyklandyrdy. Hawa, biziň öňki ýepiskopymyz muňa rugsat berdimi? Onuň umuman bu barada bilenine şübhelenýärin. Ilýa ikinji çüýşäni özüne tarap süýşürip ýylgyrdy. Men hemmeler ýaly bu ýerde uzak wagtlap galmaryn öýdüpdim. Özüme aýal taparyn-da, Ogaýo gaýdyp giderin diýipdim. Şonda maňa şeýle bolup görünipdi, diýip, Ilýa ýuwaşja aýtdy. Sen näme diýersiň? Seýdi dem alman diýen ýaly durmalydygyna düşündi. Indi men bu ýerlerde mesgen tutmaga garşy däl, eger siz, hanym Seýdi, meniň aýalym bolmakdan ýüz öwürmeseňiz. Men hiç zady duýdurmasam-da, ol maňa düşünýär, şonuň üçin hem, elbetde, häzir meniň duýgymy bilýär. Men ýüz öwürýärinmi? diýip, ol içindäki zatlaryň hemmesini Ýok, ýok, men ýüz öwürmeýärin diýip gygyrýan bolsa-da, güýjünde baryny edip, asudalygy saklap gaýtalady. Hawa, hut şeýle diýildi. Meniň aýalym bolmakdan ýüz öwürmeýärsiňizmi, hanym Seýdi? Ýok-la, ýüz öwürmerin, diýip, Seýdi ahyrsoňy ýylgyryp jogap berdi. Men sizi är edinmekden ýüz öwürmeýärin, Ilýa. Siz maňa gaty gowy ýanýoldaş bolarsyňyz. Birneme wagt geçenden soň ol soňky döwürde öz pikir edýän zadyny Ilýa bilen paýlaşdy. Meniň Liýamyň entek hiç haçan durmuşa çykmandygy sebäpli biz olara Iona ikisi durmuş gurýançalar garaşsak nädýär? Sen nähili pikir edýärsiň? Ilýanyň gözleri uçganaklap, bütin ýüzüni ýagtyltdy. Beýle bolsa, belki, toýy birinji dekabra belläris. Seniň aýdanyň ýaly bolar, gadyrdanym, diýip, Seýdi öz-özüni haýran galdyrdy. Bu ýerde haýran galara zat ýokdy. Sebäbi ol gözleri ýanyp duran bu erkek kişiniň özi üçin Reb Hudaýyň özi tarapyndan bellenendigine we ömrüniň soňky günlerine çenli onuň bilen bolmanyň maňlaýyna ýazylandygyna gaty gowy düşünýärdi. 33-nji bap. At araba ýere degmän uçup gelýärdi. Bu Liýa şeýle bolup göründi. Adamlar Iona üçin ses berdiler. Olar ony mundan beýläk Indüşin depesindäki Amiş ýygnagynyň ses bermäge hukugy bolan beýleki agzalaryň hemmesi bilen deň derejedäki agzasy hasaplamak üçin biragyzdan ses berildi. Pesah ýygnanyşygyň yz ýanynda bolan ýygnanyşyk soňky alty aýyň dowamynda Liýa ilkinji gezek hakyky tesellini getirdi. Şonuň üçin ol gaýta-gaýta Ionanyň gulagyna çenli uludan ýylgyryp, gullukçy doganlarynyň ellerini gysan pursatyny pikirinde aýlady. Ýygnanyşygyň bolan ýerine Ştolsfus diakonyň öýüne bütin maşgalasy bilen ýygnanan Ebersollar begendiler we şatlandylar. Nahardan soň olaryň hemmesi maşgalanyň at arabasyna münüp, öýlerine gaýtdylar. Şeýle görlüp-eşidilmedik ak patasy üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirer ýaly Liýa ýeke bolmak isledi. Ol aty sürüp barşyna, Indi Iona ikimiz är-aýal bolýarys diýip pikir etdi. Umuman, oňa Eýb bilen Lidiýanyň nirede ýaşamalydygy hakdaky soragy kakasynyň öňünde goýmaga çen boldumyka? Belki, Iona bilen Liýanyň ýanynda ýaşarlar, ýa-da kakasy we Lizi daýzasy bilenmi? Düşünikli sebäbe görä, Lidiýa ikisiniň arasyna düşen sowuklyk düýbünden ýitip gitdi. Ýöne öýdäkiler we ýakynlary, çagalar tizara uly adamlar bolýan bolsalar-da, Liýa özüniň mähriban çagalaryndan daşlaşjak bolýar diýip pikir etmeklerini islemeýärdi. Öýüne gaýdyp gelýärkä Liýa şu pikirlere batdy we bütin gün ýygnakdaky Ionanyň peýdasyna bolan ses berme hakdaky ýatlamalara dolandy. Ol ýokary tizlikde göni özüne tarap gelýän gelşikli at arabasyny görende öz atyny saklady. Bu nä boluş? Ol arabakeşi görjek bolup çalaja öňe egildi, ýöne araba entek uzakdady. Şol sebäpden hem Liýa hiç kimi görmedi. Aty hiç kim sürüp gelýän däl bolsa gerek, öňürdikläp çapyp barýan atyň boş arabany alyp barýan bolmagy mümkinmikä? Dur! diýip, Liýa jylawy çekdi. Ol atyň doly saklanaryna garaşyp, arabadan böküp düşdi. Soň hem ony agaja daňyp, öňürdikläp gelýän aty saklama umydy bilen ýoluň gyrasyna çykdy. Bu gezek Liýa arabakeşiň küýküräp duran göwresini gördi. Onuň kellesi arabanyň hereketine laýyklykda bökýärdi. Belki, ol erbet bolýandyr ýa-da asla huşsuzdyr. Birden Liýa özüniň çalt hereket etmelidigine, ýöne örän seresap bolmalydygyna, ýogsam tigirleriň aşagyna düşjegine düşündi. The Budget gazetiniň soňky sahypasynda paýtunyň egrem-bugram bolup, dagyň aşagyna agdarylyp gideni, arabakeşiň hem ýoluň ýörelýän bölegine atylyp düşendigi, onuň üstünden başga paýtun ýöräp geçendigi, munuň hem bir adamyň ölümine sebäp bolandygy baradaky pajygaly ýagdaý habar berilýärdi. Men näme etsemkäm diýip, Liýa pikir etdi. Adamlardan kömege garaşyp bolmaýar. Arabany özi saklamaly bolýar. Ýogsam araba agdarylar ýa-da ölüme alyp barar. Hudaýym, maňa kömek et! Gyzyp gelýän at Liýanyň diýenine gulak asman, ýoluň gyrasynda duran zenana çalt golaýlaşyp gelýärdi. Liýa ýolda onuň jylawynyň süýrenip gelýänini gördi we şobada Wah, şony bir tutup bir bolaýsady diýip pikir edip ýetişdi. Şeýdibem şol wagtyň özünde çykgynsyzlyga gelen kararyny ýerine ýetirmek üçin eglip, köýneginiň etegini bir eli bilen galdyrdy, beýleki eli bilen hem ýolda süýrenip barýan jylawa berk ýapyşdy. Ah! diýip, ol şobada gygyrdy, soň hem deňagramlylygy ýitirip, ýere ýykyldy. Ýöne şeýle-de bolsa, iki eli bilen jylawa ýapyşmak oňa başartdy. Indi at ýoluň gyrasy bilen ony süýräp gitdi. Dur! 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 diýip, ol elinde jylawy goýbermän gygyrdy. Liýanyň atyň kellesini yza we çepe çekendigi sebäpli at kem-kemden ylgawyny haýallatdy we birdenem durdy. Hudaýym, saňa minnetdar diýip, Liýa diri galanyna düşünip, Hudaýa sessiz ýüzlendi. Liýa birazajyk wagtlap hamsygyp we zordan demini alyp, ýerde ýatdy. Soň hem ýuwaşjadan ýerinden turdy. Öňlüginiň we köýneginiň hapalananyny we ýyrtylanyny gördi. Özüni barlaşdyranda, ol döşünde ýiti agyry duýdy we içini çekip, bykynyna ýapyşdy. Liýa agsaklap, atyň ýanyna bardy. At köpürjikläpdir we agyr dem alýardy. Ony köşeşdirmek üçin Liýa onuň bilen mylaýym gürleşdi we jylawyny alyp, at ýuwaşjadan ýoluň gyrasyna çykdy. Soň hem amatly duran agajy tapyp, ony daňdy. Goý, köşeşsin. Görgüli erbet gorkupdyr diýip, Liýa pikir etdi. At arabasynyň ýanyna baryp, öz ýerinde öňküsi ýaly başyny aşak sallap oturan erkek kişä seretmek üçin Liýa seresaplyk bilen öňdäki oturgyja çykdy. Siziň ýagdaýyňyz gowumy diýip, Liýa sorady. Erkek kişi bir zatlar diýip hüňňürdedi. Ýöne näme diýenine Liýa düşünip bilmedi. Ol adam başyny galdyranda, Liýa onuň öçüksi garaýşyndan serhoşdygyny bildi. Bu adamy şo bada tanady. Tolgunmadan ýaňa Liýanyň tas demi tutulypdy. Wah, bu biziň doganoglanymyz ahyry, Peter Mast, şeýle dälmi? Ol adam haýaljykdan başyny atdy we gönelmäge synanyşdy. Hawa, meniň adym Peter Mast, sen kim bolýarsyň? Liýa näme jogap berjegini bilmedi, sebäbi bu adam ony we onuň maşgalasyny juda halamaýardy. Ýöne ol özüni tanyşdyrmak üçin güýjüni bir ýere jemlän badyna Peteriň gözleri ýene ýumuldy. Elbetde, Peter gaty erbet serhoş. Ol Ionadan Jeýk ikisiniň kakasynyň serhoşlyk edýäni hakda eşidipdi. Onuň agzyndan gelýän agyr ys hem Liýanyň çaklamasyny tassyklady. Liýa Peteriň ýüzüne ýene bir gezek seretmegi makul bildi we onuň öz-özüne we Ebersollar maşgalasyna şeýle köp erbetlikleri eden adamyň ýüzüne uzak wagtlap seredip duranyna özem haýran galdy. Ýöne näme etse-de, ony alyp gitmäge diňe bir ýer bardy. Doganoglanymyzy näme etmelidigini kakam aýdar, diýip pikirlendi-de, Liýa jylawy eline aldy. Şol wagt hem Peter unly halta ýaly bolup, arabanyň sag tarapyna agyp gitdi. Aty çözenden soň Liýa ony araba goşdy. Soň onuň jylawyny alyp, arabany Ebersollaryň öýi tarapa alyp gitdi. Ol öýüne barýança ýol boýy çep gapdalyndaky lorsuldap agyrýan agyrydan ölmezlik üçin doga etdi. Çalaja huşsuzlyk ýagdaýyndaky iki adam guduzlan atda barýar. Gyzykly waka. Bir zat diýer ýaly däl. Meri Ruf bilen Robert baýramçylyk stolunyň başynda hezil edip gürleşip otyrdylar. Pesah naharyndan soň olaryň myhmanlary öýlerine gitmäge howluganokdylar. Bu myhmanlar Robertiň ene-atasydy, Den bilen Dotti Noltlar we olaryň ogullyga alnan ogullary Karldy. Merri Ruf özleriniňkileri-de, ýagny kakasyny, Liýany we beýlekileriň hemmesini bu ýerde görmek isleýärdi. Ýöne ol olaryň Indýuşin depesindäki Amiş ýygnagynyň Pesah ýygnanyşygynda we ondan soňky baýramçylyk naharynda bolmaklarynyň wajypdygyna düşünýärdi. Mundan başga-da, bu gün Ionanyň hukuklaryny dikeltmek hakdaky mesele çözülýärdi. Hemme zat diýseň süýji bolupdyr. Bu gün sen öz-özüňden ozupsyň diýip, Robert Merri Rufa pyşyrdady. Bu öwgä gowrulan towuk butlarynyň we ýazyň irki gök önümleriniň ýakymly ysy däl-de, bu günki wagyz boýunça edilen joşgunly gürrüňdeşlik hem sebäpkärdir diýip pikir etdi. Hatda ozal Mukaddes Ýazga we mennonit münberinde edilen wagyzlaryň hijisine hiç hili gyzyklanma bildirmeýän gaýyn atasynyň hem Mesih ölenden we ölümden direleninden soň, onuň şägirtleriniň nähili yhlas bilen hoş habary ýaýradandyklary hakda gürrüň etmegi Meri Rufy haýran galdyrdy we guwandyrdy. Ýöne hemişe bolşy ýaly, öz mähriban Robertiniň eden çuň bellikleri oňa hemmesinden-de köp ýarady. Isa Mesihi ölümiň baglaryndan çykaryp alan güýç, bu şu gün biziň ähli fiziki, ýürekdäki we ruhy talaplarymyzy kanagatlandyrma ukyply güýçdür. Lorien başyny atyp ýylgyrdy. Menem şol güýjüň mümkinçiliklerinden artyk bolan zady etmäge Reb bizi mejbur etmeýär diýip pikir edýärin. Meri Rufam bir zat goşmak isledi, ýöne saklandy, sebäbi şol wagt Karl gürledi. Ýakynlaryňa Hudaýyň söýgüsini. bol görkezmek üçin meniň pikirimçe mesihiler Hudaýyň güýjüne bil baglamalydyrlar diýip pikir edýärin. Meri Ruf myhmanlara kofe getirýänçä olar bu pikiri ara alyp maslahatlaşdylar. Robert bolsa öz Mukaddes Kitabyny alyp ondan birnäçe aýat okady. Dotti ellerini dileg etjek ýaly edip goýdy-da, ol ýerdäkileriň hemmesine seredip, Hudaý köp adamlaryň ýüreklerinde hereket edýär diýdi. Şeýle diýmek bilen, Dottiniň nämäni göz öňünde tutanyna Meri Ruf gaty gowy düşündi. Şonuň üçin soňrak aşhanada onuň gulagyna pyşyrdap, Jepa çekýän janlaryň Hudaýyň halas ediji merhemetinde birikýändiklerini görmek nähili bagt! Pikirlenip bir gör, meniň gaýyn atam ýygnakda Nähili merhemetli Pesah diýdi. Ah, ýene bir gowy, ýöne birahat ýürek, ýagny Anna Rebbi tanamaga teşnelik çekip başlasady diýip, Meri Ruf pikir etdi. Şeýle-de bolsa, onuň doganynyň ruhy ýagdaýy Hudaýdan başga kime mälim? Onuň ýüreginiň maksatlaryna we niýetine diňe Hudaý baha berýär. Meri Ruf Hudaýyň merhemetine ynanyp we bil baglap hereket etmelidigini bilýärdi. Liýa öýüne doganoglany Petriň at arabasynda gaýdyp gelende, bykyny şeýle güýçli agyrdy welin, ol arabadan zordan düşüp bildi. Ol kijijik ädimler bilen öýüne tarap ýöräp başlady. Emma arabanyň öňki oturgyjynda küýkürip, hor çekip ýatan çal saçly adamy ýekeje sekuntlyk hem ýatdan çykarmady. Ahyrsoňy iki tarapa yrandy. Jaýyň arka tarapky gapysyna ýetdi we güýjünde baryny edip, onuň tutawajyny çekdi. Demini zordan dürsänden soň, ol soňky güýjüni jemläp gygyrdy. Sebäbi her bir dem almasy döşünde ezip barýan agyryny döredýärdi. Kaka! Lizzi daýza! Kimem bolsa kömek ediň! Gyzynyň sesine ilki bolup kakasy ylgap çykdy. Näme boldy, Liýa? diýip, ol gygyrdy, ýöne betbagtlygyň bolandygyna düşünmek üçin oňa bir gezek seretmek ýeterlikdi. Ybraýym Lizzini çagyrdy. Tizräk bärik gel! Soň Liýa tarapa öwrülip, Gyzym, sen agdaryldyňmy? diýip sorady. Zyýany ýok, diýip, ol at araba tarapy görkezip aýtdy. Ol ýerde sowukda doganoglanymyz Peter bar. Kakasy at arabanyň ýanyna ylgap bardy-da, içine seretdi. Şu pursatda Lizzi daýzasy bilen Lidiýa howla ylgap çykdy. Olaryň ikisem öler ýaly gorkupdylar. Wah, meniň garlawajym, sen nirä bardyň? Bar ýeriň hapa-la, näme boldy? diýip, Lizzi daýzasy aglady. Men Peter doganoglanymyzyň ýokary tizlikde ylgap gelýän atyny saklajak boldum. Görüp otursam bu aňsat däl eken. Ah, Hudaýym, diýip, Lizzi daýzasy gynançly aýtdy we haýran galmadan ýaňa doňup duran Lidiýa Liýanyň elinden tutmalydygyny yşarat bilen aýtdy. Olar Liýany öýe salanlaryndan soň Lidiýa ylgap Eýbi gözlemäge gitdi. Bu wagt kakasy Peter Mastyň at arabasynda durup, ony öýe getirmäge yrmak üçin gymyldadyp durdy. Kakasynyň gaty sesi hatda aşhana-da gelýärdi. Liýa agaç oturgyçda özem Lizzi daýzasynyň kömegi bilen seresapja oturdy. Ol aglaman we iňňildemän saklanýardy, ýöne özüni gaty erbet duýýardy. Biziň atymyzyň yzyndan kimdir birini goýbermek gerek. Men ony gündogar tarapky ýolda goýup gaýtdym. At agaja daňylgy, diýip, Liýa demini zordan alyp aýtdy. Wah, beýle tolgunmasana, diýip, Lizzi daýzasy Liýanyň ýüzüni öl esgi bilen süpürip durşuna hüňňürdedi. Soň hem Seýdiniň otagyna ylgap gitdi. Näme boldy, uýam? diýip, Seýdi aşhana okdurylyp girende sorady. Oňa bolan zatlaryň hemmesini habar berenlerinde, ol, Liýany Şwars lukmanyň ýanyna alyp gidýäris, diýdi. Ýok, ýok, men gowy-la, diýip, Liýa onçakly ynamsyz ses bilen pyşyrdap aýtdy. Bu seniň bähbidiň üçin, diýip, Seýdi nygtady. Şol wagt aşhana kakasy girdi. Onuň üstünde aýagyny zordan süýräp gelýän Peter doganoglan asylyp durdy. Serediň, ine, ýyljajyk düşekde ýatyp ukusyny almaly adam diýip, kakasy aýtdy. Seýdi düşünmän Petere seretdi, soň hem Liýa bakdy. Sen ony nireden tapdyň? Özem Pesahda. Dogrudanam, bu diýseň eýmenç zat, şunuň ýaly merhemetli günde özüni bilmez ýaly derejede içmek nämä gerek diýip, Lizzi daýzasy pyşyrdady. Ahyrsoňy Lidiýa Eýbi alyp geldi. Eýb hem uzak pikirlenip durman, kakasyna Peteri ýatylýan otaga alyp barmaga kömek etdi. Köp wagt geçmänkä Liýa ataly-ogluň ony Eýbiň krowadynda ýatyranyny eşitdi. Onuň ädikleri bolsa poluň üstüne uly gürpüldi bilen düşdi. Liýa diňe indi Ebersollaryň asuda öýünde öler ýaly serhoş we şeýle rehimsiz doganoglanynyň ýatandygynyň kakasyna nähili agyr degýän bolmagynyň mümkindigine düşündi. Ýöne kakasy aşhana gelende gaharlanmady-da, diňe Eýwe bir jübüt güýçli eller üçin minnetdarlyk bildirdi we ony at bilen arabanyň yzyndan goýberdi. Belki Eýwi Fanniniň ýanyna goýberip, Peteriň gije biziň öýümizde galjakdygyny aýtmalydyrys diýip, Lizzi sorady. Kakasy ylalaşdy. Hawa, Eýb, gaýrat et-de aýt, ýöne ilki bilen ol aty öýe alyp gel, soň meniň atlarymyň birini üsti ýapyk araba goş, ýogsam ýagyş ýagjak bolýar. Hawa, ýagşylyksyz ýamanlyk bolmaz. Belki, Fanni saňa rehim eder, aşhanasyna salar, şol ýerde oňa hemme zady gürrüň berersiň. Kakasy bilen oglunyň göreçleri çaknaşdy. Edil şu pursatda Liýa kakasynyň Fanniniň özüne adamsy hakda Eýbiň gürrüň berjek zatlaryny diňlejegine şübhelenýändigine düşündi. Eýb howla çykdy, kakasy bolsa Lizä, Peter oýanan wagtynda, Liýanyň meniň ýanymda bolmagy gerek diýdi. Soň ol Liýanyň ýanyna baryp, ýanynda oturdy-da, gök aly ýüzüne elini degirdi. Seni beýle ýenjiler ýagdaýda görmegiň maňa nähili agyr düşýänini sen bir bilsediň. Men gowy-la diýip, Liýa ýene aýtdy. Kakasy Lizä seretdi. Ol biziň gyzymyz, Duranja bir berekella! Ol agyr dem aldy. Bu garryny halas etjek bolup öz janyňa töwekgelçilik etmek kakasynyň sesinden hiç hili ýigrenç eşidilmedik bolsa-da, görnüşine görä kakasy bu garry deýýus diýjek boldy. Siz gyzlar bu ýerde Petere serediň, krowatdan ýykylaýmasyn, ýogsam kellesini ýarar. Soň ol Liýa ýüzlendi we atalyk söýgüsi bilen, Biz ikimiz bolsa gidip, seniň ähli süňkleriňi göreli. Olar bütinmi ýa-da abatmy? Ýöne rahatlan gyzym, aljyrama. Bykynyndaky ýiti agyry aýrylyp gidiberenokdy. Şonuň üçin ol kakasyna garşy çykyp durmady. Bu gün bu at zähmet çekmeli bolar diýip, kakasy Lizzi bilen bile gyzyny Maslaryň at arabasyna münmäge kömek edip durka aýtdy. At arabanyň içinde asuda durdy, araba ýöremäge taýýardy. Ýöne, Ybraýym, haýyş edýärin, seresap bol diýip, Lizzi aýtdy. Şwars lukman ýaly menem jan ederin diýip, Ybraýym ynandyrdy. Ataly-gyz ýola düşenlerinde Lizzi araba öwrüminiň aňyrsyndan gözden ýitýänçä ony gözleri bilen ugradyp galdy. Olar meni aşa gaýgy etmezler diýip umyt edýärin diýip, Liýa durky bilen titräp aýtdy. Elbetde etmezler diýip, Ybraýym oňa seretdi-de, köp gören şlýapasyny gowuja geýdi. Bir sellem dymandan soň, ol hüňňüldedi-de, Sen pikir edip bir gör, Ionany ýygnaga kabul edip-etmänkäler kakasy şeýle etdi. Liýa özüni eli bilen gujaklady, ýöne titremä hötde gelip bilmedi. Keselhana barýan ýolda, bykynyndaky agyry arabanyň silkinmesi bilen gitdigiçe ýitelse-de, ol köşeşmäge çalyşdy. Söýýän Reb, bu agyryny tabynlyk bilen çekmäge maňa kömek et. Pejiň golaýynda oňaýly oturyp, Lizzi daýzasy. Seýdi we Lidiýa birinji gatdaky ýatylýan otagdan gelýän sese diň saldylar, ýöne ol ýerden diňe güýçli hor çekilýän ses gelýärdi. Indi ol sarsman ýatar, ertir bilen oýananda bolsa nirä we nädip düşenine düşünmez diýip, Lizzi daýzasy aýtdy. Hawa, gülkiň tutýar. Peter Mast birden özüniň ganym duşmanynyň öýüne düşýär. Bu işlere sered-ä diýip, Lidiýa hikirdejek boldy, ýöne şol wagt maşgalanyň Mukaddes Kitabyny açyp durşuna ümsüm boldy. Ol mennonit ýygnagyna baryp başlaly bäri nemisçe Mukaddes Kitaby okap başlamagy we iňlis dilindäkisi bilen jemlemegi gowy görýärdi. Hawa, ejem-ä muňa gülerdi. Siz nähili pikir edýäňiz diýip, Seýdi sorady. Elbetde, Lizzi daýzasy özüne bir käse gyzgyn kofe guýmak üçin ýerinden turdy. Ýene kime gerek? Seýdi başyny ýaýkady. Entek meniň käsäm doly. Elbetde, Liýanyň ýagdaýy hemmesini bimaza edýärdi. Sebäbi onuň bütin endamy sypjyrylandy, gökdi we derisi ýaralanandy. Ýöne onuň has agyr zeperlerden we ölümden nädip saplanyp bilendigine hemme haýran galýardy. Onuň ýanynda Reb bardy, muňa hiç hili şübhe ýok diýip, Lizzi daýzasy aýtdy. Dogry zady dogry diýmeli diýip, Seýdi gözýaşyny buz bölejigi ýaly ýyldyradyp aýtdy. Birneme wagt geçenden soň aýallar ýygnanyşygyň we ondan soňky bolan üýşmelegiň gürrüňini etdiler. Ýöne Lidiýanyň ýanynda aýtmaly däl zatlary aýtmazlyga çalyşdylar. Sebäbi ol entek Amiş ýygnagynyň hakyky agzasy däldi. Ýöne Lizzi daýzasynyň kellesinde ilki bilen Iona hem Liýa bardy. Biziň gyzjagazymyzyň toýy boljak ýaly-da, diýip, ol pyşyrdady. Ýöne birazajyk garaşmak gerek, diýip, Lidiýa gözlerini uçganakladyp we ernini gulaklaryna degrip ýylgyryp aýtdy. Hawa-la, noýabra çenli möhlet az däl diýip, Seýdi gürrüňe goşuldy. Lizzi daýzasy hem gynansa-da muňa alaç edip bolmaýanyny aýdýan ýaly başyny atdy. Biziň öňümizde birgiden işler ýatyr. Ekiş we hasyl ýygymy. Töweregiňe seredip ýetişmänkäň bosagada olaryň toý dabarasy dur. Daýzasy uludan demini aldy. Onuň pikirleri öňe okdurylyp gitdi. Ol öz Ionasynyň ýanynda bagtly ýylgyryp duran Liýany göz öňüne getirdi. Bu biziň hemmämiz üçinem şatlyk bolar. Seýdi onuň bilen ylalaşdy. Iň uly şatlyk. Mastlaryň maşgalasy bizi ýat hasaplamagyny bes edende şatlyk has-da uly bolar diýip, Lizzi daýzasy pikir etdi. 34-nji bap. Seýdi bilen Lizi daýzasy peçde ertirlik taýýarladylar. Liýa bolsa gol gowşuryp oturmaly boldy. Düýn agşam rentgeniň kömegi bilen Liýanyň gapyrgasynyň döwülenini aýdanynda Şwars lukman gorkar ýaly üýtgeşik zadyň ýokdugyny, ýöne döwügiň döwük bolandygyny aýtdy. Elbetde, hereketleri çäklendirme režimi syrkawy örän gynandyrýan bolsa-da, ol lukmanyň maslahatlaryna eýerdi. Bu onuň üçin eli hem aýagy daňlan ýaly bolup oturan ýaly zatdy. Iň erbedi-de, ol öz öýünde-de, Loriýanyň öýünde-de ýazdaky syr-süpüre gatnaşyp bilmeýärdi. Lizi daýzasy käsä kofe guýdy-da, üstüne goýy gaýmak we bir-iki sany gantjagaz atdy we ony Liýa getirip berdi. Biziň hemmämize-de ertir näme boljagyny kim bilýär? Hawa, bu şeýle diýip, Liýa seresap dem almaga çalyşdy. Ýagyşly gün gyzgyn kofe nähili gowy bolýar. Lizi daýzasy onuň ýanynda durdy. Garlawajym, sen nähili ýaralandyň? Bu meni gynandyrýar. Şwars lukmanyň aýdyşy ýaly, alty-ýedi hepde geçenden soň hemme zat gowy bolup gidýär. Sen gowulaşyp gidýänçäň, men öý işlerini seniň deregiňe özüm ederin diýip, Lizzi daýzasy nygtap aýtdy. Gaýrat et-de, alada galma. Ine, görersiň, men çörek bişirmäge-de, syr-süpüre-de ýetişerin. Ýöne barybir özüňe nebsiň agyrsyn. Ilki sagal, soň bolsa Özüne dem almak kyn bolsa-da, Liýa ýylgyrdy. Her gezekki dem almasy döşünde agyr döretdi. Eziz Liýa daýzam, ol hemmeler üçin nähili alada edýär. Onuň mylakatly sözlerini eşitseň, agyry ýom-ýok bolýar diýip, Liýa pikir etdi. Dogry, Şwars lukmanyň täze agyrylaryň dörärine garaşman, oňa içmäge beren gerdejilerem kömek edýär. Döwlen gapyrgalardan başga gorkunç zat tapmanlaryna Liýa begendi. Ýüzlerindäki we ellerindäki köp sanly göklere we ýara yzlara eger lukmanyň sözüne seretseň yz galdyrman bitip gidýär. Lizi daýzasy Liýadan nebsagyryjy seredýän gözlerini aýyrmady. Sen meni aşa alada edeňokmy diýip, Liýa oňa käýedi. Bilýärsiňmi, islän wagtym alada etjek, öz erkim. Ara düşen dymyşlygy aşhana okdurylyp giren kakasy bozdy. Peter oýandy diýip, ol ýuwaşja aýtdy. Ýör gyzym, meniň bilen diýip, ol Liýa ýerinden turmaga kömek etdi. Liýa kakasyna gulak asyp, Onuň eline ýapyşdy-da, bile Eýbiň ýatýan otagyna tarap ýöredi. Doganoglan Peter myžžyk geýimde krowat ýanbaş alyp ýatyrdy. Onuň çogdam-çogdam bolup duran saçlary hemme tarapdan çykyp durdy. Ertiriň haýyrly bolsun diýip, Ybraýym oňa tarap egilip, salamlaşmak üçin elini uzatdy. Peter salamy almady we Ybraýymyň Uzadan elini gysmady. Ol ilki Liýa, soň hem Ybraýyma seretdi. Men bu ýerde näme işleýärin? diýip, ol alardy. Ybraýym dymyp, agyr dem aldy, soň hem, Sen özüňi ýitirýänçäň içipsiň. Soň seni ýatyryp ukyňy almak üçin şu ýere getirdiler. Seniň hiniňemi? diýip, Peter çym-gyzyl boldy we krowatdan aýagyny sallady. Bu öýde saňa duşman adam ýok diýip, Ybraýym asudalyk bilen jogap berdi. Peteriň gözlerinden çen tutsaň, ol gaşlaryny çytyp, Liýa seredende bir zatlar ýadyna düşüp başlady. Hä, düýn meniň arabamda sen barmydyň? Liýa başyny atdy. Ýene Ybraýym gürledi. Seniň atyňy saklajak bolup, Liýanyň öläýmegi mümkindi. Bu işe hakykatdan hem Hudaýyň özi goşuldy, ýogsam Liýa seniň arabaň aşagyna düşerdi. Mundan soň kakasy Petere Liýanyň gapyrgalarynyň döwülendigini we köp sanly gökleriniň we ýara yzlarynyň galandygyny gürrüň berdi. Beýle etmek bilen ol öz gyzyny diýseň utandyrdy, Soň hem, Ine, seniň gowy samariýalyň Peter diýip, ol haýran galdyrdy. Kakasy yşarat bilen Liýany ýanyna çagyrdy. Nähili düşünesiň gelse, şonuň ýaly düşün. Meniň gyzym seniň janyňy halas etdi. Üçüsi biri-birine seredip durdular. Ýöne Peter, esasan hem Liýa seretdi. Bu ýagdaýy sebäpli Liýa özüni oňaýsyz duýdy. Ahyrsoňy kakasy oňa yşarat bilen gitmelidigini aýtdy, ol hem muny höwes bilen ýerine ýetirdi. Kakasynyň doganoglan Petere aýdan mylakatly sözleri olaryň arasyndaky öňden gelýän duşmançylygy aýrarmyka diýip, Liýa pikir etdi. Elbetde, wagtyň geçmegi bilen bu aýdyň bolmalydy. Liýa agsaklap aşhana geldi we dynç almak isläp, stoluň başynda oturdy. Şol wagt ol gapydan Ionanyň sesini eşitdi we muňa haýran galdy hem begendi. Beýle howlukma, seresap bolaweri diýip, Lizi daýzasy Iona duýdurdy. Bu ony saklamady, sebäbi ol ýagyşdan ýaňa myžžyk bolsa-da, Liýanyň ýanyna ylgap baryp, köp ýara yzlary we ganly örtükli ýüzüne elini degirdi. Eger hemme zady elin bilmek isleýän bolsaň, onda biziň bilen ertirlik naharyna gal diýip, Lizzi daýzasy kakadylan et bilen heýgenek salyp, ullakan tarelkany stoluň üstüne goýdy. Seniň güýçli ýaralananyňy Mendi maňa we Jeýk giç agşam aýtdy. Men şo bada seniň üçin doga etdim. Hemme zat şeýle çalt boldy welin, men gorkmaga-da ýetişmedim. Soň kakam meni derrew keselhana alyp gitdi. Soň Liýa Peter Mastyň, Ionanyň kakasynyň. entegem şu ýerdedigini aýtdy. Häzir ol meniň kakam bilen gürrüň edip otyr, diýip, Liýa Iona bilen stoluň başynda oturanlarynda pyşyrdap aýtdy. Ine, buz ýerinden gozganaýdy öýdýärin, diýip, Iona ýylgyryp aýtdy. Olar biri-biri bilen gürleşip otyrlar. Munuň sebäbi sen we seniň eden işiň. Liýa başyny ýaýkady. Meniň ýerime islendik adam bolan bolsa-da şeýle ederdi. Lizzi daýzasy güldi. Näme üçindir muňa ynanasym gelmeýär, diýip, Lizzi daýzasy blinçiklere seretmek üçin aňyrsyna öwrüldi. Başyna goýberilen atyň jylawyny çekmäge aýallardan az sanlysy ýürek edip bilýär, onda-da serhoş adamy halas etmek üçin. Daýza, beýle diýme-dä, diýip, Liýa aýtdy. Näme diýsene, saňa gowja seretmeli boljak. Meniň gelejekki aýalym at toýnagynyň astynda heläk bolmaly däldir. Iona ýylgyrdy. Liýa mylaýym ýylgyryş bilen oňa seretdi. Sen degişýärsiňmi diýip, Liýa sorady. Sen şony şu wagtjyk bildiňmi? Lizi daýzasy ardynjyrap olara tarap seretdi. Siz ikiňize ammarda hüňňürdeşmek gowy dälmi? Hawa, gowy pikir diýip, Iona işdäňi açýan bugaryp duran gyzgyn naharlara gözüni aýlap aýtdy. Gideris, belki, ot saklanýan ýere, ýöne ertirlik naharyndan soň. Soň olar Ionanyň kakasyna nädip kömek edip biljekdigi hakda ýuwaşja gürrüň etdiler. Meniň pikirimçe, kakamy diňe Lap ýepiskop däl-de, eýsem käwagt seniň kakaň saklap bilýärmikä diýýärin diýip, Iona aýtdy. Liýa onuň bilen ylalaşdy. Iona Petere sagdyn durmuşda ýaşamaklyga gaýdyp gelmäge we ýüreginde rahatlyk tapmaga kömek edip biläýjek başga-da imandaky doganlaryň birnäçesiniň atlaryny tutdy. Liýa öz kakasy bilen Ionanyň kakasynyň asuda gürleşýän seslerini eşitdi. Ýok, sen şeýle zat görüpdiňmi? Olaryň duşmançylygynyň soňy gelýäne meňzeýär diýip, Liýa pyşyrdady. Eýsem bu gudrat dälmi näme diýip, Iona ýuwaşja aýtdy. Liýa ylalaşdy. Pesahda mundan başga ýene näme islejek? Kakasyny Jeýkiň ýanyna çaltrak alyp barmak üçin Iona ony güýçli ýagşyň astynda alyp gitdi. Liýanyň Peter sebäpli zordan ölmän galany, elbet, Peterde öçmejek täsir galdyrdy. Munuň tassyklamasyny Iona kakasy Ebersollaryň öýünde ertirlik naharynyň başynda Ybraýym hem Lizzi bilen gepleşeninden gördi. Bu zatlaryň hemmesi bir sagatdan köpräk wagt mundan ozal boldy. Onda-da gürrüňdeşlik doly dostlukly boldy. Indi hem kakasy ertirlik naharyndan soň öýüne gitmäge çen bolanyny ýatdan çykarana çalym edýärdi. Ol Ebersollara bolan garaýyşlarynda ýumşady öýdýärin, diýip, Iona netijä geldi. Olar Ilýanyň öýüne gelip ýetenlerinde Iona kakasynyň üstüne atar ýaly örtgi almaga ylgap gitdi. Soň olaryň ikisem suw üýşmelekleriniň içinden palçyldadyp geçip, jaýyň arka tarapdaky gapysy tarapa howlukdylar. Iona kiçiräjik eýwandan jigisini çagyrdy. Jeýk, seniň ýanyňa myhman geldi. Kakasyny görende Jeýkiň gözleri uludan açyldy. Şol sebäpden hem ol gürläp başlamanka, kakasy oňa eýýäm ýüzlendi. Salam, oglum. Gir, haýyş edýärin, diýip, Jeýk aýtdy. Onuň gözleri uçganaklady. Ol derrew kakasyna oturgyç getirdi we oňa kofe guýmana gitdi. Jeýkiň asuda hereketleri onuň tolgunmasyny gizläp bilmedi. Onuň tolgunmasy aňry ýany bilen düşnükli zatdy. Bu ýerde biz hemme zady özümiz etmäge öwrenişipdiris. Nahar edýäris we şuňa meňzeş zatlary. Şeýle etmek bilen, ynanaý, ajaýyp tejribe toplaýarys. Dogrudanam, bir minutdan köp wagt geçmänkä Jeýk otaga alma jemli kökäni alyp geldi. Bu zatlaryň hemmesini bu gün irden Ilýa bişirdi. Iona bir kökäni alyp ony dişledi-de, Ilýanyň kulinariýa ukybynyň bardygyna düşünip çeýnäp başlady. Kakasy käsesindäki kofýany içip bolmanka, Jeýk oňa ikinjisini hem teklip etdi. we kökeli tarelkany öňüne süýşürdi. Seni görenime şat, Jeýk, diýdi-de, Peter ogluna uzak wagtlap seredip durdy. Iona kofesini içip boluberende, kakasy oňaýlyrak oturyp, uludan demini aldy. Oglum, men seniň öňüňde günäkär. Seni öýden kowanymda akmaklyk edipdirin. Men muňa şol wagt düşündim, häzirem düşünýärin. Jeýk tolgundy. Kakasy ondan jogap hökmünde ýekeje-de söz eşitmän Iona tarapa öwrüldi. Şwars lukman öýe baran güni, Eger siziň bilen şeýle gürleşen bolsam, özümden çykanym düşnükli zat. Seni bu ýerde görenimde haýran galmadan ýaňa dilim tutuldy we diňe şu wagt özüme geldim. Ine, bolany şu diýip, Jeýk birden aýtdy. Bu sözleri eşideninde kakasynyň gözlerine ýaş geldi. Ol başyny aşak sallap oturyşyna gussaly dymdy. Soň gözlerini galdyryp, edil bir wagtlar olary ýitiren ýaly, uzak wagtlap gözlän we indi hem tapyp öýüne alyp gitmek isleýän ýaly ogullaryna seretdi. Elbetde, eger özüň isleýän bolsaň, sende meniň bilen ýygy-ýygydan görüşme mümkinçiligi bar diýip, Peter ahyrsoňy aýtdy. Jeýk gaşyny çytyp, stoluň başynda adatça Ilýanyň oturýan ýerinde oturdy. Eger siz meni öýde görmäge taýýardygyňyzy aýtmak isleýän bolsaňyz, onda men sylaşyksyz görünmäge töwekgelçilik edip, muňa razy bolaryn öýdemok. Ýöne Jeýk saklandy we Iona seretdi. Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň diýip, kakasy sorady. Ejem ikimiz Ionanyň toýuna gelmäge razy bolarsyňyzmy? Jeýkiň äheňi öňküligine, mylakatlylygyna, hatda sylaýjylygyna galan bolsa-da, ýüzi kemsinen görnüşine geldi. Ionanyň gülküsi tutdy, ýöne saklandy. Jeýkiň adaty bolmadyk wepalylygy ony diýseň tolgundyrdy. Şonuň üçin ol jigisine kömek etmäne howlukdy. Ýöne kakasynyň berjek jogabyny eşitmäge ol has-da köp isledi. Ine näme üçin ol Petere şu soragy beripdir. Meniň Ybraýymyň Liýasy bilen etjek toýuma gatnaşarsyňyzmy? Kakasy göni Ionanyň gözlerine seretdi. Sen Liýa Ebersoly göz öňünde tutýarsyňmy? Hawa, men şol eziz hem eýjejik gyzy göz öňünde tutýaryn. Iona demin alman diýen ýaly durdy. Otagda dartgynly ümsümlik boldy. Kakasy Ionanyň soragynyň üstünde pikirlenýän ýaly göründi. Soň başyny ýaýkap, Ýok, men ýaly garry üçin ölmäge taýýar bolan ýaş zenanyň duranja bir perişdedigini boýun almalydyryn. Kakasy birden ýerinden turdy. Ýöne toýuňyzyň nirede we haçan boljakdygyny aýdyň. Biziň bütin maşgalamyz ak pata sözleri bilen şol ýerde bolar. Iona kakasynyň uzadan elini gysjak bolup ýönelende, ýaýdan atylan peýkam ýaly bolup Jeýke baryp uruldy. Kakasy kuwwatly elleri bilen iki ogluny-da saklady we şeýle ýürekden we şatlykly ýylgyrdy welin, Iona Ogaýo ştatyndan gaýdyp gelelim bäri kakamyň ýüzünde şunuň ýaly ýylgyryşy görmändim diýip pikir etdi. Eger Lap ýepiskop munuň ýaly ajaýyp ýaraşygy gören bolsa, Näme diýerdikä? Ejem bilen Mendä aýt, men agşamlyk nahary wagtynda öýe bararyn diýip, kakasyna gapa çenli ugradanda aýtdy. Peteriň ýanyna soňky bolup baran Iona Liýa bilen durmuş gurýança Ilýanyň öýünde ýaşama meýilnamasyny kakasyna aýtmazlyga makul bildi. Häzir onuň kiçi jigisine atasy öýünde uly sabyrsyzlyk bilen garaşýardylar we indi görnüşine görä onuň hemme zadynyň gowy boljakdygy has-da wajybrakdy. 35-nji bap. Iona Liýanyň aladasyny şeýle yhlas bilen etdi welin, Ybraýym muňa diňe haýran galdy. Onuň demir ussahanasyndan öz aşyk gyzynyň ýanyna gelmedik ýekeje güni-de bolmady. Liýany ýürekden söýeni üçin ol stoluň başynda onuň ýanynda oturdy-da, Lizzi daýzasynyň bişiren mürepbeli ýa-da şokoladly piroglaryndan dadýardy. Liýa bilen Ionanyň edil goşa gumry kimin biri-biri bilen hüňňürdeşip oturanlaryny gören Ybraýym diýseň begenýärdi. Liýany öz köne jorasy Ada Piçi Ebersolam ünüsinden düşürmeýärdi. Ol hepdede birnäçe gezek Liýanyň ýanyna gelip gidýärdi. Şeýle-de bolsa, diňe Seýdi öz boş wagtynyň hemmesini Liýa bilen geçirýärdi. Ol Liýany ähli öý işlerinden boşadyp we onuň garşy çykmalarynyň hijisini kabul etmän uýasyny ýeke goýmazlyga çalyşýardy. Ybraýymyň olaryň ýaşajyk joralar ýaly bolup kellelerini degirişip, gözlerini gyz syrlary bilen uçganaklaşdyryp oturýanlaryny görýän wagty hem bolýardy. Peter Mastyň Liýany gelip görmegi Ybraýyma has-da täsin zat ýaly bolup göründi. Bu adam olara diýseň ýygy-ýygydan gelende, nirädir bir ýere barýarka ýa-da bir ýerden yzyna gelýärkä sowulanyny aýdýardy. Ýöne Ybraýymyň pikir etmegine görä, ol Liýanyň ýagdaýlarynyň gowulaşyp barýanyna göz ýetirmek üçin gelýärdi. Şonda Peter özi hakda akmaklaryň akmagy hökmünde gürläp, Ybraýymyň öňünde toba etmäge amatly ýagdaý ýüze çykanda ony elden bermeýärdi. Ybraýym hem eger olaryň arasynda akmak bar bolsa, onda ikisi barada-da deň derejede şeýle diýip boljakdygyny aýdýardy. Köp ýyllar mundan ozal şol wagtlar Iona bilen adagly bolan Liýanyň yzyna Gediň düşmegi üçin hemme zady etmäge çalyşandygyna Ybraýymyň özem Peterden bir däl, iki däl, köp gezek ötünç sorady. Şol geçen ýyllaryň hemmesiniň yzyna gaýtaryp bolmajak derejede ýitirilendigi we biri-biriniň öňünde günäsini ýuwmak üçin ýitginiň öwezini dolmagyň gerekdigi bilen ikisem, Ybraýymam, Peterem ylalaşýardy. Şunuň bilen baglanyşyklykda Peter, Bir zat gowy, biz gabra biri-birimizi bagyşlap we kabul edip girýäris. Şunuň ýaly pikirde bolan Ybraýym doganoglany Peter bilen garyndaşlyk gatnaşyklarynyň dikelenine begenmäni bilmedi. Peter Ebersolyň öýünde ukusyny almak üçin hor çekip ýatan şol ýatda galyjy gijede Ybraýymyň oňa serhoşlyk bilen görüşmekde kömek etme kararyna gelipdi. Eger Petriň özi örän güýçli islese, onda onuň bu nogsanlyga hötde gelip biljekdigine Ybraýym ýürekden umyt etdi. Üstesine-de ogullary, aýratynam Jeýk, kakasyna spirtli içgiler içýän ýerlerden daşda durmaga kömek edýärdi. Sebäbi indi ol öýünde ýaşaýardy. Ýöne şu gün irden Peter Ebersollere gelende, Erkekleriň arasyndaky gepleşik başga zat barada boldy. Biziň maşgalalarymyzyň duşuşmagy, özem tiz wagtdan duşuşmaklary hakda sen näme diýýärsiň diýip, Peter sorady. Ybraýym piline ýaplanyp durdy. Gaty gowy pikir, Peter. Pikirlenip bir gör, Eýb bilen Lidiýa Fannini we seniň çagalaryň köpüsini hiç haçan görmediler. Biziň Mendimiz hakda hem şuny aýtmak bolýar. Peter bir pursatlyk saklandy. Sen nähili pikir edýärsiň, bu duşuşyk Lidiýa bilen Jeýk üçin aşa ýakymsyz bolmazmy? Dogry, başda olara oňaýsyz bolar, ýöne bu haçan hem bolsa bir wagt bolmaly ahyry. Umuman-a, Jeýk bu ýere Roždestwoda geldi, Sedi bilen duşuşmak üçin. Dogry, bu wagt Lidiýa diňe aşhanada otyrdy. Peteriň Jeýk bilen Lidiýa babatda duýgularyna haýran galan Peter ýeňsesini gaşady. Liýa Lidiýadan biziň meýilnamalarymyzyň göwnüne ýaranmadygyny bilmegi tabşyraryn. Ybraýym özüniň ýeke-täk oglan agtygy bilen gürleşmegi we ýakyndan tanyşmagy nähili güýçli isleýändigini Petere aýtmady. Umuman, bu islegiň ýerine ýetmegine köp wagt galmady. Bolýar-da, şeýdip çözäýeris. Peter mal ýatagynyň çykalgasyna tarap ýöredi. Sen Liýa bilen gürleş, menem öz Fannime käbir zatlary aýdaryn. Gürleşdik, sag-aman bol diýip, Ybraýym, seniň ýanyňa sowulmaga we aňry-bäri zatlar hakda gybyrdaşmaga wagt tapan doganoglanyna öwrenişmek bilen ýüzlendi. Liýa mal ýatagyndan daşlaşmaga ýetişmänkä, Lidiýa şo bada onuň yzyndan ýetdi. Nähili gowy gün, şeýle dälmi, eje? Şeýledigini-hä şeýle, ýöne howa islendik pursatda bize garaşylmadyk sowgady berip bilýär diýip, Liýa çalaja ýylgyrdy. Görýän welin, seni bir zad-a bimaza edýär, eýjejigim. Hany bol, ýüregiňdäkini aýt! Lidiýa ätiýaçlyk bilen asmana seretdi. Doganoglan Peter bilen kakam indi ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Olar duşuşýarlar-da, gürleşmek üçin bir ýere gidýärler diýip, ol aýtdy. Hawa, sen kiçiräkkäň hemişe-de şeýle edýärdiler diýip, Liýa uludan demini aldy. Olaryň biri-biri bilen asuda gürleşýänleri gowy zat, ýöne Dogrymy aýtsam, bu meni birazajyk biynjalyk edýär. Näme üçin, Lidiýa? Men birazajyk wagtlap Jeýk bilen duşuşdym ahyry. Olaryň indi biz sebäpli sögüşmeýändirkleri birhilli täsin görünýär. Lidiýa göwnündäkini açyp, hemme zady bolşy ýaly ejesine gürrüň bermäge çen boldy diýip pikir etdi. Mundan başga-da, güýzde Iona ikiňiz durmuş gurarsyňyz. Bu bolsa biziň maşgalalarymyzyň ýygy-ýygydan duşuşjakdyklaryny aňladýar. Bu sözleri eşidende Liýa sakga saklandy. Ýöne sen indi Jeýk bilen aýrylyşanyňy ýüregiňe beýle ýakyn alaňog-a, dogrumy? Elbetde ýok, ýöne gep munda däl. Seniň bu gürrüňi başlanyň gowy boldy, Lidiýa. Sebäbi kakam Peter bilen maşgalalarymyzyň gatnaşyklaryny ýola goýmak barada gürleşendigini aýtdy. Bu ýygnanyşyk bolmaýan ýekşenbeleriň birinde, ýagny örän tiz bolýar. Lidiýa başyny atdy. Gepem şunda-da, eje. Eýb ikimiz Maslaryň maşgalasyndan hiç kimi tanamaýarys, Jeýk bilen Mendiden başga diýip, ol ýerden gögerip gelýän ýaş ösümliklere we açyk gök bahar asmanyna seredip pikir etdi. Hum, haçan hem bolsa bir wagt Jekiň başga bir gyza öýlenjegi, meniňem başga bir oglana durmuşa çykmagym, eýsem, birhiliräk dälmi? Haçan hem bolsa bir wagt stoluň başynda Biri-birimiziň garşymyzda oturanymyzda özlerimiziň ilkinji aýdym aýtma çärämizi we Aýyň astyndaky ilkinji gezelenjimizi ýatlarmykak we hemişe biri-birimiziň gözümizde bu ýatlamalary görermikäk? Liýa bir pursatlyk dymdy. Eger sende Jeýk hakda şeýle pikir bar bolsa, onda sen Matlar bilen duşuşmak isleýän dälsiň. Hawa, men öz geçmişimden nädip arany açmalydygyma düşünmeýän bolsam gerek diýip, Lidiýa seslendi. Meniň pikirimçe, muňa birneme wagt geçmeli. Şonda sende we ýigidiňde özüňi ajaýyp gatnaşyklaryňyz bolar. Eger oňa Jeýki unutmaga seni mejbur etmek başardaýsa. Täze gymmat pikirler bilen bile baglama ýüregiňi pürepür edende ýüregiňde geçmişe asla ýer galmaýar. Wah şeýle bolaýsady eje, ajaýyp günleriň birinde şeýle bolaryna sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn diýip Lidiýa öýlerine tarap ugranlarynda aýtdy. Olar içeri gireninde Lidiýa Seýdiniň gyryp arassalan aşhanasynyň nähili arassa bolanyny gördi. Peçde ajaýyp bir zat bişip durdy. Lizzi daýzasynyň gowy görýän alma desertleriniň biri bolsa gerek. Rebbiň ýollary päkdir diýip, ol geýimlerini agaç asgyçdan asyp durka, Liýa Lidiýanyň gulagyna pyşyrdap aýtdy. Bu hakykat diýip, Lidiýa ylalaşdy. Liýa onuň maňlaýyndan ogşady. Şol wagt Lidiýa ejesiniň gözlerinde ýaşyň peýda bolanyny gördi. Seýdä minnetdarlykdan doly Lidiýa öwşün atyp duran poly hapalamazlyk üçin köwüşlerini aňry atdy. Günortanlyk naharyndan soň Liýany görmek üçin Ada geldi. Liýa jorasyny görende örän begendi we şobada içeri çagyrdy. Men eýýäm aýaklarymy duýamok, şoňa görä-de seniň ýanyňda höwes bilen oturyp bir käse çaý içerin diýip, Liýa aýtdy. Ada-da ýadaw görünýärdi, ýöne gürläp başlan badyna gözleri uçganaklady. Sen biderek ýere beýdip azara galýarsyň. Nähili azara galma bolýarmyş, çaýa ýylynmak diýip, Liýa güldi-de, stoluň üstüne iň gowuja iki käsäni goýdy. Joralar oturgyçda oturyp, çäýnekdäki suwuň gaýnaryna garaşýarkalar, Liýa, Seniň ýene meniň öýümdedigiň nähili gowy. Ilki fermerlere kömek edýän häzirki howa hakda gürrüň etdiler. Ada hem temmäki plantasiýasyndaky işiň we meýdanlarda azalyň yzynda ýöremäniň adamsynyň bar güýjüni alýandygyny gürrüň berdi. Samuil oglanjyklar bilen kartoşkany diýseň çalt ekýär. Sen bilýärsiň-ä, işde olar göni biri-biriniň aýaklaryna basýarlar diýip, Ada aýtdy. Liýa Ada bilen asuda gürleşmeden lezzet aldy. Indi oňa bakjada özüne garaşýan işler hakda gürrüň berip başlady. Liýa özüne we oňa çopantelpek melhemi garylan çaýy guýdy we bal hödür etdi. Tiz wagtdan gürrüň has çynlakaý zatlar hakda gidip başlady. Ýeri, seniň ýagdaýlaryň nähili, joram? diýip, Ada ýasama sadalyk bilen sorady. Liýanyň düşünişine görä, Ada onuň toý baradaky pikirleri hakda gürleşmek isledi. Sen meniň haçan Iona Mastyň aýaly boljakdygymy soraýarsyňmy? Adanyň ýüzi pikiriniň nämedigini bildirip gyzardy. Men seniň üçin şeýle şat, Liýa! Siz ahyrsoňy haçan toý edýärsiňiz? Hemme zatda, tabytda ýatmada-da, toý tutmakda-da Hudaýyň islegi bolar diýip, Liýa degişdi, soň hem özleriniň toýunyň Iona ikisiniň karara gelşi ýaly, şu möwsümde ilkinjileriň biri bolýar. Haýsy gününde Ada kalendara seretmek üçin ýerinden turdy. Üçünji noýabrda. Ada agzalan aýy we güni tapmak üçin barmagyny kalendaryň üstüne aýlady. Ol stoluň başyna gaýdyp gelende, gözleri göwher kimin ýaldyrady. Gowy, nähili ajaýyp gün! Birden Ada gaşlaryny çytdy. Meniň pikirimçe, bu gün englişerlerde saýlaw güni edip bellenildimi? Liýa başyny atdy. Men toýumyzyň haçan boljakdygyny Meri Rufa aýtdym. Ol toý dabarasyndan soň Robert bilen prezident saýlawyna gitjekdiklerini aýtdy. Men Arizonada Golduoter familiýaly bir adamyň bardygyny, onuň Jonsony prezidente garşy çykýandygyny eşitdim. Meniň mennonit doganoglanym şol Golduoteriň biziň prezidentimiz bolmalydygyny aýdyp, gulak etimi iýdi. Sebäbi ol ultrakonserwatormyşyn. Meniň pikirimçe, bu bize degişli däl. Goý munuň aladasyny inglişerler etsin. Şeýle öýdýärin. Liýa çaýyny owurtlady welin, edil şol wagtda iň gowy jorasy Ada bilen geçiren ýaşlyk ýyllarynyň hemmesini hakydasyna geldi we onçakly tiz wagtdan bolman, birnäçe aýdan soň boljak bolsa-da, Iona ikisiniň toý tutjak bagtly gününi göz öňüne getirip janlandy. Çaýyna bir çemçe bal gardy-da, Ada ony bulap başlady. Soň uludan demini alyp, Liýa seretdi. Sen entek ýaş, şonuň üçin isledigiňçe dogup bilýärsiň. Bu barada Liýanyň özem, aýratynam soňky döwürlerde pikir edip başlady. Oktýabr aýynda ol 34 ýaşaýar. Bu onçakly köp ýaşam däl. Bu onuň entek birnäçe çaga dogrup biljekdigini aňladýardy. Näme üçin dogurmaly däl? Men Brennemalar neslinden ahyry. Ýöne aslynda hemme zadyň nähili boljakdygyny kim bilýär? Bu seniň iň uly arzuwyň ahyry, şeýlemi? Liýa ylalaşýan äheňde başyny atdy. Biz Iona ikimiz maşgalamyzyň ähli aladalaryny Rebbiň ellerine bereris. Ada Liýanyň gözlerine şeýle mähirli seretdi welin, onuň kalby ýylap gitdi. Ybraýym Peter ikisiniň öz maşgalalarynyň bu ýekşenbe güni apreliň üçünji ýekşenbesinde duşuşmaklary baradaky meýilnamasyny gaty gowy hasaplap, lezzet almadan ýaňa ellerini owkalady. Ýygnanyşyk bolmadyk bu güni Ebersollara Grashoper jülgesinden diňe Peter hem Fanni Maslar däl, eýsem, mümkinçiligi bolanlaryň hemmesi, ýagny olaryň durmuşa çykan gyzlary Ketti bilen Marfadan başgasy geldi. Get, Eýb we Iona öz dogany Ilýa bilen Ybraýymyň ýolbaşçylygynda aşhanada goşmaça iki uzyn stoly goýdular. Çagalar üçin bolsa öň tarapky içki otagda ortaça bir stol goýdular. Nahary esasan hem Lizzi daýza, Seýdi, Meri Ruf we Lidiýa taýýarladylar. Olara entegem seresaplyk bilen hereket edýän bolsa-da, Liýa hem kömek etdi. Ybraýym bilen Peter öýüň ýanynda howludaky itleriň ses edip ylgaşýanlaryny synlap gürleşip durdular. Peter çilim çekýärdi. Fanni bilen Lizziniň arasyndan gyl geçenok öýdýän diýip, ol aýtdy. Hawa-la, aýallar kesilen gatnaşyklary dikeltmegi hiç zatça-da görmeýärler. Öýde Ybraýymyň mähribanlarynyň sesi eşidilýärdi. Bu şadyýan gowga hem onuň üçin söz bilen aýdyp bolmajak lezzetdi. Munuň deregine Lidiýa bilen Jeýk biri-birine hiç hili üns berenok, bu, elbetde, gowy alamat. Ybraýym muny Matlaryň maşgalasy howla çykan wagtynda aýtdy. Hawa, men Jeýkiň özüne täze gelinlik gözleýänini duýýaryn. Onuň ýaşlaryň aýdym aýtma çäresine ýene ýygy-ýygydan gidýändigi baradaky myş-myşlar gulagyma geldi. Peter çilimini sordy. Onuň gözleri pikirinde başga bir zat hem bar ýaly, nirädir bir ýere uzaklara seredýärdi. Gulak as, ine men näme pikir edýärin. Sen Jeýk bilen aýdylyşy ýaly, garyndaşlarça, ýagny öz agtygyň hökmünde duşuşmak isleýärsiňmi? Onda-da nähili isleýärin. Haçan duşuş diýýärsiň? Peter öýe tarap ýöräp gitdi we eýýäm birnäçe minutdan soň Seýdiniň ogly bilen gaýdyp geldi. Salam, Ybraýym, diýip, Jeýk mähirli aýtdy. Ybraýym başyny atdy, agtygynyň uzadan elini berk gysdy. Hoş geldiň, Jeýk. Seniň bilen tanyşanyma diýseň şat. Uly barmaklary bilen Jeýk egnaşyr kemerini ýokary çekip, ony derrew goýberdi we ilki Petre, soň hem Ybraýyma seretdi. Indi meniň iki sany mähriban maşgalam bar öýdýärin. Men gowuja ýerleşdim, söz ýok diýdi. Peter gülüp, elini Jeýkiň egnine goýdy. Hut şeýle, bu şeýledir. Beýle bolsa, bize edil şunuň ýaly edip, Grashoper jülgesinde hem ýygnanyşmak gerek. Şeýle dälmi diýip, Jek ýylgyryp sorady. Özüniň ajaýyp agtygyna seredip, Ybraýym razy boldy. Eger öläýseňem, mundan gowy zat oýlap tapyp bilmersiň. Pirog bilen çaý içilýän wagtda Anna kellesini egip, Lizzi daýzasyna bir zat pyşyrdady. Adatça Annanyň gyzylja bolup duran ýaňaklary agardy. Gedi edil bir zat iteklän ýaly bolup, ol şobada Anna ýerinden turmaga kömek etmek üçin stoluň başyndan turdy. Biz gowusy öýe gideli. Lizzi daýzasy Eýwe Eýwe akuşer aýaly alyp gelmegi tabşyrdy. Muňa Gedem garşy bolup durmady. Ýöne hiç hilli tebip bolmasyn diýip, Ged aýtdy. Seýdi Anna howla çykmaga kömek etdi. Olaryň yzyndan Lizzi daýzasy bilen Gedem gaýtdy. Ged gyzlaryna Ybraýym babasynyň öýünde galmagy tabşyrdy. Gyzjagazlar babatda aýtsak, olar täze tapynan doganoglanlary bilen galýanyna şatdylar we galan piroglardan hezil edip iýjekdiler. Eýb agşamky sagyma gitmekçi bolan wagtynda agaç öýünden şatlykly habar geldi. Piçileriň maşgalasynda ýene bir gyz dünýä indi. Annanyň tebibi kömege çagyrmandygyny bilende Ybraýym ýeňillik bilen dem aldy. Bu betbagtlygyň hötdesinden Gediň gelendigi düşünikli boldy. Hudaýa şükür diýip, ol pikir etdi. Biz oňa Ada diýip at dakdyk, diýip, Ged ýygnananlara aýtdy. Ilki bolup Liýa seslendi, Sen öz uýaň hatyrasyna oňa bu ady dakdyňmy? Ged başyny atdy we ýadaw görnüşde ýylgyrdy. Eger diňe gyzymyz bolup dursa, onda meniň uýalarymyň we Annanyň gyz doganlarynyň atlary maşgala Mukaddes Kitabymyzyň daşyna ýazylmaly diýen karara geldim. Ybraýym Gediň ýüzündäki çalaja lapykeçlik keşbini gören bolsa-da, bu sözlere degişme hökmünde seretdi. Jeýk, Ybraýym, Ged we Anna ikisiniň täze doglan gyzy barada göze görnüp duran buýsanç bilen gürlände, onuň degişme bilen yşarat edenini duýman bilmedi. Ýigit bu gyzyl ýüzli Jeýkiň bütin ömrüne kakasynyň ýigrenen adamy bilen tanyşmaga diýseň höweslidi. Ol adam hem onuň öz babasydy. Gan boýunça garyndaşlaryň ýaraşma güni Jeýke bagty duýulyp duran bagt duýgusyny getirdi. Bu onuň özüniň ýer ýüzünde ýaşaýandygy baradaky faktyň özüni iki maşgalany ýaraşdyrýan ýagdaý diýip hasaplamak isläni üçin boldy. Aýratynam, indi onuň kakasy gelip çykyşy hemmeler tarapyndan ykrar edileninden soň, diňe şunuň üçin hem ol özüniň inkär edilmesiniň döreden jebirlerini çekmegi biderek ýere bolmady diýip ykrar etmäge taýýardy. Dostlukly gatnaşyklary dikeltmäniň şertleri ine şeýle diýip, ol öz uly doganyna goşmaça stollary aşhanadan towuk keteginiň arkasyndaky ammara äkitmäge kömek edip durka pikir etdi. Howla gaýdyp gelende, Jeýk Mendi bilen Lidiýany gördi. Olar bir zat hakda gürleşip we gülüşip ýoda bilen barýardylar. Onuň gözleri Lidiýanyň gözleri bilen çaknyşdy. Ýöne diňe nägilelik ýeňiljek tolkunyny haýsydyr bir ýitirilen zada gynanjy duýdy. Başga zat däl. Bu ýerde aýdar ýaly zat ýok. Ol indi Jeýke öz ömründe gören gyzlarynyň iň owadany ýaly däl bolup görünýärdi. Mundan gaçyp hiç ýere gidip bolmaýardy. Lidiýa islendik ýigidiň göwnüne ýarap biler. Özüniň adatdan daşary ýylgyryşy bilen bolsa ol hiç haçanam garry gyz bolup galmaz. Jeýk pikirinde Oňa Iona bene Liýanyň gatnaşyklarynda gören söýgi hem mähir bilen seredip biljek ýigidi tapmagyny arzuw etdi. Şu pikirler bilen ol ýöräp gitdi we birden Seýdini gördi. Ol guýynyň ýanynda durup, oňa elini bulady. Onuň näzijek keşbine haýran galan Jeýk oňa suw almaga kömek etmek üçin ol tarapa howlukdy. Woleýbol oýny başlanýar diýip, Seýdi aýtdy. Şonda onuň mawy gözleri şöhle saçdy. Öýüň arkasynda şadyýan sesler eşidildi. Jeýk hem başyny atyp, öz saman şlýapasyna elini degirdi. Ýör meniň bilen diýip, teklip etdi. Howlynyň daşy aýlanýan giňişliginde Iona bilen Jeýk sabyrsyz oýunçylary iki topara bölýän tory çekdiler. Jeýke gyzlaryň toparynyň garşysyna oýnaýan oglanlaryň toparyna goşulmagy teklip etdiler. Jeýk kellesindäki şlýapany çykaryp, ony aşak agaja ildirdi. Agajyň astynda Ybraýym bilen Peter otyrdy. Olar entegem gürrüňdeşlige çuň batypdylar. Ybraýym gürrüňe başlanda, onuň elleri şemally howada bugdaýly meýdanyň üstündäki haýaljak tolkunlara çalym etdi. Jeýk ýene oýundan ünsüni sowdy we özüniň köne hem täze garyndaşlaryna haýran galdy. Olar bu ýerde, Ybraýym Ebersollaryň melleginde aralaryndaky uzak ýyllaryň dowamyndaky duşmançylyk bolmadyk ýaly, biri-biri bilen 狩ýandiklerinden lezzýet alalýarýar. 36-njy bap. Ebersoller maşgalasy bilen Mastlar maşgalasynyň birigeli bäri bütin bir aý geçdi. Ybraýymyň Lizzä bölüp beren kiçiräjik böleginde ol rehimdarlyk bagyny döretdi we ir ertirden öz kömekçileri bolan Seýdi, Liýa we Lidiýa bilen bu ýerde zähmet çekdi. Salat otuny, brussel kelemini, badamjan we käşir ýaly ekinleri ekip ýörüşlerine aýallar dünýädäki hemme zatlar hakda şatlyk bilen hümmürdeşdiler. Bakjanyň başga bir böleginde seldereý üçin bölüp goýlan ýerde bu ekiniň 300 düýbi ekildi. Ony esasan hem Liýanyň toýunda ulanmak göz öňünde tutulýardy. Käwagt huşunda arzuw etmeýändigine göz ýetirmek üçin Lizzi özüni çümmükläp görmeli bolýardy. Ýöne bagtly toý, dogrudanam, onuň garlawajyna garaşýardy. Ol wagt daşda däldi. Bu gün günortanlyk naharyndan soň Lizzi Fişeriň uly dükanyna gitmelidi. Oňa birnäçe top mata bilen tikin enjamlaryny satyn almak gerekdi. Ol ýolda gürrüň etsek, erbet bolmaz diýen pikir bilen ýanynda gitmäge Liýa teklip etdi. Öýlerinden üç kilometr dagy geçenlerinden soň Lizzi daýzasy toýa taýýarlanmakda kömekçileriň arasynda kimi görmek isleýändigiňi çözen badyňa biz ikimiz oturyp sanaw düzeris. Men eýýäm muny edip başladym diýip, Liýa boýun aldy. Seni tanaýanym üçin men şeýle pikir edipdim. Hawa, biz kömekçisiz oňup bilmeris. Zähmet çekmek gerek bolýar. Sebäbi 300 adama golaý myhman geler. Belki-de köpräk bolar. Diňe Iýesseý daýymyň çagalary we agtyklary we Mariýa daýzam dagy ýygnansa 60 adam ýygnanýar. Mundan başga-da, men Oreşnikow köçetlerindäki mamamyň we seniň Brennemeler tohumyndaky garyndaşlaryňyzyň hemmesini çagyrmak isleýärin. Men iki elim bilen razy, beýle bolsa onda takmynan 400 myhmana hasap çykarybermeli. Sen nähili pikir edýärsiň? Şonça adam bolar öýdýärin. Liýa öwrülip, Lizzi daýzasyna seretdi. Noý daýym bilen Bekki daýzamam dagy gelmek islär diýip pikir edýärsiňmi? Aý, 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 sen meni haýran galdyrýarsyň. Muny sorap bolarmy? Liýa ylalaşýan äheňde başyny atdy. Men olary çagyrmak isleýärin. Birazajyk dymyşlyk ara düşdi. Ondan soň Liýa Iona özüniň Ogaýo ştatyndaky dostlaryna hat üsti bilen çakylyk ýazyp goýbermek isleýär. Belki, şoňa-da kömek ederis. Liýanyň ýüzüniň ýalkym saçýanyny görüp, Lizzi daýzasy ýylgyrdy. Hatlaryň bir bölegini Seýdi-de ýazyp biler. Onuň haty edil seniňki ýaly owadan ahyry. Ah, daýza, Onuň muňa eli degmez. Öz toýy-da daşda däl-ä. Ilýa ikisi dekabryň başlaryna toý etmegi meýilleşdirýärler. Annanyň aýdyşy ýaly, olaryň toýuny Iona ikimiziňkiden soň etmek isleýändiklerini Get jüpüne düşen hasaplaýar. Lizzi daýzasy gülüp, başyny ýaýkady. Diýmek, hemmeler biri-biri hakda bilýärler-dä, şeýlemi? Dogry, Liýa bilen Seýdiniň meýilnamalary ýaş jübütleriň şuňa meňzeş meýilnamalaryndan düýpgöter tapawutlanýardy. Ýaş jübütler özlerini ýepiskop toýa iki hepde galýança adaglanan diýip yglan edilýänçä duşuşyklaryny asla bildirmeýärdiler. Elbetde, Iona bilen Liýa şeýle hem Ilýa bilen Seýdi bu kadadan çykýardylar. Ýöne biziň toýumyza beýleki myhmanlaryň arasynda Peter hem Fanni Mastlaryň boljakdyklaryny bilmeklik hemmesinden-de gowy zat. Muňa Iona elbetde has-da begenýär. Sen onuň aýaly bolanyňda ol göge uçar diýip pikir edýärin. Lizzi daýzasy egnini Liýanyň egnine degirdi. Soň olaryň ikisem güldi. Maňa gelniň jorasy boljak durmuşa çykmadyk iki sany gyzy saýlamak gerek. Dogrymy aýtsam, toýda men öz ýanymda Adanyň ýa-da Annanyň ýa-da Seýdiniň bolmagyny isleýärin. Ýöne indi bu mümkin däl. Meniň ýaşymdaky gyzlaryň hemmesi bireýýäm durmuşa çykan ýa-da dul gezip ýörler diýip, Liýa güldi. Zyýany ýok, zyýany ýok, diýip, daýzasy Liýanyň elini sypalady. Her gök önümiň öz möhleti bolýandyr. Reb öz wagtyny özi belleýändir. Sen dogrudanam nika gökde baglanyşylýandyr öýdýärsiňmi? Sen bilýärsiňmi, Liýa, indi men hut şeýle pikir edýärin. Liýa Lizi daýzasynyň bir gezek okan wakasy hakda beren gürrüňini ünsli diňledi. Ol wakada bir enäniň öz gursagynda ýatan bäbejik gyzynyň maňlaýyna ýazylan oglan üçin doga edýändigi ýazylypdyr. Ine, şol wagtdan başlap olaryň ikisi duşuşýançalar, ene Rebbe ýadawsyz doga edipdir. Bu onuň edip bilen iň gowy zadydyr diýip, Liýa aýtdy. Birden garaşylmadyk ýagdaýda Lizzi daýzasy Liýa öz syryny açmagy karar edindi. Bilýärsiň, meniň eýjejigim, indi saňa kanuny aýal bolmaklyk bellenilen bolsa, onda maňa seniň ganybir kakaň hakda aýtmaga çen boldy. Lizzi daýzasy birneme ynamsyzlyk görnen bolsa-da, onuň sözleri gyzy bilen doly açyk gürleşme kararyndan doludy. Seniň muny bilmegiň saňa gerek däl diýip pikir eden wagtlaryň bolandygyny men bilýärin. Ýöne sen bu barada näme pikir edýärsiň? Bu ajaýyp gara gözli Lizzi daýzasyndan her hilli eýmenç ýagdaýlaryň we öz tohum tiji tarapyndan güýçli basyş edilendigine garamazdan özüni dünýä indiren bu aýala bolan kuwwatly söýgüsiniň akymyny Liýa duýdy. Dogrymy aýtsam, men bu barada az pikir etmedim. Lizzi daýzasynyň gözleri uçganaklady. Sen muňa ynamlymy? Hawa, men öz kakam hakda bilmek isleýärin. Lizzi daýzasy howlukman ýuwaşjadan özüniň ýabany Rumşpringesiniň jemleýji bölümini gürrüň berip başlady, ýöne Liýanyň bagtyna köp ownuk-uşaklary aýtman geçdi. Sen ynanmarsyň, men atlary çalyşyrylyp ýoly dowam etdirilýän paýtunda şähere giden günüm täze ýylyň öň ýanynda maşynyň rulunyň başynda oturan sakgal-murtuny ýaňyja syran ýigit hut Şwars Genrihdi. Nädip? Liýa entägem öz gulaklaryna ynanmady. Biziň lukmanymyz? Lizzi daýzasy başyny aşak sallady. Gynansak-da, bu şeýle. Hiç haçan beýle pikir etmändim. O, Lizzi daýza! Olar dymdylar we hiç zat diýmän esli wagtlap oturdylar. Ilki bolup Lizzi daýzasy gürledi. Mundan başga-da ol seniň özüne kim bolandygyňy bilenok. Bu sözleriň manysy Liýanyň aňyna aralaşdy. Diýmek, ol men hakda hiç zat bilmeýärmi? Aglamaga taýýar bolup duran Lizzi diňe başyny ýaýkady. Ol şu wagta çenli-de meniň seni dogranymy bilmeýär. Mundan başga-da ol awtomobil ýolunda duran gyzyň Amiş ýygnagyndandygynam, şol gyzyň mendiginem bilmeýär. Sebäbi men ol wagt başga görnüşdedim. Lizzi daýzasy gyzyna şol betbagt günde Amiş kanun kitabynyň tabşyryklaryny bozup we özüniň Amiş gelip çykyşyny hasaba alman, saçyny modaly bejerendigini we englişerleriň köýnegini geýendigini gyzyna aýtmalydy. Men baryp ýatan tabyn bolmazakdym. Tabyn bolmazak. Bu sözler Liýany gowşatdy. Edil çit-çiti bilen ýakan ýaly etdi. Şol wagt ol birden görgüli Lorini ýatlady. Eý, Taňrym, Şwars lukman näme hakda pikir etdikä? Bu wagt ol eýýäm öýlenen bolýar ahyry. Üstesine-de eýýäm iki ogly bar bolýar. Lizzi daýzasy ellerini gursagyna goýdy. Bu şeýle boldy. Bu barada saňa aýdanyma örän gynanýaryn. Ýöne ýatda galan şol gijeden soň daňa golaý ol maňa eýýäm bir ýyldan gowrak wagt bäri maşgalasy bilen aýrylykda ýaşaýandygyny aýtdy. Genrih lukmançylyk bilimini alar ýaly, Loren ogullary bilen öz ene-atasynyň öýünde ýaşaýan eken. Ol maňa bu wagtyň özleri üçin synag wagty bolandygyny aýtdy. Ine, men ol hakda şulary bildim. Şol wagt men Oreşnikow köçetlerinde ýaşaýardym we ony we ony haçan hem bolsa bir wagt ýene görerin diýip kelläme-de gelmeýärdi. Lizzi daýza. Lizzi daýza çuň dem almak üçin dymdy. Ol maňa özüniň öýlenendigini aýdanda, Men ýyldyrym uran ýaly boldum. Eger ony tapmagy örän islän bolsam-da, nireden tapmalydygynam bilmeýärdim. Men özümi diýseň erbet duýdum. Muňa nähili isleseň, şonuň ýaly düşün. Soň Lizzi daýzasy hut şonda Hudaýyň öňünde toba etme islegini ilkinji gezek duýandygyny aýtdy. Lizzi daýzasynyň onuň, ýagny Liýanyň hakyky kakasy bolan adam hakda beren gürrüňinden ýaňa Liýanyň ýüregi paralandy. Şwars lukman öz durmuşyny özi bulaşdyrypdyr öýdýärin. Ýöne sen onuň meniň öz gyzymdygyňy düýbünden bilmeýändigini aýdýarsyň ahyry. Loreniň adamsynyň biwepalyk edenini bilýänmidigi hakda Liýa pikir etdi. Sebäbi şeýle pikirden saklanyp bilmedi. Ol hemme zadyň garşysyna gidip, erkekleri söýýän aýallardan bolsa gerek. Ýöne başyna giden we ahlaksyz hereketleri etmäge meýillilik Şwars lukmandan onuň ogly Derege Seýdini betbagytçylyga uçradan we Liýa öweý dogan bolup çykan adama geçäýdimikä? Şunuň ýaly pikiriň dogry bolup çykanyna akyl ýetirmeklik Liýany aşa tolgundyrdy. Lizzi daýzasy jylawy dyzynyň üstünde goýdy. Liýa, goý meniň aýdan zatlarymyň hemmesi ikimiziň aramyzda galsyn. Şwars lukman hakykaty hiç haçan bilmez ýaly et. Oňa ony bilmek hökmän däl. Liýa munuň bilen ýürekden ylalaşdy. Elbetde, mundan hiç hili gowy zat çykmaz, ýöne mende Ionadan gizlin syrym bolmaz. Biz är-aýal bolan badymyza men oňa hemme zady gürrüň bererin. Bu seniň akylly eden saýlawyň, ýöne bu diňe bir şert bilen akylly bolýar, ýagny Iona dilini dişiniň aňyrsynda saklanda. Muňa şübhelenmek gerek däl, Iona ynanmak bolýar. Birazajyk wagt geçenden soň özünde ýene bir öweý erkek doganynyň, Robertiň, bardygy Liýanyň aňyna baryp ýetdi. Pikirlenip görende ol özüniň Jeýke doganoglan, şol bir wagtyň özünde-de daýza bolýandygyna düşündi. Bäbejik Rufi hakda hem şuny aýtmak bolýardy. Şeýlelikde, her neneň geň bolsa-da, ol Ebersollara seredende Şwarslar maşgalasy bilen has ýakyn baglanyşykda bolýar. Bu pikirler sebäpli Liýa tas özünden gidipdi. Şonuň üçin ol Lizzi daýzasyna däl-de, özüne, Meniň pikirimçe, bu zatlar hakda gowusy pikir etmeli däl diýdi. Görnüşine görä, Lizzi daýzasy oňa dogry düşündi. Beýle bolsa bu zatlaryň hemmesini edil meniň edişim ýaly Hudaýa tabşyr. Liýa öz ýüregine Lorien bilen Genrih üçin köpräk doga etmegi buýurdy. Soňky döwürlerde är-aýal daşary ýurtlarda missionerçilik etme barada gürrüň edip başlapdylar. Bu gürrüň lukmanyň durmuşdan göwni geçen ýaly bolandan soň bolupdy. Hudaý her hili gudratlary görkezmegi başarýandyr diýip, Liýa pikir etdi. Ol şatlykly ses bilen muny Lizzi daýzasyna aýtdy. Merri Ruf Pesahdan soň Şwars lukmanyň aýaly bilen her ýekşenbe güni ýygnaga barýanyny aýtdy. Nähili ajaýyp täzelik! Hudaýa şükür! Olar ýol bilen gitdiler we biri-birine bolan ikitaraplaýyn söýgüden lezzet alyp ýylgyrdylar. Buýsançly Liýa Lizzi daýzasynyň eline mylaýymlyk bilen tapbyldadyp, öz hakyky ejesiniň her gün beýik kalbyndaky ajaýyp gylyklarynyň köpüsini görkezýändigi hakda pikir etdi. Eýýäm awgustyň ahyry gelipdi. Dört aýlyjak Adany sallançakda uklatmak üçin ýatyran Anna bäbejik dogulandan soňky wagtyň tükeniksiz birmeňzeşlikde geçeni hakda pikir etdi we ol öýden çykyp aýlanmak isledi. Uly gyzlarynyň eýýäm mekdepdäki sapaklarynyň başlandygy sebäpli Anna Getden demir ussahanasyna barýarka Liýadan ýa-da Lizzi daýzasyndan Adanyň ýanynda günortana çenli oturmagyny haýyşt etmegi sorady. Şeýlelikde köp wagt geçmänkä, Annanyň bosagasynda eline tikinini alyp, şadyýan ýylgyryp duran Liýa geldi. Aýlanyber, Anna, hiç zadyň aladasyny etme. Men Ada bilen edil öz gyzym ýaly bolup oturaryn, diýip, uýasyny öýünden ugradyp durşuna aýtdy. Men gezelenç etmäge gitjek. Ýöne köp eglenjek däl. Bu gün ýene yssy boljaga, ýekeje damja hem ýagyş ýagmajaga meňzeýär. Liýa hoşlaşanda elini bulady. Anna hem doganynyň otuzdan esli geçip durmuşa çykýanyna ýene gynandy. Eger şeýle mümkinçilik berilse, onda Liýa uly maşgalany söýýän ene bolup bilerdi. Bir gezek öňräk Liýa uýasyna öz pikiriçe Rebbiň Ionany diňe Liýanyň özi üçin saklan bolandygyny aýdypdy. Anna bu barada näme pikir etjeginem bilmedi. Ýola çaltrak çykmak üçin Anna kakasynyň atyny soragsyz aldy-da, ony araba goşup, gündogara, gonamçylyk tarapa ugrady. Köp wagt geçmänkä, ol gonamçylygyň agaçlarynyň büdür-südür baldaklarynyň arasyna baryp ýetdi. Ol mawy asmanyň astynda bu ýerde ýekeje özi bardy. Diňe ýeňiljek şemal ýapraklary yşgyldadyp, özüniň bardygyny bildirýärdi. Gün yssy bolmagy wada berýärdi. Şonuň üçin Anna Gün dik depesine ýetende açyk howada galmak islemedi. Ýöne oňa bu ümsüm we gabyrlarda höküm gününe garaşyp ýatan öz ýüregine ýakyn adamlaryň köpüsiniň ýatan ýerine gelmek gerekdi. Üstüne daş goýlan mazarlaryň arasynda aýlanyp ýörşüne, Anna olaryň mahmal ýaly bolup ot gögeren ýerine basmazlyga çalyşdy. Ol entek gyzjagazka, tötänden ýalaňaç aýaklary bilen täzeje mazara basanda, edil şu wagtjyk günäleriň iň erbedini eden ýaly özüni diýseň günäkär duýupdy. Ilki Anna Brenneman mamasy bilen babasynyň, soň hem mähriban ejesiniň mazarynyň daşyndaky haýatlary gördi. Olaryň mazarlarynyň üstündäki ýazgyly daşlary görenden soň ol gözýaşlaryny süpürdi. Anna agyr gussany ýüreginden kowmaga çalşyp, köneje töňňäniň üstünde oturdy. Ýeri näme üçin adamlar hökman ölmeli bolýarlar diýip sesli gürledi. Anna bu soragyň pähimli jogaby ýok diýen karara bireýýäm gelipdi. Hemme zat ölüm bilen gutarýar, ölümiň tikeniniň garşysyna bolsa hiç zadam çykyp bilmeýär. Soňky ýyllarda ol birnäçe gezek eýjejik çagalaryň berýän soraglarynyň ejelerini näme üçin çykgynsyz ýagdaýa salýandygyndan başlap, näme sebäpden Rebbiň, gökdäki Atanyň käbir adamlaryň dogalaryny eşidýän ýaly, käbirleriniňkini bolsa eşitmeýän ýalydygyna çenli ejesi bilen gürleşmek üçin atasy öýüne ylgap barmak isläpdi. Şunuň ýaly pikirler edil häzirkisi ýaly, onda gaty erbet sussupeslik hem gussa döredipdi. Howada bir hili täsin agyrlyk duýuldy. Annanyň ýüregi agyrdy, emma ol guşlary synlap, öňki ýerinde oturyberdi. Guşlaryň käbirleri uçýardy, käbirleri bolsa gonamçylygy gurşap duran agaçlaryň şahalarynda bokurdaklaryna sygdygyça jükürdeşýärdiler. Gediň aýdyşy ýaly, Hudaý hakykatdanam bu guşjagazlaryň her biriniň aladasyny etmäge ukyplymyka? Anna ahyrsoňy ýene bir hatar mazaryň deňinden geçjek bolup ýerinden turan wagtynda kimdir biriniň asgyrýan sesi geldi. Ol töweregine seredende Ştolsfus diakonyň aýaly Saranyň ýüzüne paporodnik ösüp duran eňňitden gonamçylyga gelýänini gördi. Salam, Sara, diýip, Anna ony duýdansyzlykdan gorkuzmajak bolup ýuwaşja aýtdy. Şeýle-de bolsa, gorkudan ýaňa Saranyň tas dili tutulypdy. Şonuň ýaly ajaýyp tomus gününde ruhy çopan Piçiniň aýalyny bu ýerde görerin öýtmändim. Anna edil şunuň ýaly zady Ştolfus diakonyň aýaly hakda hem aýdyp bilerdi. Men bu ýerde mümkin boldugyça ýygy-ýygydan gelmäge çalyşýaryn. Meniň mähribanlarymsyz, aýratynam ejemsiz gaty erbet içim gysýar. Saranyň gözlerine ýaş aýlandy. Şonda Anna özüniň artykmaç zady aýdanyna düşündi. Men welin bu ýere ýygy-ýygydan gelýänimi hiç kime aýdamok diýip, Sara aýtdy-da, köşeşmek üçin agaja ýaplandy. Ýöne öňküsi ýaly dodaklary güýçli titredi. Birazajyk wagtdan soň. Ol hiç zat diýmän öz ýoly bilen gidiberdi. Onuň gözleriniň Bontreger ýepiskopyň mazarynyň golaýyndaky ýazgyly daşa ünsli seredişinden çen tutsaň ol oglunyň mazaryna barýardy. Ol ýerde onuň ogly, on bäş ýyl mundan ozal ölen Merri Rufuň ilkinji aşygy Ilýa ýatyr. Anna Sara Ştolsfulsyň edil özüniňki ýaly ýiti hem edil Annanyňky ýaly ýakynlarynyň her birini ýitireninde duýýan ýüreginiň paralaýjy hasratyna ýürekden seslendi. Her gezekki ýitgisinde ol özüniň ölüm gorkusy bilen göreşde ýekeligi gitdigiçe köpräk duýýardy. Men siziň özüňizi nähili duýýanyňyzy bilýärin öýdýärin diýip, ol birden Saranyň yzyndan gygyryp aýtdy. Ol yzyna öwrüldi. Onuň ýüzi gözýaşdan ýaňa myžžyk bolupdy. Eger ejeň we beýleki ýakynlaryň üçin hasrat çekýän bolsaň, elbetde, sen maňa düşünýänsiň, Anna. Hawa, şeýle gaýgyly duýgy, edil sen çykalgasy bolmadyk gapanyň içinde ýaly. Anna demini dürsemek üçin saklandy. Indi Gün onuň arkasyna düşüpdi. Näme sebäpden Reb Hudaý käbirlerini ýaş hem sagdyn wagty alýar-da, beýlekilerini hiç kime gerek däl bolýança garramaga goýýarka diýip, ol sorady. Men köp zada düşünemok. Biziň kanun kitabymyzdaky özümiziň bolaýmaly zat ýaly edip kabul edýän bolýan we bolmaýan zatlara gowy hem gowy hem ýüregi ýuka adamyň deregine zalym adama ýepiskop bolmagy üçin düşýän Hudaýyň bijesine-de düşünemok. Anna bu sözleriň öz agzyndan çykanyny eşitdi, ýöne Hudaýyň mesh edeni hakda munuň ýaly äheňde gürlemek bilen gadagan edilen ulgama düşenini bilse-de özüne erk edip bilmedi. Sarra oňa hiç hili jogap bermedi. Anna onuň gussaly ellerini gysdy-da, Siz ýeke däl, Sarra, ynanaýyň. Olar gür otlugyň üstünden ýöräp, Ilýanyň mazaryna haýaljykdan golaýlaşdylar. Olar gullukçylaryň ýiti hasratyndan jepa çekýän aýallary mazary görüp tapanlaryndan soň onuň ýanynda sessiz durdular. Anna çagalyk ýyllaryndan bäri gatnaşyp gelýän patalarynyň hemmesini tükeniksiz çykyş sözleri, oba ýolunda uzalyp gidýän gözegçilikleri we täze gazylan gabyrlardan gelýän ýeriň yslary bilen birlikde ýada saldy. Topragyň içindäki kesekleriň grobuň gapagyna baryp degýän seslerinden ýaňa gorkuşyny, şeýle hem özüne hiç haçan ölüm islemedik bolsa-da, dirileriň arasyndalygy üçin özüni günäkär ýaly duýýanyny ýatlady. Aýallaryň ikisem köne dubuň ýaýran şahalarynyň astynda durdular. Sara küýkürip, titräp we ýüzüni elleri bilen ýapyp aglady. Şu pursatda Annanyň Sara özünden-de beter nebsi agyrdy. Şu wagtdan başlap ol görgüli öz hasrat çekmesinde ýeke bolmaz. Ýörüň, men sizi öýüňize alyp gideýin diýip, Anna Sara awtomobil ýolunda ýeke gitmek howply diýip pikir edip, ýuwaşja sorady. Goý siziň bu gün gonamçylyga geleniňizi hiç kim menden başga hiç kim bilmesin. Wah, sag bol, sen şeýle gowuja gyz. Anna Ilýanyň hasrat çekýän ejesine haşal otlar ösüp duran depeden düşmäge kömekleşdi we edil öz ejesi ýaly onuň aladasyny etdi. Awgustyň soňky ýekşenbesinde ir ertir bilen Lidiýa aýallaryň arasynda oturanda kakasynyň ullakan ammarda ýygnanyşyk etme kararyna gelenine begenýärdi. Sebäbi bu ýerde käwagt ýeňiljek ýeljagaz aýlanýardy. Günüň doganyna ýaňy üç sagat bolupdy, ýöne eýýäm çydap bolmaz ýaly akyp barýardy, mör-möjekler bolsa hemişekilerinden-de has köpeldi. Annanyň soňky Roždestwoda sowgat eden ajaýyp güljagazly owadan elýaglygy üçin oňa minnetdar bolan Lidiýa bilmezlikden siňek ýuwudaýmaýyn diýip biynjalyk bolup, ony ýüzüniň öňünde galgadanda. nähilidir bir ýeňillik duýaryn diýip umyt etdi. Ýene bir aladam bar, ikinji wagyz wagtynda pallap oturmasam bolýar diýip ol pikir etdi. Bu tomusda Lidiýa ýygnagyň ýygnanyşyklarynda öz deň-duşlary bilen oturma kararyna geldi. Liýa ejesi hem muňa garşy bolup durmady. Durmuşa çykybermeli bolan gyz Lidiýa mennonitleriň arasynda eýýäm gowuja oglanlaryň az däldigini gördi. Olaram edil amiş ýigitleri ýaly owadandylar. Eger mennonit ýigitleriň daşky keşbini hasaba almasak, onda Lidiýa soňky döwürlerde mennonit ýygnagyna tarap ýykgyn edýärdi. Munuň esasy sebäbi mennonit ruhy çopanlarynyň gürrüňleri onuň üçin aýratynam manydan doludy. Şonuň üçin ol olaryň wagyz edýän zatlarynyň düýp manysyna aralaşmagy gowy görýärdi. Ýöne bu ýerde kakasynyň ammarynda nemes dilinde edilýän wagyz barada edil şeýle zat aýdyp bilmeýärsiň. Lidiýa doganlary, Lizzi daýzasy we Liýa ejesi tarapa seretdi. Olaryň hemmesi Annanyň gyzlary bilen otyrdylar. Diňe bäbejik Ada Lizzi daýzasynyň elinde uklap ýatyrdy. Lidiýanyň ýüregi ýene Liýa ejesi üçin şatlykdan doldy. Iona Ogaýo ştatyndan gaýdyp geleninden soň ejesiniň ajaýyp gözleriniň öwşün atyşyny hemişelik ýadynda saklady. Indi ejesi öz aşygy her neneň ýagdaý bolanda-da ýygnakda Aýtmaklaryna görä, özüniň bütin ömrüni söýen adamy bilen toý tutmaga mydama garaşyp ýördi. Lidiýa ejesiniň toýunda gelniň joralarynyň biri boljakdygyna ynanýar diýen ýalydy. Iona bolsa özi tarapyndan ýegenleriniň birinden, belki, dogany Enniniň ogullarynyň birinden we Liýanyň daýysy Iýesseý Ebersolyň ogullarynyň birinden öýlenýän ýigidiň dosty bolmagyny haýyşt eder. Lidiýa ejesi bilen Ionanyň toýunda kimiň ýanynda durmalydygy, toý dabarasyna gullukçylaryň haýsynyň ýolbaşçylyk etjekdigi we dabaraly ýygnanyşygyň nämeden başlajakdygy hakda pikir etmek gerek däldi. Bu şeýle, ýöne tolgundyryjy söýgi we onuň bilen baglanyşykly bolan zatlaryň hemmesi hakda arzuw etmeklik ýaşajyk gyz üçin mümkin bolmajak diýen ýaly işdi. Eger Lidiýa Iona bilen Liýa ejesini birikdirýän söýgi ýaly söýgä we bu iki arassa ýüregi birikdirýän gymmat baglar ýaly baglanyşyga teşne, onda ol nädip beýle etmän bilmesin? Ýygnanyşygyň üçünji sagady gidip durdy. Ştolsfus diakon Mukaddes Kitabyň uzyn babyny okap durka, birden Lidiýanyň ýanynda atyň gyly göründi-de, ýygnananlaryň kellesiniň üstünde uçup ýördi. Indi Eýb bilen dostlarynyň näme bilen meşgullanýandyklary düşünikli. Olar erkekler oturýan tarapky yzky oturgyçda oturyp, şol ýerde hem ýaşlaryna gelişmejek garagollugy edýärler. Öz oýunlary üçin oglanlaryň biri, has takygy Eýb bolsa gerek, şu gün irden jübüsinde bir-iki sany atyň uzyn gylyny gizländir, sebäbi Eýb garagol hem başbozar. Lidiýa inisiniň semiz siňegi tutup, ilki bilen onuň kellesine tüýkürenini gördi. Beýleki bir oglan atyň gylynyň ujunda kiçijik halka edip, oňa diri möjegiň kellesini saldy, soň hem çalasynlyk bilen onuň boýnunyň daşyndan aýlap aldy. Adatça Eýb bilen dostlary dört-bäş sany semiz siňek atyň ýekeje gylyndan ýasalan daňyda jemleýänçäler köşeşmeýärdiler. Olar diňe şondan soň bu wyzzyldaýan konstruksiýany bütin dogruçyl halkyň kellesiniň üstünde uçurmaga goýberýärdiler. Eýp hiç haçan ele düşmeýär. Munuň sebäbi köpleriň yssy sebäpli we ýygnanyşygyň diýseň uzaga çekýändigi sebäpli irkilýändiginde bolsa gerek, diýip, Lidiýa pikir etdi. Atyň gyly Iona Mastyň ýanyndan uçup geçende, ol oglanlar tarapa seretdi-de, hemme zada düşündi we olara uludan ýylgyryp seretdi. Lidiýa siňek toplumynyň. aňry uçup gidip, göni diýakonyň kellesiniň üstünde duranda, onuň bu güýçli wyzzylda gabagyny galdyryp hem seretmeýşine we nemes dilindäki mukaddes kitaby okamagy dowam etdirişine seredip otyrdy. Ol uludan demini alyp, ýaglygyny has gaharly galgadyp başlady. Eýwiň bu samsyk oýny Lidiýanyň ýanyna uçup bir gelsedi, ol ony tutup alardy-da, kakasyna görkezip, ýygnanyşyk wagtynda öz ýeke-täk oglunyň näme bilen meşgullanýandygyny görkezerdi. Işler şonda gowy bolardy, hä? 37-nji bap. Ine, sentýabrdaky ilkinji ýygnanyşygam, ondan soňky naharlanma wagty-da gutardy. Şonuň üçin indi soňky tarelkany süpürip bolandan soň Liýa Iona bilen at arabada şatlyk bilen gezelenç eder. Onuň bilen gürleşmeklik Liýany hiç haçan ýadatmaýardy. Onuň göçgünli gülküsi we pikirindäki zatlaryň hemmesi Liýa üçin bagtdy. Hakykatdanam olar ýene iň gowy dostlar boldular. Liýanyň Ionanyň gözlerine her gezek seredende görýän guwanjy oňa Iona Lankester okrugyndan gitmezden öňküsinden-de çuň ýaly bolup görünýärdi. Kakam tizara biz bilen gepleşmek isleýändigini saňa aýtmagymy tabşyrdy, diýip, Liýa ýygnanyşyk bolan öý gözden ýitenden soň aýtdy. Iona gaşlaryny sessiz soragly edip, gyşartdy-da, göze görnüp duran bilesigelijilik bilen oňa seretdi. Onuň hut näme barada gepleşmek isleýänini kakamam, Lizzi daýzamam aýtmady, şonuň üçin özümem hiç zada düşünemok. Ionanyň ýüzi begençli şatlykdan doly ýylgyryşa örtüldi. Belki, seniň kakaň biziň nikamyza ak pata bermek isleýändir. Sen bilýärsiňmi, Muňa meniň pikirimçe artykmaç, onuň indi saňa hormat goýşuna we gadryňy bilşini bir ýadyňa sal, Iona. Bu şeýle. Öten ýyl Ybraýym Ionanyň öýüne, elbetde, Liýanyň hem durmuşyna gaýdyp gelenine nähili şatlanandygyny duýduryp, muny kän gezek aýdypdy. Iona jylawy dyzyna goýup Liýanyň elinden tutdy. Beýle bolsa bize gowusy garaşmak gerekdir. Hawa-la, biz ikimiz garaşmagy-ha oňarýarys. Liýel gülküsini saklap bilmedi. Iona hem oňa goşulanda, olaryň bilelikdäki gülküleri edil guşlaryň saýraýşyna we mör-möjekleriň bilelikdäki jürrüldilerine çalym etdi. Lizzi mydama tokaýda doga etmegi gowy görýärdi. Sebäbi ol ýerde sesiň ýetdiginden gygyryp, Hudaýyň öňünde ýüregiňi hem kalbyňy, bar pikiriňi doly açyp gürlemek mümkindi. Ine, bu günem oňa Hudaý bilen ýüzbe-ýüz bolmak gerekdi. Sebäbi ol Liýa bilen birnäçe sagatlap köp sanly garyndaşlarynyň haýsysyndan toý gününde kömek etmegi haýyşt etmelidigini çözenlerinde çekeleşikli jedelleşipdiler. Toý dabarasyna bütin okrugda, hatda Ogaýo ştatyndan hem myhmanlar gelýärdi. Şonuň üçin örän köp aşpez, nahar paýlaýjy we stollary hem oturgyçlary goýuşdyrar ýaly kömekçiler gerek boljakdy. Hatda myhmanlaryň münüp gelen eslije atlaryna-da suw hem arpa berer ýaly adamlar gerekdi. Lizzi özüniň köp ýyllaryň dowamynda ýekelikde ýaşap, Rebde ösen we öz kijijik Liýasynyň göwnaçyk hem aladaçyl ýaş gyza öwrülişini synlan agaç jaýynyň daşyna aýlanyp duran daş diwaryň gapdalyndan ýöräp daga çykdy. Ol Gede elini bulady. Ged öten agşamky tupan wagtynda üçegiň gopan ýerlerini ýapyşdyrmak üçin jaýyň üstüne çykypdy. Häzir Eýb bilen Iona hem Ebersollaryň jaýyň üstünde hem hut şu işi edip durdular. Daň atmazyndan öň ýanyndaky turan tupan baý bezzatlyk edipdir-ä. Beýle zat ölinem oýaryp bilýär diýip, Lizzi titräp gitdi. Ol bu ýerde eslije aralykda görnüp duran dagyň depesine alyp barýan. Ot basan ýodadan ynamly basyp howlukman ýöredi. Lizzi özüniň ýiti gözleri bilen garamtyl ýaşyl şahalaryň we häzirlikçe käbir ýerleri tyllasow gyzyl we gyzylymtyl sary dublaryň, kerkawlaryň we rožok agaçlarynyň, ýaş tokaýyň reňkleriniň hemmesini gördi. Köp wagt geçmänkä bütin tokaý göz gamaşdyryjy ajaýyp güýz reňkine bürener. Lizzi güýz tokaýynyň üýtgeşik, süýji ysyndan gursagyny dolduryp dem aldy. Ol tokaýyň jümmüşine gitdigiçe asman onuň üstüne abanyp duran agaçlaryň ýaprakly şahalarynyň aňyrsynda ýitdi. Gyzyl ganatly guşjagazlaryň sürüleri bir agaçdan beýlekisine uçup geçýärler. Tebigatyň bu sazlaşygy durşuna onuň kalbyna asudalyk hem rahatlyk getirýärdi. Eňňidiň ol ýerde, bu ýerde çykyp we üstüne Gün düşüp duran gaýalar Lizzä özüniň tokaýyň iň gör ýerine baranyny duýdurýardylar. Nirededir golaýda onuň öz Liýasyna göwreli bolan awçylar öýi-de bolmaly. Wagtyň geçmegi bilen dünýädäki tebigy könelmeden gaça durup bilmeýän ähli öýler ýaly bu ýerem gitdigiçe çagşaýardy. Lizzi köpden bäri bu gür ýere gelmäge töwekgelçilik edenokdy. Ýöne indi içinde nämedir bir zat ony yza gaýtman öňe süýşmelidigine ynandyrýardy. Ahyrsoňy Lizzi depäniň ýokarsyna çykdy-da, demini dürsäp, köne jaý tarapa öwrüldi. Ýöne ol eýýäm ýokdy. Ol göni manysynda haraba öwrülipdi. Ozal awçylaryň düşläp geçen jaýynyň ýerinde indi çüýrän agaçlar we tagtalar ýatyrdy. Kim şeýle pikir eder? Görsene, ýekeje gijeki tupan ýeterlik bolupdyr diýip, Lizzi güldi. Ýöne Lizzi gülkiniň joşgunyna şobada erk edip, ýadygärlik üçin ýekeje taýajyk, ýagny Hudaýyň rehiminiň we bagyşlamasynyň ýene bir şaýatlygy bolan taýajygy aljak bolup, harabanyň ýanyna düşdi. Seniň ähli rehimleriňi ýatlamaga maňa kömek et, Rebbim! Soňrak Lizzi öýüne gelip, Ybraýyma depäniň ýokarsyndaky çüýrük agaçlaryň üýşmegi hakda gürrüň berende, Ybraýym Iona bilen Gedden dagyň ýokarsyna çykyp, awçylaryň öýünden galan zatlaryň hemmesini aşak alyp gelmelidiklerini haýyşt etjekdigini aýtdy. Bu gürrüňi eşideni bildirip duran Seýdiniň ýüzi şatlykly ýylgyryşa beslendi. Ah, Lizzi oňa nähili gowy düşünýär! Soň Ybraýym inglişerleriň haçan gurandyklary belli bolmadyk bu öýüň içine hiç haçan girip görmändigini aýtdy. Ýöne bu ol ýerde ýagynly howada gaçybatalganyň bolmaly däldigini aňladanok diýip, ol aýtdy. Eýb hem onuň bilen şo bada ylalaşdy. Umuman, Lizziniň ärinde bir pikir bardy. Ol beýleki awçylardan pul ýygnap oňa agaç we beýleki gurluşyk materiallaryny alyp, şolardan täze jaýjagaz gurmak isleýärdi. Sugun awlama möwsümine çenli wagt kändi. Ýykylan jaýyň ýerine täzesini gurmagy bolsa birnäçe erkek kişiden ybarat bolan topar bir günde başarýardy. Lizzi öz bişirýän kökesine seretmek üçin gitdi. Ol Seýdiniň tokaýdaky gonalganyň şöhratsyz soňy hakda gürrüňden saklanjagyna we agşamlyk naharyndan hem Ybraýymyň nemes dilindäki Mukaddes Kitaby okajak bolýan wagtyna ýaşyl baýramçylyk köýneginde şadyýan gelmejegine doly ynanýardy. Goý Reb onuň ýüregine ak pata bersin. Mukaddes Kitapdan okan baby ünsli diňläp, Lizzi jübüsindäki taýajygy eli bilen berk gysýardy. Bu taýajyk onuň söýýän Hudaýyň bilýän we bagyşlan günäsiniň gara belgisidi. Sentýabryň ortalarynda gündizki yssy we Dymyklyk anyk bildirýän gijeki serginlere birden geçdi. Indi Ybraýyma uklamak has ýakymlydy. Ol özüni bileli bäri güýzüň gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Liýanyň toýuna garaşylýan bu güýz hem kadadan çykma bolmady. Ybraýym öz planlaryny paýlaşyp otyrka, Lizzi Iona bilen Liýa käşirli pirogdan bir bölejik kesip berdi. Edil özüm-ä toýdan soň Iona we onuň aýaly Liýanyň şu ýerde, bu öýde ýaşamaklaryny isleýärin diýip, ol gelejekki ýaş çatynjalara aýtdy. Liýa begenip ýylgyrdy, Iona bolsa Ybraýymyň elini gysmak üçin öz elini uzatdy. Wakalaryň beýle bolanyna Liýa ikimiziň nähili şatdygymyzy siz göz öňüne-de getirip bilmersiňiz. Sag boluň, Ybraýym, sag boluň. Liýanyň gözlerinde ýaş ýaldyrady. Kaka, ullakan, ullakan sag bol! Lizi daýza, senem! Ybraýym çuň dem aldy we bu sözlerden soň özüniň nähilli ýeňlänini duýdy. Bizem Lizi ikimiz goşmaça jaýa göçäýeris. Eýip bilen Lidiýa bolsa, eger isleseler, birinji gatdaky otaglara geçip bilerler diýip, ol teklip etdi. Liýa Iona seretdi-de, başyny atdy. Bu meniň soňky döwürde mydama pikirini eden soragymy aradan aýyrar. Iona elini Liýanyň bilinden aýlady. Sen mundan beýlägem ejeňe beren sözüňde durýarsyňmy? Ybraýym gürlemegini dowam etdirdi-de, Eýip bilen Lidiýa babatda aýdanda ýatylýan otagyň köpdügini, olaryň saýlamaga mümkinçiliginiň bardygyny aýtdy. Şeýle diýmek bilen ol Liýa Ybraýymyň çagalarynyň aladasyny etmegiň gerek däldigini kakdyryp aýtdy. Eýip birinji gatdaky ýatylýan otagda galyp biler. Lidiýa bolsa ýokardaky otagy alyp biler. Ýer hemmämize-de, hatda, eger Rebbiň islegi bolsa, siziň gelejekki çagalaryňyzy hasaba alanymyzda-da ýetýär. Seýdi belki öz toýuna çenli goşmaça jaýdaky ýatylýan otaglaryň birini özüne galdyrmak islär. Şeýle bolsa, Lidiýa meniň ýokardaky öňki otagymy alyp biler diýip, Liýa aýtdy. Ybraýym Liýa Seýdi hakda Ilýa Ýodor bilen bilelikde gürlände azajygam haýran galmady. Sebäbi olaryň tizara toý etjekdikleri barada maşgaladakylaryň hemmesi bilýärdi. Bütin ýygnagam şol hakda gürrüň edýärdi. Hawa, täze ýyla çenli meniň uly gyzlarymyň ikisem durmuşa çykýar. Ybraýym stoluň başynda öz ýanynda oturan Liza mylaýymlyk bilen seretdi. Reb biziň hemmämize nähili merhemet edýär diýip, Lizzi gözleriniň gyrasy bilen ýylgyryp aýtdy. Bu zatlaryň hemmesi üçin biz Oňa öwgi aýdarys we şöhratlandyrarys. Wah, şu wagt Lizziniň elini sypalasaň diýip, Ybraýym pikir etdi. Ýöne ýaş kepderilerden çekindi. Soňam ýetişerin diýip, ol Lizzini öz ýanynda saklamaga çalyşyp pikir etdi. 38-nji bap. Oktýabr eýýäm ahyrlapdy. Indi hemme ýerde Günüň gyzyl, gyzylymtyl sary we tylla şöhleleri dürli reňk berip durdy. Şol wagt Liýanyň toýuna taýýarlanylyp mümkin bolan zatlaryň hemmesi edilýärdi. Şondan bir hepde öň Lizzi daýzasy Seýdi, Liýa we Lidiýa ýygnakdaky aýal doganlarynyň bir topary bilen ikinji gatdaky ýatylýan otaglaryň we koridoryň diwarlarynyň hemmesini ýuwdular. Şeýle hem öýüň içindäki agaçly ýerleri reňklemäge taýýarlap, çotka bilen arassaladylar. Öý geljekki toý üçin gowy hyzmat edip biler ýaly, beýleki otaglarda-da şeýle etmek gerekdi. Sebäbi toý bir gije-gündiz dowam edýärdi. Bu wagt erkekler myhmanlar üçin goşmaça ýer bolar ýaly eýwanyň dowamyny goşmaça jaý gurmak bilen dowam etdirdiler. Bu hysyrdyly günüň ahyrynda Lizzi daýzasy Liýany gözlemäge gitdi we ony goşmaça jaýyň aşhanasyndan tapdy. Ol bu ýerde Seýdi bilen gyzgyn kofeniň we ýer tudanasynyň mürepbe bilen bişirilen kökäniň başynda dynç almakçy bolupdylar. Size päsgel beren däldirin diýip umyt edýärin, diýip, ol stoluň ýanynda durup aýtdy. Ýekeje-de päsgel bermediň, Lizzi daýza. Haýyş edýärin, gel, bize goşul, diýip, Liýa ýerinden turup, oňa oturgyç alyp geldi. Ýok, sag bol. Men seniň yzyňdan geldim. Bar-da meniň saňa sowgatlaryň haýsysyny goýanymy gör. Soň Seýdiniň göwnüne degmejek bolup, daýzasy şobada Wagty gelende seniň uly doganyň üçinem ýadygärlik sowgatlar tapylar diýdi. Seýdi ýylgyryp, Liýany ugratjak bolup başlady. Bar, bar, sen gelýänçäň çaýyňy ýyladyp duraryn. Lizzi daýzasy Liýany Ybraýym ikisiniň ýatýan otagyna alyp bardy. Olar tizara bu ýerden goşmaça jaýa göçmelidiler. Lizzi daýzasy koridoryň aýaguç tarapyndaky ullakan sandygy açyp, ondan birnäçe sany guramaly ýorgan çykardy. Men olary saňa sowgat bermek isleýärin, diýip, ol ilki narynç, gyzyl, ýaşyl reňkdäki kwadratly göwher atly ýorgany, soň hem hersi 16 inedördgül bolan başga ikisini görkezdi. Meniň ejem we ejemiň ejesi, seniň mamaň bilen garry mamaň 18 ýaşyndaka bu ýorganlary hersi öz toýuna tikipdir. Wah, Lizzi daýza, nähili owadan ýorganlar, diýip, Liýa Lankester okrugyndaky beýleki gymmatly ýorganlaryň hemmesindenem tapawutlanylýan ýorganlaryň guramalarynyň arasyndaky birikdirilmelere barmaklaryny degrip sypalap durşuna ýüzlendi. Munuň ýaly giňişlikdäki birikdirmelere sen beýleki okruglarda, umuman, Orta Günortada duş gelmersiň diýip, Lizzi daýzasy oňa ýatlatdy. Bu Brenneman mamamyň tiken guramaly ýorganlarynyň birinjisimi? Ýok, ol has öňräk, meniň pikirimçe 14 ýaşynda tikip başlaýar. Bolýar, menem olara gowuja serederin. Liýanyň ýüzündäki begenji diňe kör görmän bilerdi. Haçan hem bolsa bir wagt Hudaý ýetirse, senem bu ýorganlary öz gyzyňa berersiň diýip, Lizzi daýzasy ýuwaşja aýtdy. Liýa onuň elini sessiz gysdy. Sag bol, köp sag bol. Lizzi daýzasyna Lizzi daýzasyna gözüni çalt aýlap, Liýa bir pursatlyk dymdy. Sen meniň doganlarym we özüm üçin Mydama Lizzi daýza bolduň. Menem saňa hiç haçan eje diýmedim. Ýöne, häzir saňa diňe şeýle diýmek isleýärin. Şundan beýläk men mydama şeýle etmek isleýärin. Lizzi daýzasynyň gursagyndan şatlyk sesi atylyp çykdy. Ah, Liýa, meniň ezizim, eýjejik gyzym! Liýanyň toýundan bir gün öň kömekçileriň bir topary, edil bal arylarynyň maşgalasy ýaly bolup, Ebersollaryň öýünde jaýyň öň tarapky, birinji gatdaky ýatylýan otaglar bilen aşhananyň arasyndaky arany bölýän bölekleri aýyrdylar. Sebäbi paýtunlardaky köp sanly oturgyçlary düşürip, olary bellenilen tertipde goýmak gerekdi. Günortana golaý Eýb bilen Iona ellä golaý jüýjäniň kellesini aldylar. Lizzi daýza bilen Seýdi we Lidiýa guşlary ütüp we bölekläp, olary peçde bişirdiler. Ownujak böleklere bölünen towuk etini ajaýyp gowurma boldy. Ertir toýda bu nahary esasy edip äbererler. Guşlaryň şadyýan saýraýan sesleri we sikadlaryň ajaýyp jyrryldysy bireýýäm ýel degirmeni tarapdan gelýän jygyldy ses bilen çalyşypdy. Kekenekler we beýleki mör-möjekler gyş golaýlanda eýýäm gizlenipdiler. Öňräkki ýagan gar ýollarda üýşmelekleri galdyrmady. Hemme zat tigiriň we sanileriň astynda eräp gidipdi. Şonuň üçin ertir Ebersollaryň öýüne gelmek kyn bolmaýar. Liýa munuň üçin Hudaýa minnetdardy. Günortandan soň Lizzi daýzasynyň tabşyrygy boýunça Liýa bilen Seýdi mal ýatagynyň arka tarabyndaky otluk meýdana, soň hem toýdan öňki başagaýlykdan daşrak bolmak üçin öre aýlanmaga gitdiler. Bu Liýa Ionanyň aýaly bolmazyndan öňki doganlaryň soňky gezelenjidi. Seýdiniň elinden tutup, Liýa giň hem berk ädimleri bilen ýöredi. Ýagny Liýa onuň bilen aýakdaş ýöredi. Ilýanyň Indüşin depesinde galýanyna nähili begenýändigime söz ýok diýip, Seýdi aýtdy. Görsene, birnäçe hepde mundan ozal Ogaýo ştatyndaky ýepiskop oňa biziň ýygnagymyza girmäge rugsatnama ugradypdyr. Liýa başyny atdy. Bu seniň durmuşa çykanyňdan soň, biziň sen bilen ýygy-ýygydan duşuşyp durjakdygymyzy aňladýar. Biz golaýjykda ýaşaýarys we biri-birimiziňkä bir çümmük duz we bir bölejik gant üçin. Ylgap gelip bileris. Seýdiniň ýylgyryşy şeýle ýylydy, hatda degişmelidi. Ýaşajyk gyzjagazkak ikimiziň ýüzbe-ýüz gürleşişimiz ýadyňdamy? Hawa, ýöne kakam öz öýüni Iona ikimize berenine barybir ynanyp bilemok. Seýdi Liýanyň elini goýberdi-de, egilip, gury ot ýolup aldy. Ol anyk pikire batyp, otjagazy barmaklarynyň içinde aýlady. Hemmesi dogry, şeýle-de bolmaly, aýratynam, eger kakamyň bir wagtlar Iona ikiňiziň durmuş gurmagyňyza güýçli garşy çykanyny hasaba almasaň. Aý bu zatlaryň hemmesi başga durmuşda bolup geçen ýaly diýip, Liýa saklanyp bilmän ýylgyrdy. Reb Hudaýyň maňa we Iona ak pata berenini aýtmak gerek. Gep bu ýerde kakamyň göwnaçyklygynda-da däl. Hemmesi has çuňrakdyr. Seýdi Liýanyň ýüzüne otjagaz bilen gyjyk berdi. Sen iň uly bagta mynasypsyň, uýajygym. Ýatdan çykarma, men Rebden saňa öý doly çaga sowgat bermegini soraryn. Liýa çalaja güldi. Sen bu gün ýene Jek bilen duşuşanyň üçin şeýle gürleýärsiňmi? Men şeýle tolgunýaryn, ertir seniň toýuňa Maslaryň bütin maşgalasy gelýär ahyry. Kakamyň aýtmagyna görä, Olar bir gün şu ýerde bolýarlar. Hawa, bu şeýle. Iona munuň üçin şatlykdan ýaňa bökmäge taýýar diýip, Liýa aýtdy. Bu ýerde haýran galara zat ýokmy? Olar şeýle gürrüňleri edip kakasynyň mülküniň serhedine baryp ýetdiler we yzlaryna öwrülip baryp Ebersol ýepiskopyň Liýanyň we Seýdiniň atasynyň çal daşdan guran öý tarapa seretdiler. Sen pikirlenip bir gör, Ebersollonyň gonalgasy gurlanda kakam bilen ejem entek dünýä inmän ekenler diýip, Liýa pikire batyp aýtdy. Nähili ullakan oňaýlyja öý. Seýdi elindäki otjagazy taşlady. Mylaýym ýeljagaz onuň ýaňagyndaky saçlaryny oýnady. Seniň biziň öýümizi näme sebäpden gonalga diýip atlandyrýanyňa asla düşünemok. Belki, onuň maňa Ebersollaryň bütin maşgalasy üçin ygtybarly gaçybatalga bolany üçindir. Belli bir manyda ataň öýi gonalga bolýar diýip, Liýa uludan demini aldy. Biz bu ýerde näçe bagtly günleri, ýyllary geçirdik. Ýene näçesini geçirjekdigimizi Hudaý bilýär. Seýdi şadyýan ýylgyrdy. Atam öýünde, bu gonalgada men Hudaýyň söýgüsini tanadym. Ilki ejemiň, soň hem seniň kömegiň bilen, Liýa. Sen nädip diňe sowgat edýärsiň, sowgat edýärsiň. Öz diýeniňi öňe süýremeýärdiň. Munuň deregine hiç zada garaşmaýardyň. Şonuň üçin indi biziň hemme zadymyz bol. Seýdi asmany seretdi. Meniň üçin seniň durmuşyň islendik wagyzdan-da gowy. Liýanyň ýüzüne gan inen ýaly boldy. Senem diýäýýäň-dä, Seýdi. Ýok, men çynymy aýdýaryn. Ilki başdan seniň bilen bir ýolda gitmänime gynanýaryn. Ýöne indi ikimizem şol ýolda, bu bolsa durmuşdaky iň wajyp zat. Uýalar çagalyk ýyllary hakda gürrüň edenlerinde eziz ejesini ýatlamaklyk hemmesinden ýakymly boldy. Men ikimiziň nähili bagtlydygymyz oňa aýandyr diýip mydama pikir edýän. Elbetde aýan. Ejem saňa diňe ýagşylyk isleýärdi. Men muny bilýärin-ä. Ol mydama Ionany gowy görýärdi. Ýadyňdamy? Liýa muňa ynanýardy. Ol bir pursatlyk süýji gaýgyny duýdy. Ýöne ol edil ýeliň alyp giden ýelegi ýaly bolup, şobada gaýyp boldy. Liýa bilen Seýdi geljekde özlerine şeýle köp synagy garaşýandyklaryna akyl ýetirip, öýlerine ugradylar. 39-njy bap. Üçünji noýabr. Liýa daň atmazyndan esli wagt öň oýandy-da, düşekde gymyldaman ýatmaga synanyşdy. Ýöne boljak toý baradaky pikirler ony aşa biynjalyk edip, uklamaga maý bermedi. Ýogsam ol başagaýlykly günüň öň ýanynda gowja dynjyny almalydy. Üstündäki galyň ýorgany bir gyra atyp, Liýa täze güni garşy almak üçin ýerinden turdy we bir salymyň içinde täze geýimini, epimli gök köýnegi bilen uzyn ak öňlügi däl-de gündelik geýýän ýaşyl köýnegini we ýönekeý gara öňlügini geýdi. Uzyn saçlaryny ýeňsesine toplanda, Liýa ýene ejesi hakda pikir etdi. Bir tomus güni onuň ýadyna düşdi. Bu gün Seýdi ikisi öýüň golaýynda aýlanmalydygyny birnäçe gezek aýtma bilen ýaňlanan tabşyrygy ýigrenip, tokaýa gitdiler-de, ol ýerde azaşdylar. Olar tokaýda köp aýlanmadyk bolsalar-da, ikisem ýykylyp, tirseklerini sypjyrypdylar we köýneklerini ýyrtypdylar. Eý, Hudaý, olaryň sal-sal bolanyny görende ejesi nähili aglapdy. Liýa ol wagtky ýatlamalaryna çalaja ýylgyrdy. Ejesiniň şeýle çalasynlyk bilen gyzlaryny köşeşdirjek we agyrsyny aýyrmak bolup, ikisinem eline alşy, olara pyşyrdap mylaýym sözleri aýdyşy nähili tolgundyryjy zat bolupdy. Bu ýatlamalara ýürekden begenende, Liýa her gezek özi sebäpli ejesiniň gaýgy edenini we görgi göreni üçin gorkup, biygtyýar ýylgyrýar. Ine, indi hem öz ýolunda alan tabynlyk sapaklary üçin Hudaýa minnetdarlyk dogasyny okanda, Liýa gaýta-gaýta mähriban, söýýän maşgalasyna, özüni mydama goran Hudaýyň eline we Iona minnetdarlykdan dolýardy. Ybraýym irki täzeje süýdi süýt otagyna alyp geldi we öz-özünden Bu gün Liýa durmuşa çykýar, bu gün Liýa durmuşa çykýar diýip pyşyrdady. Ol bu waka köp garaşdy, ýöne onuň doly hakykatlygyna diňe şu wagt, şu gün irden dolulygyna akyl ýetirdi. Indi şu wagta çenli geçen ýyllaryň dowamynda meniň onuň aladasyny edişim ýaly, Iona onuň aladasyny eder diýip, Ybraýym buzly ammaryň agyr gapysyny süýşüreninde pikir etdi. Ol süýtli bidonlary guýuşdyryp, äpişgäniň öňüne bardy. Aşyklary tükeniksiz ýyllaryň dowamynda aýra salmakda oýnan erbet roly üçin Iona Ybraýymy haçan hem bolsa bir wagt bagyşlarmyka? Ybraýym gara şlýapasyny çykardy we hakykatlaryň üsti açylmagyna seretmezden, ony öz kakasy hasaplap ýören Liýa ýene haýran galyp, başyny ýaýkady. Ol onuň hakyky kakasy däldi ahyry. Gynansak-da, bu şeýledi. Lizzi-de öňräk indi Liýanyň öz hakyky kakasynyň kimdigini bilýänini aýtdy. Ybraýym Lizzä muny bilmegi asla islemeýändigini aýdanda, Lizzi onuň bu islemezligini gaharly, çytylan gaşlar bilen kabul edipdi. Lizzi ondan şol adamyň, eýsem, Ybraýyma nätanyşmydygyny sorapdy. Elbetde, tanyşdy, iň bolmanda oňa tanyş ýaly bolup görünipdi. Emma durmuş öz nobaty bilen geçip barýar. Şu wagt sag gezip ýören islendik adama bu ýerde berlen wagt gaharyňy köpeldip we biri-biriň bilen duşmançylykda bolup ýörerden juda gysga. Ybraýymyň Liýasy diýip, Ybraýym öz adyny Liwiniň ýeke-täk çagasynyň tükeniksiz göterip ýörenini hakda pikir edende pyşyrdady. Ýöne Liýa başga at garaşýardy. Sebäbi Iona öz dinine ýetipdi. Ýöne indi öz eline nähili hazynanyň ýüzüp gelenine ol hatda soňuna çenli düşünmeýärdi. Ol muňa edil Reb Isa ynanan ýaly ynandy diýen ýalydy. Ybraýym mal ýatagyna barýan ýolda arassa, özüňe getiriji howadan dem alyp, mal ýatagynyň howlusyna we onuň töweregindäki örülere hem meýdanlara ýene ýagyp, ýaldyrap duran gar halysyna begendi. Töwerekde ümsümlik höküm sürýärdi. Asmanam töwerekdäki zatlaryň hemmesi ýaly akdy. Onuň ýüzünde ak bulutlaram gymyldysyz süri ýaly bolup durdy. Liýanyň garşysynda gara penjek geýip, hemişekilerinden owadan bolan Iona otyrdy. Onuň krahmallanan ak köýneginde sadaja gara kebelek aýratyn bolup durdy. Nafanail King Ionanyň ýegeni we Iezekiel Ebersol Ýesseý daýysynyň uly agtygy. Liýanyň ýigidiniň sagynda hem çepinde edil Ionanyňky ýaly penjekli we kebelekli otyrdylar. Olaryň sakgal-murtlary-da gowuja syrylandy. Ýogsa-da, Lidiýa näme hakda pikir edýärkä? Sebäbi ol bu ajaýyp günüň bütin dowamynda sary saçly Nafanail bilen bile durmalydygyny anyk bilýändigi hakda Liýa pikir etdi. Liýanyň toýunda gelniň joralary şatlykly ýylgyryp oturan iki gyz, Lidiýa Ebersoller bilen Mendi Mast boldy. Öý diňe bir Ebersollaryň maşgalasynyň 16 ýaşdan ýokary jynsa-da degişli bolan agzalardan doly bolman, eýsem Mastlaryň maşgalasynyň kämillik ýaşyna ýeten agzalaryndanam, Indüşin depesindäki we Grashoper jülgesindäki ýygnaklaryň agzalaryndanam doludy. Toýda Ionanyň Ogaýo ştatyndaky dostlary Solomon Raber we Emma Graber bardy. Dabaranyň sebäpkärlerini ajaýyp waka bilen gutlamaga Genrih hem Loren Şwarslaram geldiler. Olar zalyň ahyrynda toýa çagyrylan inglisleriň arasynda Notlar maşgalasynyň we Ebersollaryň goňşularynyň, ýagny köp ýyllaryň dowamynda olaryň ýoluň gyrasyndaky dükanyň hemişelik müşderileriniň ýanynda otyrdylar. Soň Iona aşyk gözlerini Liýadan uzak wagtlap aýyrmady. Soň hem birden gözüni gypyp goýberdi welin, onuň ýüzündäki bezzatlyk keşbi görnende Liýanyň ýüregi guwançdan doldy. Ol ümsüm oturyp, öz maňlaýyna ýazylana seretdi we öz ýüreginiň jümmüşinde ýaşaýan, ýüzünde şeýle-de ýazylyp duran söýgini Iona görýändir diýip umyt etdi. Liýa köp ýyllaryň dowamynda başdan geçirmäge ýetişen zatlary, bolan zatlar hakda pikirlendi. Erkek bilen aýalyň gatnaşyklary hakda umumy adam gatnaşyklary hökmünde oýlandy. Iona ikisiniň birek-birege bolan ynamy we jogapkärçiligi onuň aňynda öz ýygnagynyň her bir agzasynyň diýen ýaly gatnaşyklaryny synlamakdan alan zatlaryndan agyr geldi. Ikisiniň ýaşlykdan duýan söýgüsiniň fondunda aralykdaky ýaşaýyş olara aşa gynaýjy hem agyr boldy. Ine, häzir olar agyr ýagdaýlaryň bolup geçendigine garamazdan, indi bilediler. Liýa ýepiskopyň we beýleki agras adamlaryň öňlerinde durup, Ionanyň özüne Hudaý tarapyndan goýberilendigine, onuň bilen nikalaşmaň ýokardan berlen ak patadygyna ýürekden ynanýandygyny we imandaky doganyny ýanýoldaş etmäge razydygyny çaltrak aýtsady. Toýa gelen myhmanlar 400-e golaýdy. Ýuwaş-ýuwaşdan gullukçylar ýygnanyşyp başlanlarynda, Liýa adatdakysy ýaly doga etmek üçin başyny egdi. Ionany meniň üçin, meni hem Iona üçin saklanyňa Saňa minnetdar, Rebbim. Sena kitaplaryndaky nagmalardan aýdym aýtdylar. Iona öýlenýän ýigidiň dostlarynyň ortasynda otyrdy we aýdymy sesini batlandyryp aýdanda, öz gelinligine we onuň töweregindäki ajaýyp adamlara gözlerini aýyrman seredýärdi. Dabaraly ýygnanyşygy ruhy çopan Ged açdy. Ol öz wagzynda dünýäniň ýaradylyşy, Erem bagyndaky Adam ata bilen How ene, ilkinji çagalarynyň dogluşy, ýakma gurbanlygy, soň hem suw basmasy we Nuh hem-de onuň imansyz aýallary öýlenmän öwgä mynasyp bolan nesilleri hakda jikme-jik gürrüň berdi. Iona onuň sözleriniň labyzlylygyna haýran galdy. Get ruhy çopan bolaly bäri Mukaddes Ýazgyny bilmekde güýçli depgide gürrüňsiz ösüpdir. Esasy wagyz bilen Indüşin depisiniň täze el goýlup saýlanan ýepiskopy Lewi King çykyş etdi. Hut şol Lewi hem Iona bilen Liýa ýigit bilen gelne är-aýal bolmazdan ozal adatça berilýän wajyp soraglary bermelidi. Ýöne häzir Iona mylaýymlyk bilen Liýa seredýärdi. King ýepiskop Yshak bilen Rebekkanyň söýgüsi we Ýakup bilen Rahylyň nikalaşma hakyndaky Mukaddes Kitap wakalaryny gyzyklanma bilen gürrüň berýänçä, Iona edeplilik duýgusy barada gürrüňem ýok. Ýöne wagt baradaky bar düşünjäni ýitirmezmikä? Liýa ajaýyp zenan diýip, Iona onuň şadyýan ýüzüniň keşbine guwanyp pikir etdi. Ol eýýäm onuň dodaklarynyň we tyllasöw gara gözleriniň maýyl edijiligine garşy durup bilmeýärdi. Ol Liýanyň biline çenli düşüp duran toý başgabynyň astynda ýeňsesine ýygnanyp duran uzyn gara saçyny göz öňüne getirdi. Şonda onuň pikirleri bulutlardanam uzaklara uçup gitdi. Şu gün gije diýip, Iona pikir etdi we şobada özüni ele aldy. Ärler Mesihiň ýygnagyny söýşi ýaly we onuň üçin özüni berşi ýaly aýallaryňyzy söýüň diýip, ýepiskop başlady. Bu mukaddes baýramçylyk gününde Seýdi erkek myhmanlaryň arasynda Ilýa çalaja gözi kakylyşdy. Tizara menem Liýanyň şu wagtky duran ýerinde gelejekki adamymyň ýanynda durarmykam? Seýdi özüniň irginsiz dogalaryna jogap berip, oňa diňe bir ogluny tanama mümkinçiligini däl-de, eýsem, eýýäm bir aýdan soň ýene durmuşa çykma mümkinçiligini hem bermek bilen, Hudaýyň şeýle bol ak patany berenine ynanyp bilmedi. Sen nirä gitseň, menem şol ýere giderin, sen nirde ýaşasaň, menem şol ýerde ýaşaryn. Seniň halkyň meniň halkym bolar, seniň Hudaýyň meniň Hudaýym bolar. Birnäçe gije mundan ozal Seýdi bilen jaý meselesini nähili çözmelidigi, häzirki Iona bilen ýaşaýan jaýyny kireýine almagy dowam etmelimidigi, ýa-da özüne jaý satyn almalymydygy barada gürrüň edilende, Ilýa oňa şu aýady okap beripdi. Umuman, biz geljekde jaý gurup bileris, diýip, ol hut şu karara gelip, Seýda aýtdy. Ýöne şu wagt ýepiskop Ionadan Liýa wepaly hem aladasyny edýän ýanýoldaş boljakmydygy hakda sorady. Sen Hudaýdan gorkýan äre mahsus bolşy ýaly ony söýermiň? Hawa diýip, Iona düşünikli ýaňlanýan we arassa sesi bilen aýtdy. Ýepiskop Liýa seredip, şunuň ýaly soragy berende, Seýdi uýasynyň gözleriniň ýaşa dolanyny gördi. Goý Hudaý olaryň nikasyna ak pata bersin. Ionanyň we Liýanyň ikitaraplaýyn görkezen mähribanlygy we söýgüsi sebäpli Seýdi aşa tolgundy. Ol çalaja köşeşdi, özünden Liýanyň ozal şatlykdan ýaňa şeýle gülläp durandygyny sorady. Belki, bir gezek ýekşenbe güni Iona bilen bile suwda çokundyrylandadyr. Soň olar bir ýere gitdiler. Şondan soň Liýanyň özüniň aýtmagyna görä, ol ömründe hiç haçan beýle bagtly bolmandyr. Şol wagt Seýdi Iona barybir bir-iki sany gadagan edilen posany alandyr. Bu hem Liýanyň durmuşyndaky ilkinji posalar bolandyr diýip pikir etdi. Soň ýepiskop eýýäm ýaş çatynjalaryň ikisine-de ýüzlendi, ýöne ol, elbetde, Ionadan başlady. Bu doganymyzyň saňa Hudaý tarapyndan kanuny aýallyga berilýänine berk ynanýarsyňmy? Hawa diýip, Iona ikirjiňlenmän jogap berdi. Hudaýyň we şu ýere ýygnanan ýygnagyň öňünde biziň söýýän Ata Hudaýymyz sizi aýra salýança, Ony hiç haçan terk etmejekdigiňi, söýjekdigiňe we aladasyny etjekdigiňe, ähli mätäçliklerini kanagatlandyrjakdygyňa we aýap saklajakdygyňa söz berýärsiňmi? Iona bir sekuntlyk saklandy. Şonda Seýdi är-aýalyň ölüm bilen aýra salynmasynyň agzalandygy üçin şeýle edýärmikä diýip pikir etdi. Ýöne şo bada onuň aýgytly Hawa sözi eşidildi. Liýanyň ýüzi ýene ajaýyp ýylgyrdy. Seýdiniňem ýüregi köşeşdi. Liýa-da şunuň ýaly wadany berdi. Şondan soň ýepiskop dabaranyň Seýdä we amişleriň hemmesine gaty gowy tanyş bolan bölümine geçdi. Ýöne Iona ilki Liýanyň elini öz eline aldy. Soň olar biri-biriniň gözlerine seretdiler. Seýdi şol öňki kebelejigiň şekili nagyşlanan el ýaglygyny ýeňinden çykardy. Ol begençden ýaňa möňňürip aglamajak bolup, duýgularyny zordan basyp ýatyrdy. Bu uzak garaşdyran gün öz gadyrly Liýasynyň Iona we özi babatda bir wagt eden arzuwyny amala aşyrmaga wada berýärdi. Sen Hudaýyň we ýygnagyň öňünde söz berýärsiňmi? Lidiýa öz gymmatly ejesiniň, ýagny Liýanyň ýanynda duranda mümkin boldugyça dik durmaga çalyşdy. Geçen ýyllaryň dowamynda özüni söýýän we aýap saklaýan zenanlaryň toýuna gatnaşanda Lidiýa hiç zat bilen deňeşdirip bolmajak bagtlylygy duýdy. Şu pursatda ol ajaýyp günleriň birinde özüniň hem durmuşa çykjakdygyna we edil öz ejesi ýaly söýüljekdigine umyt baglady. Hakykatynda ol tizara ýa-da Liýa ejesiniň köp aýdyşy ýaly Hudaýyň bellän wagtynda ony öz aşygynyň gözläp tapmagyny we ýanyna gelmegini arzuw etdi. Ýepiskop gürlemegini dowam etdi. Ybraýymyň, Yshagyň we Ýakubyň Hudaýy, goý, mydama siziň bilen bolsun. Goý, Ol size gökden bol ak pata bersin we Isa Mesihiň merhemetinden doldursyn. Omyn. Mundan soň Lidiýa özüniň ajaýyp jübüti bilen Ionanyň hem ejesiniň yzyna düşüp, jaýyň öň tarapyndan ýokarky gata gitdi. Ol ýerde olar Mendi ikisi bir otagda, oglanlar beýleki otagda toýuň başlamagyna garaşmalydylar. Lidiýa söýgi gudratyndan başga zat hakda pikir edip bilmedi we edil şunuň ýaly günüň özi üçin hem golaýlaşmagyna sabyrsyzlyk bilen garaşmakdan başga zady arzuw edip bilmedi. Iona, seniň gözleriň öwşün atýar diýip, Liýa özleriniň ilkinji nika gijesini geçirjek otagynda ikiçäk galanlarynda pyşyrdap aýtdy. Dogrudanam, onuň adamsynyň gözleri köp zat hakda gürrüň berýärdi. Ionanyň güýçli ýyly barmaklary Liýanyň barmaklary bilen çyrmaşdy. Soň hem Iona ony gujaklady. Sen dogry aýdýarsyň, Liýa. Sen gaty dogry aýdýarsyň, mähribanym. Liýa kellesini Ionanyň döşüne goýdy. Azajyk wagtdan soň ol ýene onuň gözlerine seretdi. Iona aýalary bilen onuň ýüzüni gysdy. Soň olaryň dodaklary birikdi. Şeýdip, guş bolup uçaýjak ýaly diýip, Liýa pikir etdi we Ionanyň mylaýym posasyna tarap okduryldy. Adamsy ony özüne tarap mähir bilen çekende, Liýa onuň döşüne ýaplanyp, oňa berk gysyldy we ony özünden hiç haçan aýyrmak islemedi. Hudaýyň maňa ýaşaýşy näme üçin berenini bilýärin. Seniň äriň bolmagym üçin, Liýa, diňe seniň diýip, Iona aýtdy. Liýa oňa özüniň minnetdarlykdan we wadalardan doly iň ajaýyp ýylgyryşyny sowgat etdi we ýuwaşja güldi. Indi olaryň ikisem güldüler, ýöne gelniň jorasy we giýewiň dostlaryna seslerini eşitdirmejek bolup jan etdiler. Elbetde olaryň gülküsi aşakda eýýäm ýygnanyşyp başlan myhmanlaryň gulagyna-ha ýetip bilmeýärdi. Stollaryň goýluşyna jogapkär bolan erkek kişiler üç hatar edip goýlan oturgyçlarda ullakan bir stol emele getirdiler. Şeýle usulda ýygnalan stol ak örtgi bilen örtülýär. Onuň üstüne toý nygmatlary, içine çörek salnyp gowrulan towuk, kömelekli sous, kelemli, käşirli we soganly salat, gowrulan seldereý, şetdaly, garaly, täze bişirilen çörek, jem hem mürepbe, üljeli piroglar, çalnan gaýmak salnyp bişirilen byzmyk goýulýar. Liýa özleriniň ýaş çatynjalaryň, giýewiň dostlarynyň we gelniň joralarynyň oturjak ýeri bolan burçdaky ýörite ýerde oturjak wagtyna sabyrsyzlyk bilen garaşdylar. Gelen giýewiň çep tarapynda oturmalydy. Ine, mundan beýläk är-aýal hökmünde maşgala at arabasynda şeýle oturmaly bolýarlar. Ýaş aýalyny eline alyp, Iona ony äpişgäniň öňüne alyp bardy. Bu ýerde ol ýene Liýanyň dodaklaryndan ogşady, ýöne bu gezek öňküsinden-de köp wagtlap ogşady. Indi meniň adym Liýa Mas diýip, Liýa demini alanda we özüne gelenden soň aýtdy. Ol söýgüli adamsy bilen äpişgeden daşary seretdi. Giň mawy asmana birden sansyz-sajaksyz guşlar göterildi. Liýa-da ýene ýüzüni Ionanyň ýüzüne golaý alyp bardy. Ebedi bile, mydama bile! Epilog Adamym ikimiziň Hudaýa we öz-özümize biri-birimize söýmäge wada berenimize iki ýyla golaý wagt geçen bolsa-da, Iona meni edil toý günündäki ýaly söýýär we aýaýar. Her günüň ahyrynda biz günüň dowamynda bolan zatlaryň hemmesi barada biri-birimize gürrüň berýäris we ýatmazymyzdan öňürti Rebbiň öwredişi ýaly öz aramyzda hiç hili gahar galdyrmaýarys. Indüşin depesiniň täze ýepiskopy Iona mebel bejermäge we satmaga rugsat berende biz örän begendik. Sebäbi bu iş onuň uzak gününi almaýar. Günüň galan böleginde bolsa ol demir ussahanasynda öňküsi ýaly Gede kömek edýär. Şeýle-de bolsa, Iona hemme zatdan. Göwnühoş, onuň ýüzünden ýylgyryş hiç wagt aýrylmaýar. Ajaýyp günleriň birinde hususy agaç ussanyň ussahanasyny açyp, onda Gün dogandan Gün ýaşýança işlese men haýran galmaryn. Sebäbi onuň meşhur zehini baradaky habar diňe agras adamlaryň içinde däl-de, eýsem iňlisleriň arasyna-da ýaýrady. Toýdan birnäçe hepde öň amişlerde däp bolşy ýaly, men Şwars lukman bilen aýaly Loreniň öýündäki işimi goýdum. Indi bolsa olarda işläp başga biri gazanç edýär. Är-aýal Şwarslar missionerçilik işi bilen daşary ýurda gitdi. Indi olaryň öýüne diňe biziň Lidiýamyz seredýär. Lukman içki taýdan üýtgändigi üçin men Lorenden Peter Mastyň jenaýatçylykly işiniň bir wagtlar bolup geçendigi sebäpli, oňa garşy hiç hilli aýyplama ýöňkemejekdigine söz berenini eşidenimde begendim. Muny etmek Petere her neneň kyn bolan bolsa-da, ol görgüli lukmana rehim etdi. Sebäbi onuň suddan nähili gorkýandygyny gördi. Iona ikimiziň durmuş guranymyza birnäçe hepde geçenden soň, Seýdi bilen Ilýa hem durmuş gurdular. Bir gije-gündizläp dowam eden toý dabarasyna iki maşgaladan hem ýüze golaý myhman geldi. Seýdi meniň şu wagta çenli gören gelinlerimiň iň owadany boldy. Indi ol mawy gözlüje sary saçly Liýanyň, meniň kiçijik ýegenimiň bagtly ejesi. Seýdiniň bu çagany edinmegi nähili islänini diňe Hudaý bilýär. Men bolsa indi Ýoderler maşgalasy bize myhmançylyga gelende şeýle hem ýekşenbe günleri ýygranyşyklarda mydama öz adymy eşiderin. Jeýk öňküsi ýaly Grasshopper jülgesinde ýaşaýar we kakasynyň öýünde, atyzynda we bagynda Peteriň etmeli işleriniň köpüsini öz üstüne alyp zähmet çekýär. Ol söýýän erkek doganynyň etmeli işini edip, Mendini ýekşenbe günki aýdym aýtma çärelerine höwes bilen alyp gidýär. Onuň özi-de, meniň eşidişime görä, söýgüsini tapmagy arzuw edýär. Onuň boş wagtynyň köpüsini Seýdiniň öýünde myhmançylykda öweý uýasy bilen oýnap geçirýänini Seýdi aýtdy. Uýasy hem oňa edil komanda berlen ýaly ol gelen badyna dilini görkezýärmişin. Birnäçe aý mundan ozal Anna özleriniň ilkinji ogluny dünýä indirmek bilen Gedi haýran galdyrdy we oňa, elbetde, Ged diýip at dakdylar. Netijede körpeje Adada takmynan öz ýaşyndaky dosty peýda boldy. Olaryň uly gyzlary bolsa, Annanyň aýtmagyna görä, çagajyklardan gözlerini aýyrmaýarlar. Onda-da gelýän enekelerden kem seretmeýärler. Bagtymyza meniň uýamyň nerwleri öňküsi bilen deňeşdireniňde gowulaşdy. Indi Anna çagalary öňküden-de köp bolsa-da, üýşürilip ýorgan tikilýän çärelere yzygiderli barýar. Merri Ruf indiki ýylyň maý aýynda ikinji çagasynyň dogularyna sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Şol bir wagtyň özünde hem Robert ikisi ýygnagyň işleri bilen hemişekilerinden köp meşgullanýarlar. Merri Ruf, Anna we olaryň maşgalalary duşanlarynda, Ybraýymyň gyzlarynyň hemmesi çagalarynyň, aýratynam Ada bilen Rufiniň oýunlaryny şatlyk bilen synlaýarlar, sebäbi olar edil öz wagtynda Anna bilen Meri Rufuň oýnaýyşlary ýaly oýnaýarlar. Meniň Lidiýam barada aýtsam, onda ol Meri Rufuň yzyna eýerip mennonit ýygnagyna girme kararyna geldi. Öňräk, Lidiýanyň özünden bilşim ýaly, suwda çokundyrylandan soň, tizara hanym Nolt bolmagy meýilleşdirýär. Ol bu zatlara öwünýän ýaly bolup, her gezek öz doganlarynyň hemmesini, hatda meniň pikirimçe kakamyzy-da ýylgyrmaga mejbur edýär. Ine, tiz wagtdan Iona günortanlyk naharyna gelýär. Men onuň naharyň başyna geçerine sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn. Biziň ekiz ogullarymyz hakda aýtsam, onda olar bilen hüňňürdeşip oturýaryn welin, käwagt uly adamlaryň nähili gürleşýänlerini-de ýatdan çykarýaryn. Iona çagalarymyza mydama örän mähirli garaýar. Biriniň deregine iki oglumyzyň dogulmagy biziň üçin ullakan garaşylmadyk sowgat boldy. Ýöne Reb Hudaý şeýle etmek bilen bize ýitiren wagtymyzyň öwezini dolmaga bize kömek etdi diýip Iona pikir edýär. Belki bu şeýledir, ýöne kiçijik Ybraýym bilen Peter biziň ýüreklerimizi şatlandyrýar. Olar hemme zatda Iona ikimize meňzeýär. Biziň maşgalalarymyzda şeýle diýýärler. Ýöne meniň pikirimçe, çagalaryň ikisi-de Iona bilen kakasynyň edil özleri. Men olary ýüregimiň astynda göterip ýörkäm, öz çagalarymyň babasyna, Şwars lukmana meňzemeginiň mümkindigi baradaky fakty nähili kabul ederkäm diýen soragy özüme berýärdim. Sebäbi Jeýk bilen Deregi tapawutlandyrýan ýüzüň keşbiň meňzeşliginde käwagt syryň açylmagy mümkin. Ahyr netijesinde men biderek ýere gorkupdyryn. Eýip diýseň bezzat ýylgyryş bilen Rumyşpringe döwrüne girendigine durky bilen şatdygyny aýdanda hemmämizi gaýgylandyrýar. Ol Ebersollaryň gonalgasynda bir gezekde iki oglanjygyň peýda bolanyna ýürekden begendi. Ol Iona bilen bile biziň çagalarymyz bilen nemes dilinde gürleşmegi gowy görýär. Özüm babatda aýtsam, men ogullarym bilen olary gezekli-gezegine elime alyp, pyşyrdap, gürleşmegi gowy görýärin. Men gürrüňimi Grashoper jülgesinde bolan günümiz bir mawy gözli oglanyň ýüzüne ilkinji gezek seredendigimden, onuň maňa ömürlik iň gymmat adam bolandygyndan başlaýaryn. Häzir men size kakaňyza nädip duş gelşim hakda gürrüň berjek diýip, her oglumyň üstüne egilip we hersiniň kellesinden ogşap aýdaryn. Şu gün kakam aşhana giren wagtynda men olara Iona özüme düşünmezimden has öň aşyk bolandygymy gürrüň berip otyrdym.